Amantagyn Begzanow. Gömülün akabalar, göçülün ýurtlar. Türkmenistanyň käbir taryh şahslary. Ruh dörezçilik öňümçilik birleşigi. 1992-nji ýyl. Maňyşlyk taryhy çeşmelerde. Gaderli okujy. Size bir kitapça Demirgalyk Gulmatar Türkmenistanyna dürli döwürlerde ýaşap geçen aýry-aýry taryh şahslar barada gurrun berer. Halkyň öňüne çykan şol görnükli adamlaryň alyp baran fiýazy jemgyçilik işlerini bilen bir wagtlar türkmen halkynyň bagry badaşan bülkötünü mewjurun antan durmuşynyň käbir taraplaryny açyp görkezmäge tiranyş edildi. Demirgalyk Gulmatar Türkmenistan munyň özi maňyşlyk üstüýurtly Balkan etraplardyr. Betrap türkmenleriň taýpa tireleriniň ensemediniň kemali gelen, uzak wagtlap ýaşan esasy ýerler bolanyna görä, olara türkmen etnogeneziniň belli raýonlarynyň bir diýilen ýalňyş bolmasa gerek. Biz bir ýerde türkmen etnogenezini gelip çykyşyny ilmi taýdan dergime maksat edilmedik. Emma ýerki türkleriň we türkmenleriň Demirgalyk Gulmatar Türkmenistanyň şäherleri bilen baglanyşykly bolmagy, hemde biziň atlaryny agdaýan şahsiýetlerimiziň şu etrabyň adamlary bolmagy, belli bir derejede türkmeniň geçmişi barada da söz açmak ýerullygyny döretmän duranok. Käbir türkü taýpalaryň baryp 6-njy asyrda Hazar deňiziniň günnäwir tarapyna ummasy giň sehrany eýlen hakyna azda känne taryhy maglumatlar bar. Türkü halklaryň partlaryň Sasanid imperiýasy bilen saklaşan wagtlary da şo döwre gabat gelýär. Şol giň sehralar akademik Bartoldyň belleşi ýaly Demirgalyk Gulmatar Türkmenistanyň territoriýasy bolupdyr. Munyň özi maňyşlygyň üstüýurdyň Balkan etraplarynyň gadymy sivilizasiýanyň ojagy bolanlygyny şaýatlyk edýär. Belli Arap siýahatçysy hem taryhçysy Ahmet ibn Fadlan 922-nji ýylda oğul taýpalaryny üstüýurt sehralarynyň tapýar. Munyň şeýredigen taryhçy Al-Istakhri hem belli bir derejede tasdikleýär. Ol özüniň kitap Mesalik al-Memalik diýen kitabyny Siyah Kuhy maňyşlykdaky garadagy türkü taýpalaryň eýlenligini belläp geçýär. Türkmen taryhçy alamy Zyky Folfa biýagdy 9-njy asyryň ahyry, 10-njy asyryň başlaryna degişli edýär. Jemle baýdanmyzda türkü taýpalaryň maňyşlykda 9-njy 10-njy asyrlarda peýda bolanlyklaryny beýlek çeşmelere makrar edýär. Türkü taýpalaryň maňyşlykda peýda bolmagynyň sebäplerini öwrenmegi, orta asyrlaryň we ondan soňraky döwürleriň awtorlary da ünsün düşürmändir. Taryhçy Muhammed ibn Najd Bekran türkü taýpalaryň bir näçediniň maňyşlykda peýda bolmagynyň ilkinji sebäplerini olaryň ogullar bilen saklançyklary derarly diýip hadaplaýar. Bir meselede akademik Bartold gurrun oğul taýpalarynyň öz aralarynaky göreşleri hakynda barýar. Sebäbi maňyşlygy eýlen türkü taýpalary hem ogullardy diýip tahkik netije çykarýar. Maňyşlygy eýlen şol türkü taýpalaryň birden suw çeşmelerini hem öýre meýdanlaryny tapanlyklary bilemälimdir. Demirgalyk Gulmatar Türkmenistanyň taryhy kenide şeni düýpli öwrenmän gelýär. Onuň bastyp ýatan gatlaryny dürli döwürleriň çeşmeleriniň üstü bilen belli derejede açmak mümkin. Maňyşlygyň geografik taýdan ýerleşi şertleri ony Russiýa bilen Orta Aziýa aralarynaky söwda ýolunyň esasy geçidine öwürýär. Onuň bu hyzmaty takmiran 12-nji asyrda başlanýar. Epesli wagta çeken hareketmeden soň 17-nji asyrda ýene janlanýar. Hemde 19-nji asyryň ahyryna çen aýratyn ähmiýeti eýe bolýar. Umumyň alanyňda Orta Aziýanyň, hususan Demirgalyk Gulmatar Türkmenistanyň, şol sanda maňyşlygyň halklarynyň taryhy ýerki döwürleriň arymlarynyň, Mahmud Kaşgarlynyň, Bayhakynyň, Gardeziýanyň, Yakutyň, Garantinyň we Bekranyň eserlerini öz beýanyny tapýar. Olarda 12-nji asyrda Harýadym döwletiniň ýoğul şahlarynyň biri Alaga Döwlanyň atydyň ýylatyň görkezden gaýdusy garşylygyny basyp ýatyryp, maňyşlygy basyp alyş hakynda da gurrun berýär. Şo wagt Harýadymda ýaşan bir Arap şahyry atyly ýüzlenip ýazan goşgularynyň birini sen synap görmek üçin maňyşlygyň üstüne asmandan ýyldyrym bolup ýynyň. Onuň ýylaty bolsa ýoğul gylyjyň zarbyndan helak boldy diýip aýdypdyr. Muny belli Arap taryhçysy Yakut özüniň Muzame diýen işine ýatlaýar. Betraplarda maňyşlyk atly bir gorugly şäheriň bolanlygy. Ony 12-nji asyryň başlaryna Harýadym şahy atsyzyň basyp alanlygy, ýöne ýelle uzak saklap bilmeýän hakyna saklamalary bar. Atsy
Maňyşlykda dökülen gan üçin 1138-nji ýylda Sultan Sanjar tarapyndan kemmeýin alýar. Türkmenleriň taryhyny aýratynam 13-nji asyrdan soňky döwrüni beýan edýän has ýytwarly başga çeşmeleriň ýokdugy dirarly. Hyýgo hany taryhçy Abulgady Bahadur Han tarapyndan 1660-njy ýylyň ahyrlaryna 1661-nji ýylyň başlaryna ýazylyp gutorulan Şejere-i Terakimi Türkmenleriň nesil daragyty diýen işinde getirilen maglumatlara dayanmasan başga alasy ýok diýerlikdir. Abulgadynyň berýän maglumatyna görä, teljugyň peýda bolan döwürlerini ýa-da toğurluň höküm süren ýyllaryny köp ýyllar Sarderiýa bilen Amederiýanyň jülgelerinden maňyşlygy göçüp gidýär. Olar ýa-da eýmerler, ýemreller, igdirler, çogdurlar, garkynlar we sallarlar bolupdyr. Bu göçüşlük 10-njy asyrda we 11-nji asyryň başlaryna bolup geçipdir. Araga giden sallarlar bolsa Kawkazyň, Krymyň, Volganyň maňyşlygyň üstünden Balkana gaýdyp gelýärler. Mongol soğuşlarına çenli ýokarda adaglaran taýpalar Demirgazyk Günmatar Türkmenistanyň oturumly ilatyny öwürlýär. Demirgazyk Günmatar Türkmenistanyň halklary da Mongol baswalyjylarynyň hüjümini baştan geçirmeli bolýar. Maňyşlykda Kaspy deňiziniň içindäki adalaryň birini öz atalaryny jaýlap ýygyna gaýdyp gelýärler. Harýadym Şahy Muhammediň ogullary Jelaleddin, Ozlowhan, Akşadagy düşläp geçýärler. Olar maňyşlykda türkmenlerden ogadan hem ginnamatlar satyn alyp ýollaryny ýene dowam etdirýärler. Türkmen halkynyň etnogenezi gelip çykyşy barada maglumat toplan Karpyň belleşi ýaly. Mongol baswalyjylarynyň baryp Orta Aziýa araşan döwürlerini türkmen tireleriniň taýpa taýyldary emele gelipdir. Esenhan ýyly, Söyünhan ýyly ýaly uluslar şo taýpa taýyldlarynyň iň ilkinjilerdir. Esenhan ýylyna giren türkmen taýpalary ýetagan maňyşlykda göçüp ýaşapdyrlar. Şonuň üçin olar taryhda köpülen maňyşlyk türkmenler diýilip tutulýar. Bu uluslar çogdurlar, igdirler, abdallar, bozajular we burunjuklar ýeripdir. Sosial hem syýasy ýagdaýlaryň çylşarmlaşmagy netijesinde şol ulusyň bir bölegi Russiýanyň Stavropol ülkesine we Astrakhan oblastyna göçüp gitmäge mejbur bolupdyr. Bu ulusyň garandary 19-njy asyryň ahyrlaryna çenli maňyşlykda ýaşapdyrlar. Soňra olaryň bir bölegi Hyýgo hanlygynyň şäherlerine göçüp barpdyrlar. Beýleki bir bölegi bolsa häzirki Günmatar Türkmenistana göçüpdir. Söyünhan ulusyna ozal Yaka türkmenlerim diýilipdir. Olar günnäwür şeti gazlarbat, Günmatary Kas bileňdiniň günorta günnäwür kenarlaryna çenli bolan giň meýdan tutup ýatan Degistan sähralaryny hemde etirek bilen gürgen derýalarynyň aralygynaky giňişli eýlepdirler. Taryhçy İskender Munşy Yaka türkmenlerini içki salarlar diýişdi diýär. İçki we daşky salarlaryň maňyşlykda da ýaşandygyny 16-njy asyryň taryhçysy Zany Mahmud Gejduwany da belläp geçipdir. Onuň tasdiklamagyna görä, şonu içki salarlar Kaspy deňiziniň kenarlaryny, daşky salarlar bolsa olardan günnäwürrakda Harezme gidýän ýollaryň uğruna ýaşapdyrlar. Balkan etraplarynyň salarlary da daşky salarlara degişli bolupdyr. Ýetwara çeşmeleriň tasdiklamagyna görä, ýeri türkmen taýpalarynyň en semesi salarlardan bölünip gaýdypdyr. Mysal üçin türkmen halkynyň Ersary, Saryk, Teki we Ýomut ýaly häzirki ýeri taýpalary öz sakazyny daşky salarlardan alyp gaýdýar. Bitirleriň bölüniş prosesi hat dogry Balkan etraplaryna bolup geçýär. Ma'lum bolşy ýaly 16-njy asyryň başlaryna Ersarlar Balkan töwereklerini Ürgen Şahan Sufyan Han bilen bolan çakmyşykda ýeňlenden soň Ersarlarla bilelikde olaryň goňşulary, tekeler, saryklar, ýomutlar hem salgyt tölemäge mejbur bolýarlar. Şonda salgyt salynan 40.000 goýunyň 16.000-üni Ersarlar, ýene 16.000-üni Horasanyny salarlar. Galan 8.000-üni tekeler, ýomutlar hemde saryklar tölemeli edilýär. Demek olar şo wagt daşarky duşmanyň öňüne bütöw bir halk hatap edipdir. Bu taýpalar çenlaýsak 16-njy asyryň ahyrlaryna çenli, ýagny Amederiýanyň Kaspy deňizine henir guýýan, gadymy uzboýun kenaryna ýaşaýyş durmuşyň güllläp ösýän döwürlerini bilelikde ýaşapdyrlar. Amederiýanyň ýoňky akamynyň başga uğra gönükmegi, klimatik şertleriň düýüp göter özgörmegi hemde galmyk batwalyjylarynyň Balkan etraplaryna çenli hüjüm edip başlamaklary salar saýugyna giren şo taýpalaryň günnäwere tarap hereketine sebäp bolýar. Ýöne bu göçüş uzak wagt çekýär. 10 ýyllyk sürgünne bolandan soň Abulgady soňra ol Hyýgo hany bolýar.
İran'dan ýygyna gaýdyp gelýärkä, 1639-njy ýylda Beherdeniň golaýyndaky mehinine düşýär. Şonda ol galmyklar tarapyndan 3 ýyl godal maňyşlykdan gysylyp çykarylan ärtarlaryň bir böleginiň mehine gelip yerleşenligine göz ýetirýär. Bu epesli wagt oraň arasynda bolýar. Soňra ol 1640-njy ýylda Balkana baryp, şo ýerdäki tekeleriň arasynda 3 ýyl ýaşaýar. Şo döwürde bolsa maňyşlyk galmyklaryň golasyny ekeni. Demirgazyk Gunmatar Türkmenistanyna ýaşan şol türkmen taýpalarynyň ýomutlardan başgasy soňky döwürlerde Gunnowra tarap süýşi urýar. Şeýlelikde ärtarlar lebapdy, taryklar Owganystanyň demirgazyk şäherlerine tekeler hem ahallarny uşýarlar. Bir ýeri türkmen taýpalary öýdleriniň düýbüniň umumy ansaplarynyň hem bütün bolanlyklaryny hiç wagt unutmandyrlar. Käbir awtarlar bu taýpalaryň öýdararyna haýyr bir çaknyşyklaryň bolanlygyny görkezjek bolup ýanışýarlar. Hakykatda bolsa, bu gurrunun hiç bir esasy ýokdur. Eger şeýle halat bolanam bolsa, onda o taýpalaryň öýdara gapma garşylygyndan däl, aýrary şahslaryň gösgöni hususy bähwitlerini arap guran oýunlar bolmagy mümkin. Nedir şanyň höküm süren döwrüne, oňa garşy göreşlerde tekeler bilen ýomutlaryň bilelikde hareket edenliklerini biz tarihten bilýäs. Bu arada 18-nji asaryň awtory Muhammed Kazymyň Name-i Alam Arai Nadiri Dünýäni bedeýän nedir kitaby diýen eserlerine de anyk maglumatlar ýetirler. Demirgazyk Gunmatar türkmenleri 18-nji 19-njy asarlarda goňşulykdaky feodal döwletleriň öz bähwitleri urunyna pelasan uran zonasyna yerleşmek bilen olaryň ýeri üzülmeýän talaňçylykly güjüne garşy durmaly bolupdyrlar. Şonuň üçin köp halatlarda olar birleşmeli bolupdyrlar. Nedir şanyň bu horany we hywany basyp alan döwrü bolan 1740-njy ýylyň awgust-sentýabr aýlaryna Amy derýanyň Demirgazyk Owganystanyň täh hywa çenli bolan uza boýunna ýaşan türkmenleriň ägirt uly bölegi şanyň awanyp gelýän gadabynyň togulmak üçin üstü gurdy, maňyşlygy we Balkan etraplaryna tarap süýşipdir. Olar 300 000 öýle uly maşgala bolup, ýomutlardan, tekelerden, ärtarlardan, salyrlardan we beýleklerden ibaret ekeni. Demek türkmen taýpalarynyň Demirgazyk Gunmatar Türkmenistana telim sapar dolanyp baranlyklary taryh hakykatdyr. Şeýlelikde Balkan daglary bilen Maňyşlyk ýarym adatynyň aralygyndaky ummasyz giň territoriýa, esa türkmen taýpalarynyň hemişe diýen ýaly göçüp barýan ýa-da göçüp gaýdýan ýerine urulypdyr. 18-nji 19-njy asarlarda Demirgazyk Gunmatar Türkmenistan aýratyna Maňyşlyk Rus Orta Aziýa feodal ykdysady aragatnaşyklarynyň merkezi bolýar. Ol Rus imperiýasynyň Gunnowar syýasatynyň fokus zonasyna bolup çykýar. Şoňa görä berdi ekspedisiýalar ýygydan görnüp urýar. Kaspy deňiziniň Gunnowar kenarlaryny öwrenmek işleri dowam etdirilýär. Şo syýasy uğur hemde onuň bilen baglanyşykly geçirilen şäherler münasibetli. Ekspedisiýa gatnaşanlaryň en çeme Demirgazyk Gunmatar türkmenleriniň etnogenezi we tarihi boýunça galakly ýazgylar galypdyrlar. 1715-nji ýyldan 1856-njy ýyla çenli Kaspy deňiziniň türkmen kenarlaryna Rus ekspedisiýalarynyň 8 sany gelýär. Bolsa da burjua tarihi öwreniş ilmi Demirgazyk Gunmatar Türkmenistanyna ýaşan türkmenleriň tarihini düýpli öwrenmendir. Olaryň işlerine türkmenleriň ýaşaýyş durmuşlary barada getirilen maglumatlar diňe teswirleme, beýan etme görnüşini duşýar. Olaryň taýýarlan maglumatlary esadan Zapiski Imperatorskogo Ruskogo Geografiskigo Общества İmperatorlyk Rus Geografik Jemgyýetiniň ýazgylary atly tomluklarda we beýleki käbir taryhy jurnallarda çap edilipdir. Aleksandr Bekovich Cherkasskyň ýol başçylyk eden ekspedisiýasy özüniň paýagyly netijeleri derarly köp tarihçilerin üns beren wakatyny görüldi. Bu ekspedisiýa bilen Maňyşlykda ýaşan türkmenleriň Abdal taýpasynyň uran Hojenepediň ady berk baglanyşyklydyr. Şol ekspedisiýa bilen baglanyşykly soňraky gylmy barlyklaryň we çap edilen işleriň esasyny Hojenepedden Astrahanyna sonra gedilip alynan jyk maglumatlaryň ýatanlygyny anam aýtmak bolar. Başga arxiv maglumatlarynyň hiç birisi özüniň ähmiýeti boýunça şol tragediýa hakyna jyk-jykly bile düşünýän Hojenepediň maglumatyny öňe geçip bilmeýär. Hojenepediň şeýlede Altyn Useynowyň, Yemelýanowyň, Mihail Bilatelkiniň şol ekspedisiýanyň helak boluşy barada beren maglumatlary Popov tarapyndan Zakaspy Imperatorskogo Ruskogo Geografiskogo
Общество 1853-nji ýylda çap edýär. Şu ýerde başga bir zady bellep geçmekdir ol. Bekowy Şerkaskiň gurrun edýän ekspedisiýasyna şenni Ýewropada Kaspy deňizi barada ýetwarly maglumat ýokdy. Bekowy Şerkaskiň ekspedisiýasynyň toplanan materialları tatyny 50 şekilin kartany häsiýetlendirmek bilen Berg Guran hany hakyny şo kartada ýerleşdiren maglumatlaryň Hozenepediň şol ekspedisiýanyň şilenleri Zvanski hemde Fyodorov belirtdi. Uzboyun uğru bilen 1715-nji ýylda geçiren bagyrlarynyň netijesini ýörüte belliýär. Berg Kaspy deňiziniň suwunyň üýtgäp durmagy hakyndaky mesele bilen baglanşykylykdy. Çekilen ilkinji Rus kartasy diýen makalasyny Amy derýanyň Kaspy deňizine guýmaýanlygyna göz üçin Bekowiçiň taýýarlan geografik maglumatlarynyň ören uly ähmiýeti boldy. 1717-nji ýylda Parisde bolany Piotr I-niň hut öýdi. Bu fakty belli kartograf Guillaume Delisle ilkinji gedek görkezleyip ýazýar. Esasynda türkmen halkynyň wekili Hozenepediň maglumatlary ýatan bir habary Parisde uly bir asyş hökmüne kabul edýärler. Muravyowyň 1819-njy 1820-nji ýyllarda Türkmenistana hemde Xiwa Siýahat diýen kitabynyň maglumatlaryň Demirgazyk Günbatar Türkmenistanyň taryhyny öwrenmekde uly ähmiýeti bar. Muravyowyň özi Maňyşlyga baryp görmändir. Ýönül Xiwa hany bilen duşşanyny Maňyşlyk türkmenleri bilen baglanşykly meselelerde degip geçýär. Şonda ol Xiwa hany Muhammed Rahima öýdary gatnaşyklarda Maňyşlygyň üstünden geçýän ýoldan el çekip Rus Xiwa söwda gatnaşyklaryna Krasnovodskiň üstünden täze ýol açmak teklip edýär. Emma Xiwa hany oňa şeýle jogap berýär. Maňyşlyk ýolunyň Krasnovodska garana has ulukdygy dogry. Ýöne Maňyşlyk türkmenleri maňa wepaly hemde raýat bolup galýarlar. Kenar ýakasyna tä Astrabada şen ýaşaýan ýomutlaryň bolsa, köp bölegi gazarlara gulluk edýär. Şoň üçin kergenleri hop awanyp, olaň hälisini talanyp durmagy mümkin. Şoňa görä men bir pikir bilen ylalaşyp bilmen. Kitapda Rus Xiwa söwda gatnaşyklaryny Maňyşlyk türkmenleriniň oýnan uroly hakynda da köp materiallar bar. Galkynyň Orta Aziýa we Orenburg ülkesi boýunça etnografik we taryhy materiallar diýen işi de uly gyzyklanma döredýär. Onda türkmen taýpalary Maňyşlyk türkmenleriniň sany hakyndaky taryhy we etnografik materiallar aýratýan orna elýär. Beýlekilerden bir hatarda ödem ilkinjilen biri bolup, hut şol Galkyn Esenili taýpy birleşigi hakynda has ýetwarly maglumatlar getirýär. Kenar ýaka türkmenleriň taryhy hemde olaň Russiýa bilen söwda gatnaşyklary hakynda Balarambergiň işlerine de gymmatly maglumatlar bar. Ivanynyň Maňyşlyk ýarym adatyna 1846-njy ýylda Siýahat diýen eseri Maňyşlygy öwrenmekde aýratyn ähmetli işdir. Onda yerli latyň ýaşaýşy we durmuşy, türkmenleriň hemde gadaklaryň Xiwa hanlygy bilen özara gatnaşyklary barada iňňän möhüm maglumatlar bar. Iwanin Maňyşlygy jikmejik öwrenen asan awtarlaryň biridir. Ol gödөгçilik etmek bilen bir ülkenin ýerüstü we ýerasty baýlyklaryny ören takyk edipdir. Onuň biýişinden bir Maňyşlygyň täsirli şahslarynyň biri bolan Nur Muhammed İşan hakynda onuň orsiýet bir aratnaşy putolandyrmak gedip barada takyk hemde jikmejik maglumatlar tapýar. Bulardan başga da Ivanynyň Merkez Döwlet Harby Tarih arhivinde merkezi häkimiýetleri ýazan hatlaryň enseme saklanýar. Onuň şol hatlaryny Russiýa imperiýasynyň günnäwür siýasatyny amala aşyrmak üçin Maňyşlyk türkmenleri bilen saklayan aratnaşyk mundan beýlekde putolandyrmagyň zerurdugy barada gymmatly teklipler öňe sürilýär. Soňky 30 ýylyň içinde Türkmenistanyň käbir taryhçylary Rus türkmen gatnaşyklarynyň meselelerini öwrenmeklerini, Demirgazyk Günbatar türkmenleriň durmuşyny hem belli bir derejede açyp görkezdiler. Şonda käbir halatlarda öz halkynyň bähwitlerini gorap çykyş eden aýrary taryhy şahslaryň hyzmaty hakynda da durulyp geçirildi. Şol işlerini Türkmenistanyň arymlary esasy ünsü, ykdysady we sosial meseleler öňüpdirdiler. Olaryň ataryny Agaýewiň, Annepesowyň we Zykiýewiň işlerini görkezmek bolar. Maňyşlyk türkmenleri olaryň Rus türkmen gatnaşyklaryny putolandyrmakda kyzulary, oýnan rol hakynda Nur Muhammed İşanyň bu urda alyp baran işleriniň progressiw ähmiýeti barada akademik Annepesowyň
18-19 asarlarda Urus türkmen gatnaşyklarynyň put bolanmagy diýen sallamly işinde baý material bar. Adyndan ma'lum bolşy ýaly. Akademiýanyň bir kitabyna Urus türkmen gatnaşyklaryna köp üns berilýär. Şonuň bilen birlikde awtor Nurum Hümmet işana ýeterlik orun beripdir. Ýöne gynantakdy. Maňyştak türkmenläriniň Mämmet Sapa, Han Mämmet, Nurum Hümmet işanyň ogly. Maşryk Kazıýaly öňe çykan wekilleri biýişde ýatlanman galdyrýar. Ýogsa atlara agdalanmış şahslar hem Nurum Hümmet işanyň syýasy işlerini göskeni dowam etdirjek bolupdyrlar. Biýagdaý belki meseleniň şägini giňeltmezden, onuň has bir deňdiniň günorta gününe gorunnak wakalaryň hasabyny da epesli giňellendiginden gelip çykan bolsa gerek. Muňa garamyzdan maňyştak türkmenläriniň ýaşaýyş durmuş şertlerini azda kände beýan edýänligi bilen An-Nefes kitaby burdaky ýeketäk ähmiýetli iş bolup galýar. Türkmenistanyň 1959-njy ýylda neşir edilen taryhynyň bir tomynyň birinji kitabyna alimler maňyştak türkmenläriniň taryhyndan sogulup geçip bilmändirler. Ýöne onu hemme tarapdan we şuň beýan etmegen başarmandyrlar. Maňyşlaga degişli wakalara degip geçenlerine bolsa, bir türkmenläriniň ýagdaýy barda az bilýärdiň ýaly jümleleri köp aýtalýarlar. Munyň öde maňyştak türkmenläriniň taryhynyň öwrenilmänliginiň meýleki bir tarapdan bolsa şol döwrüň arxiw maglumatlarynyň peýdalanmagynyň bir alamaty bolsa gerek. Galyp etdi. Bir işin awtorlarynyň şol döwrüň taryh şahslaryna aslan bile baglanyşykly bolan üçin bir tarapdan şemeleşenlikleri aňmak bolýar. Biz munyň huş şeýledigini, eğer Sara baba we Nurum Hümmet işany bolan garaýşlarda has aýdyn görýär. Gynanýan tarapy bolsa, biýagdaýyň diňe bir maňyştak türkmenläriniň taryhy bilen baglanyşykly bolanlygyna däldi. Eýsem onuň tutuş Türkmenistanyň taryhy babatda da şeýledilenliginedir. Biýagdaý halkyň milli taryhyny dogrusul beýan etmekde özüniň ýarama täsirini ýetirdi. Türkmenistanyň taryhçy alimleri 20-nji asaryň 60-njy ýyllaryň başlaryna baý arxiw dokumentleriniň ýygynyny neşir etmek bilen türkmen halkynyň taryhyny öwrenmekde sallamly iş bitirdiler. Ondan maňyştak türkmenläriniň durmuşyna we aýrar şahslaryň alyp baran syýasy işlerine degişli ýa dokumentler jemlendi. Şeýle bolsa, türkmenläriniň rewolýusiýasyny bolan durmuşyna degişli arxiw dokumentleriň hemmesi şo ýygynylarda doly öz beýan tapmady. Hakykatda bolsa, türkmenleriň şol sana maňyşlygyň hem taryhyna degişli gymmatly dokumentler APR, SGADA, SGAVMFO, Sigiviya ýaly belli arxiwlerde, şeýle hem Gruziýanyň, Orenburgyň, Stavropolň arxiwlerine aýyl saklanýar. Bulardan başga da türkmenleriň taryhyna degişli bagyny ýetip bolmajak gymmatly materiallar Zirgoda, Gyzyl arxiwde çap edilipdir. Şu çeşmeleriň öwrenilmegi milli taryhymy, şol sana türkmen halkynyň käbir wekilleriniň alyp baran işleri barada biziň düşünjämizi epesli derejede giňeldirdi. Bu zatlaryň hemmesi garaşly döwletde öz ata watanymyzyň taryhyna degişli arxiw dokumentleriniň ýygynylaryny döretmegiň juda zerurdygyny biziň gündemde çekýär. Okujulara hödürlenýän şu kitapda ýokarda ýatylanan çeşmelerden, şeýle hem arxiw maglumatlarynyň, käbir informatorlaryň beren gurrunlaryny uralyp, biz Demirgazyk Günmatar Türkmenistanyň käbir şahslarynyň ýaşaýyş durmuşyny hem de alyp baran işlerini beýan etmäge ýyranışdyk. Olaryň hemmesi de türkmenleriň taryhyny uzak geçmişiň wekilleridir. Olaryň her biriniň döwri taryhy öz boluşlugy bilen bir-birini tapawutlanýar. Şoňa görä olaryň eden işlerine dogry baha bermek üçin şol şahsiýetiň ýaşan döwrüniň hem de olaryň syýasy arenada peýda bolmaklarynyň sebäpleriniň şertlerini dogry düşünmek zerur. Agyr soňy biziň döwrümizde müýtgedi. Tutuş ýarym asyrdan köpräk wagtyň dowamyny biri öz hususi taryhymyzdan üýüňe sakladylar. Şonuň netijesinde biz düýünki gününi ýada salyp bilmeýän adam röwürlük. Eger uly ýazyjy şingil aýtmatyň sözlerle aýtsak, taf mankurtlara dönüpdik. Jemgyýeti üýtgedip gurmagyň şertlerine bize berilen milli erkinlik hem de wujdan azatlygy öz halkymyzyň taryhyny bilmäge bolan teşneligi döretdi. Egerde bir işimiz şol teşneligi gandyrmakda fäälçede bolsa oňoýly netije berse, biz juda minnetdar bolardyk. Sözümiziň ahyryna bir işi taýýarlanmazdy, özleriň hoş niýetli maslahatlaryny berip, ýardam eden alimlerden Türkmenistan Ilim Akademiýasynyň habarçy agzasy Atagar Rifa, tarih ilimlerining doktorlary Zykyýew
Yusuba tüy sürökden minnetdarlygymyzy bildirýäs. Eğer Sary baba, bu onun iyiliği hakynda. Batly dawarar sözler bilen adamy tanymal, ile meşhur edip bolmaýar. Insan şahsiýetiniň berentligi onun öz halkyna ne derejede hyzmat edip bilenliginedir. Halk taryhy dörediji bolmak bilen birlikde taryhy şahslara da öz baha berýär. Eğer Sary baba da onun öňe çykaran görnükli şahslarynyň biri. Halk onun adyny inni altasır bäri hormat bilen ýatlap, mertebesini belende götürüp gelýär. Şonda ol şöhratly, dawaraly, ganatly sözlerler däller. Gaýtam ýürekleriň jümmüşinden çykýan çoň minnetdarlykly sözlerle ýatlanýar. Käbir taryh çeşmelerde eğer Sary baba hakynda durulyp geçilenni, ol islamyň ihlasly jan köýeri bolupdyr diýip ýazylypdyr. Halk arasyndaky legendalarda onun häzir çenli minnetdarlyk bilen ýatlanyp gelinmegi bir belen şahsiýetiň iýiligi üçin köp işlerden bilen baglanyşyklydyr. Onun ady ile baglanyşykly dören rewayetler ýer içinde her ýerlerem ýaşapýar. Eğer Sary babanyň şahsiýeti entek düýpli öwrünenok. Eğer Sary baba hakynda gurrun edilenni, ýeketek taryhy çeşme bolan Şejereyi Terakimi, Türkmenistanyň nesil daraty diýen kitaby, ýa-da halk rewayetlerine salgyny aýmasak, o arada maglumat berýän başga bir suwutly zat ýok diýerlikdir. Ma'lum bolýar bir kitaby onun awtorynyň aýtmagyna görä, türkmenleriň haýyşy goýunçy, olaryň taryhyny beýan etmek maksady bilen 17-nji asyrda Hywohany Abulgazi ýazdyr. Abulgazi öz döwrüniň tanymal taryhçy alim bolupdyr. Onun bir kitaby Bartold Yakubowski, Tolstoy ýaly Günnäwre öwrenji meşhur alimlaryň pikirine görä, türkmenleriň taryhyny öwrenmekde eňen möhüm çeşmeleň biri bolupdyr. Meşhur akademik Bartold bir kitap hakynda söz açyp, türkmenler hakda ýörüte ýazylan bir taryhy eser ýaly eser, beýleki türki halklaryň hiç bir hakda da ýokdur diýse, tanymal taryhçy arheolog professor Tolstoy, Şejereyi Terakimi, türkmenliň diňe bir giýişki däl, has ýerki döwür taryhy üçin adatdan naşar ähmiýetli dokument bolup biler diýip näýtýär. Soňra Bartold wagtdaky pikirini dowam etdirip, bir işten ören ägälik güle peýdalanmaly bolar. Sebäbi käbir maglumatlary Raşid ad-Dinniň alanyny hasap etmesen, Abulgazi ony başdan ayak dillen aýdylýan hikaýalar esasyna ýazypdyr diýip bilýär. Abulgazi'nin bu tarihi işi ilkinci gedek Tumansk tarapından Rus diline tercüme edilip, 1897-nji ýylda Sankt-Peterburgda ýolbaşda kitap görnüşinde neşir edildi. Türki halklaryň dilini we ýazyw ýadgarlyklaryny ömür boyu ýörüte iş edinip öwrenen professor Kononov hem bu gammatly eseri Rus diline tercüme etdi. Soňra ony Rus dilinde hemde asyl nusgasyny kitap görnüşinde 1958-nji ýylda neşir etdirdi. Şonda ol bu hakdaky ilmi derňewlerini legenda görnüşine gelip ýetenem bolsa, onun oğul taýpalarynyň gelip çykyşyna, bölnüşine hem yerleşişine degişlik hem de olaryň tamgalary, on gondur hakyndaky maglumatlaryň esasyna real hakykat bar diýip oňa münasip baha berýär. Tanymal türkşünas Kononov türkmenliň taryhy bardy gymmatly iş ýazan Abulgazi Bahadur hanyň biziň halkymyzyň taryhyny, halk dörejiligini, dep desturyny oňat bilenligini, birin zatlarynyň öz eserini beýan edenligini, munyň bolsa kitabyň ähmiýetini artdyranlygyny näýtap şeýle diýip ýazýar. Şejereyi Terakimde Abulgazi'nin türkmenleriň arasyndaky ýörgünni halk rewayetlerini, taýpalaryň nesil beýanlaryny, şeýle de oğullaryň legendar gojasy Gorku Datanyň ady bilen baglanyşykly epik destanlary ören gowy bilenligi mesemären duýulypdyr. Magtymul adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Türkmen Edebiýat kafedrasynyň professory Nazar Gullaýew Kononowyň ýokurdaky pikirleriniň üstüne ýetirip şeýle diýär. Hormatly akademigiň bir aýdanlary elbetde dogry. Ýöne bir ýerde Abulgazi'niň öz eserini ýazmak üçin diňe dilli neşderin zatlarly oňman, özünün öňkü orta diýeli taryhçylaryň türkmenler hakyndaky beren maglumatlaryny yerlikli peýdalananyň ýörüte näýtamagy makul bildik. Biziň pikirimizde görä, baýdylýanlaryň jany bolmaly. Her näme de bolsa Şejereyi Terakimi, eğer Sary baba barada habar berýän ýeketek ýazyw çeşmesi bolup durýar. Bir eserini ýazanyny Abulgazi hem belli bir derejede ägälik prinsiplerini uğralypdyr.
Şonuň üçinem ol şo döwürdäki özüne tanış maglumata daýanyp, Ogurjuk Alpy Batyry, Oguz hanyň 16-njy arkadaşy hatap edýär. Şol ruwatyň özünde de onuň dogurdugyny ýa-da näde urdugyny ikirjiňlenýär. Abulgazi Bahadur Han Ertar babanyň ata babalaryny salarlardan hatap edýär. Abulgaziň maglumatyna görä, hemde Şeyh Kemaleddin Harezminiň ömür beýanyny terjemehany ýazan Zani Mahmud Gizduwanynyň habar bermegine görä, salarlar içki hem daşky toparlara bölünipdir. Şonu içki salarlaryň netel başly, sarry gazanyň ögeýdegoni erek aryklynyň nebeleri bolupdyr. Biziň pikirimde görä, bu hakykata laýyk gelýän bolsa gerek. Sebäbi Ertar babanyň ýaşan döwrüdi. Onuň netel başy bolan ýylnyň kemale giren mahalla şol 13-nji asyryň ahyrlaryna gabat gelýär. Ertar babanyň nesilleri ýagny Ertary, Teke, Ýumut, Saryk tireleri umumman Oğuz taýpalaryny degişli. Ýöne görä Oğuz hanyň 6 oğlunun öňünün 24 agtygyndan başlanan taýpalara girmeýärler. Oğuz türkü taýpalaryň Mahmud Kaşgary 11-nji atary, Raşideddin 14-nji atary, Salar baba 16-njy atary, Abulgazi 17-nji atary tarapyndan düzülen şejerelerde salarlar Salgur, Samur, Salorial görnüşinde ýatlanýar. Ertarlar öz başdak tire hökümünde 14-nji asyrda peýda bolýarlar. Olar Ertar babanyň başda durmagyny salarlardan bölünip çykýar. Örgünç hökümdary Sufyan hanyň döwründe Ertarlar salarlardan öz başdak tire hataplanyp başlanýar. Abulgaziň rewayatlaryna da soňky salgylanan akademik Bartoldyň eserlerine de bir wagtlar türkmenleriň ýurdunyň Sır derýadan Amy derýa çenini, onunun Murwaby çenini ýaýylyp ýatanyny hakyny aýdylýar. Seljugyň syýasy arenada peýda bolmagyna çenini türkmen taýpalarynyň en semeti. Şol sanyny salarlar da maňyşlap göçüp gidýärler. Şonu salarlaryň iň uly topary Horasany, onuň maňryk Fars, Irak ýerlerine arlaşýar. Şo döwürlerde de taryhy legendalarda Ogurjuk Alpyň ady ýatlan urýar. Edebiýatçylaryň gurrun gozamoklaryna görä, türkmen halkynyň legendar gahramany Göregliň hereketlerini Ogurjuk Alpyň häsiýetleri duýulýarmyş. Salarlaryň bir bölegi Ogurjuk ýa-da Uğurjuk Alpa dolanyp, onuň ýerine düşüpdirler. Ogurjuk Alp Iraga barandan soň şo ýerde onuň has öňgörnüşen beýleki Oğuz taýpasy bayan derler çakmışýar. Şondan soň bir ýurduda taşlap gaýdýar. Onuň ýany bilen salarlaryň 1000 öýlüsi ýola düşýär. Ýöne Ogurjuk Alp ýanyny nakylaryň umydyny ahyryna çen ödep bilmeýär. Ol şamahyň üstü bilen kryma barýar. Şo ýerden hem Itil, Volga we Ýaýyk, Ural derýalarynyň üstü bilen Kaňly halkynyň ýaşaýan ýurduny barýar. Bir ýerde de ol kaňlylaryň Gökdonly diýen han bilen tersleşip 700 öýlü salaryny elinden aldyryp ýene ýola düşýär. Şeýlelikde ahyr soň ol özüniň 300 öýlüsi bilen maňyşlyga barp ýerleşýär. 3 ýyldan soň Balkan daglarynyň eteklerini göçüp barýar. Abulgazi öz kitabyna Ogurjuk Alpyň bir goşgudyny mysal getirýär. Şo goşguda bolsa, onuň hakykatdan hem kaňlylaryň hanynyň gaçyp maňyşlyga baranlygy aýdylýar. Onuň esasany şeýle diýilýär. Kaňlylaryň hanynyň gaçyp men günorta uğradym, peýkamyny gedäninde Garadağa gelip gittim. Eger Ýaýyk derýasyndan günorta tarapa gitseň, dogurdan hem maňyşlyga barýasyň. Garadağ, siyah kuh kara tağı bolsa, maňyşlyk berleşýär. Ertar babany Ogurjuk Alpyň şowlugy diýmege delil bar. Eger Abulgazi Oğuzdan Ogurjuk Alpa çenini bolan şejeräniň 16 arkadygyna ikirjiňlenýän bolsa-da, onuň Garagazan begden Ertar baba çenini bolan nesil daragyna garaýşyna hiç şeýle inanmazlyk duýulmaýar. Gurrun edilýän mesele okuzylara has aýdyň bolar ýaly. Aşakda Ertar baba degişli şejeräni giňişdeýin görnüşde bermek makul bildik. Ertar baba bilen baglanyşykly şu skemanyň dogurdugyny ananmaga dogry esas bar. Sebäbi Ertar babanyň şu şejerede ady getirilen nesilleriniň her biri häzirki Ertar taýpasynyň uğurlarynyň ady bilen esasan gabat gelýär. Munyň sözüne akademik Bartoltkem Ertar bay Ertar taýpasynyň ata babasydyr dip açyk aýdýar. Şu ýerde şejere skemasy berilipdir. Gara gazydan gaýdýar şejere.
öwürjük, söwürjük, doduk, gubojuk. Öwürjükden gaýdýarlar. Berdi, buka, owsar, köwser, ýaguçy, diňli. Berdiden gaýdýar. Gulmy bilen gulgazy. Gulgazydan ersary baý. Ersary baýdan Ynal gazy, Zeynil gazy, Mustafa gazy. Ynal gazydan gaýdýar. Töre, Sökman, Layna, Çarşangy. Zeynil gazydan gaýdýar. Gara, Bekul. Mustafa gazydan gaýdýar. Ulutepe, Güneş. Ersary baba il günüň aňyna halkyň bagturuny göreşen, onuň behbetlerini gorap sıkşeden parazatly adam hökmüne tiňipdir. Onuň çalyşylmy döwürlerde öz halkynyň başynda durup, onu salarlardan bölüp aýyrmagy, öz ýeline şo zamanyň ähli bela beterleriniň başarjanylyk bilen goramagy başaran, dowumly hem batyr adam bolanyny inkar edip bolmaly. Şo döwürde salarlardan teke, ýomut, saryk taýpalaryň bölünip aýrylypdyr. Şonu olaryň hem öňüne düşen taýryk şahslaryň bolanlygy barada şührenmese bolar. Ulylyň öňünde Ersary babanyň bitiren tallamly hyzmatlaryň biri hakyny Kyýbu Hany Abulgadam söz açyp şeýleýärdir. Salar ýelinden Abulhanyna, Balkanyna Ersary baý diýen biri bardy. Uzak ýaşan, döwletlik hem musulmançylygyň kady kanunlaryny saklamagy çalışýan adamdy. Bir sözümizde şeýle delil bar. Şo wagtlar ürgenişde şeref atly hormatlanýan bir adam bady. O şo ýeriň şyhy hem molladydy. Ersary baý oň ýanyna baryp, şo şyha 40 düýe aýdanyny berdi. Hem de tobe edip ýalbardy. Oňa haýyş bile ýutupdy. Arap dilinde kitaplaryň manysyny düşünmek türkü halk bolan bir juda kyn bolýar. Egerde arapça meseleleri türkü dile terjime edip, bir de ýagşylyk görkezseňiz, siz munyň üçin ul sowap kazanardyňyz. Şonundan Şeyh Şeref Hoca dini meselelerini ençemerini tercüme edip, olary bir kitap görnüşünde ýygnady. Oňa Muyin al-Murid, muridler üçin gollanma, ýa-da sowaplar şähertler üçin kitap diýen at goýup onu Ersary baýa goşurdy. Şo wagtlardan häzirki günlere çenni, ähli türkmenler şo kitabyň düzgünleri boýunça dine amal edýärler. Ene şu babatda Ersary baba, Ersary baý diýilip atlandyrylýar. Bir ýerde onuň adynyň şeýle görnüşde tutulmagy elbetde kanun zat. Eger Ersary baba garyp adam bolan bolsa, onda ol bir kitap taýýarlamagy sargap ýa-da tapşyryp bilmezdi. Ýöne şu ýerde biz başga bir zat unutmalylar. Eýsem, Ersary baba diňe baý, gruply adam bolan üçin şo kitaby arapçadan türkü dile terjime etmek tapşyrdymy? Ýok. Düýünden beýle däl. Eger şundan uğralynsa, onu o näme dogry hem adalatsyz bolardy. Eýsem şeýle baý adamlar Ersary baba çenli ýa-da şondan soňky döwürlerde bolmadymy? Elbetde bolandyr. Şonu da ören köp bolandyr. Emma halk köpçüligi bolan hemmesini ýatda taklap ýörenok. Sebäbi olar ýatlanır ýaly halka hiç tat galdyrmanyrlar. Dile solar ýaly ýagşyk etmändirler. Ersary baba bolsa, öz halkynyň aň bilimli bolmagyny isläpdir. Şonan uğralyp, olary okatmak üçin ilat arasyna ilm bilimi, ýoňda barjy medeniýeti ýaýratmak uğruny elinden geleni edipdir. Halk Ersary babanyň geçmişde boluşy ýaly häzirem il günüň aradasyny eden adam hökmüni tanaýar hemde oňa hormat goýýar. Abulgazy Bahadur hanyň aýdyşy ýaly, Ersary baba musulmançylygyň kady kanunlaryny saklamaga çalışan adam bolmagy mümkin. Sebäbi ol öz döwrüniň ogly. Şu ýerde başga bir ýagdaýam göýüňde tutmak gerek. Şo döwürlerde türkü halklaryň hemmesi musulman däldi. Häzir görüň 14-nji asyryň başlary hakynda barýar. Tarihten ma'lum bolýar. 960-njy ýyldan soň Sehra halklarynyň islamy köpçüliklerini kabul eden döwri 1043-njy ýyl hatap edilýär. Yusuf Hemedanynyň maslahat bermegi bilen 1127-nji ýylda Orta Asia derwişçilik mektebinden Abdal Kadir islamy kabul etmek goýunça wagt nereye edip başlaýar. Ersary babanyň öz halkynyň aladatyndan uğralyp, ýokurda ýatlarynyň kitaby terjime etmegi tapşyran döwürlerini Aslamen tek öz pozisiýalaryny beýle bir berkidip bilmänni. Görüşme diýaly. Ersary baba öz döwrüniň öňünde barjy adam bolupdyr. Görseň Abulgazy hanyň şo wagtlardan tähädir küneçen ähli türkmenler şo kitabyň
düýgünleri boýunça dine amal edýärler diýmesi de ýöner aýdyraýan gurrun däl. Diýmek bir ýerde diňe bir Balkan türkmenleri bolman, eýsem ähli türkmen taýpalary güdüňde tutulýar. Şejereyi terakime eserini yazmazdan ýoň. Abulgazi diňe bir Harizm türkmenlerinde äleýsem, Horasanyň şäklerindäki türkmenlerim öňet bilipdir. Ol öz dogany İsfendiyar hanyň buyrugy bilen 10 ýylyny Eýranda geçirýär. Harizme gaýdyşyn bolsa, 1640-njy ýylda Durundan günorta gününe wagtda ýerleşen mehinni ärsarlaryň arasyna gyşlaýar. 2 ýyllap Balkandaky tekeleriň bir ýylan maňyşlykdaky türkmenleriň arasyna ýaşaýar. Diýmek, ähli türkmenler üçin ähmiýetli bolan bir kitabyny baý durmuş hem ilmi tejribesine esaslanyp ýazypdyr. Eger şo zamanlar ärsary baý tarapyndan türki dile geçirilen şol dini kitapdan ähli türkmenler peýdalanan bolsa-da, häzirki wagtda bizde onuň ady soram ýok. Akademik Bartoldyň aýtmagyna görä, Muýyn al-Murid Müritler we gollanma diýen kitabyň Ärsary babanyň tagallat netijesinde türki dile geçirilen görnüşi Ankara'da saklanýarmyş. Ol 813-nji hijri ýylynyň Ramazan aýyny ýazylyp gutorulypdyr. Bir sene miladi hasabynyň 1313-nji ýylynyň dekabr ýa-da 1314-nji ýylyň ýanwar aýyna gabat gelýär. Ärsary babanyň türkmen halkynyň öňünde bitiren uly hyzmatlaryndan bir nişan hökümünde şo kitabyň Ingulmanna göçürmesi bir biziň özü ýytýarlyk garaşly döwletimiz bolan Türkmenistanda peýda bolaýdy. Görne hil gowulardy diýip ýeri gelende umyt etmek gerek. Abulgazi Ärsary babany uzak ýaşan adam hasap edýär. Uzak ýaşamak barada düşünje dürli döwürlerde dürli şemereşilipdir. Tarih ilmi Ärsary babanyň haçan dogulup ne wagt dünýäden ötenligini entek aýdyn ketgitläp bilenok. Dürli çeşmelerde bar bolan maglumatlara görä, onu anyklamak maňsady işdäl. Bartold, Ärsary baba Ärsary taýpasynyň ata babasydyr. Sebäbi 14-nji asyrdaky Altyn Orda hanlarynyň döwürdeşleri bolan Ärsary ýaşullary, Ärsary babanyň öýleriniň garry atada hasap edýärler diýip ýazýar. Eger ol hakykatdan 14-nji asyrda ýaşap geçen ýaşullaryň ata babasy bolýan bolsa, onda Ärsary babany Ingulmany 13-nji asyryň adamy saklamak bolar. Emma alim Zykyýew şo maglumaty salgylanyňda bolsa, näme üçindir Ärsarlaryň tire başly bolan Ärsarynyň adyny alan döwri 15-nji 16-njy asyr bolmak ähtimallyn saklamany öňe sürýär. Beýle bir tarapdan bolsa, ol bile ma'lum bolşy ýaly 14-nji asyryň başlaryna ýaşan şo Muýyn al-Murid kitabynyň awtory Şeyh Şeref Hozanyň döwürdeşidir. Şu soňky maglumatlardan uğralyp tarihçi Yusupow bir mesele boýunça öz saklamaryny öňe sürýär. Şonda ol Ärsary baba 1335-nji ýylda dünýäden ötüpdir diýen netije gelýär. Ärsary baba haýyş eden kitabyny Şeref Hozadan 1313-nji ýylyň ahyrlaryna ýa-da 1314-nji ýylyň başragyna alýar. Tarihçi Yusupowyň pikirine görä, şo wagtlar onuň ýaş adam bolmagy mümkin näl. Eger ol şo döwürde dogurdanam bir taýpanyň başyna duran üçin bolsa, özünem Ärsary baý diýip tanan bolsalar. Bir kitap üçin hem 40 sany düýäni öz başdak berip bilen bolsa. Elbetde ol şo wagtlar adından 40 ýaşly adam bolmaly. Şeýlelikde ol 1335-nji ýylyň 60-70 ýaşan adam bolýar. Eger şeýlere dayanylsa, onda Yusupowyň gelýän netijesi hakykata ýakyn bolup galýar. Emma Şeyh Şerefin görünüşdäki mavzeleýini öwren akademik Yakubowski onuň arxitektura guruluşundan netije çykaryp, bu imaraty 13-nji asyryň 2-nji ýarymyny degişdirýär. Eger şu pikirde harlanmaly bolsa, onu Muýyn al-Murid kitabynyň türki dile geçirilen döwür hakykata laýyk bolmaýar. Akademik Samaylowiç bolsa, Şeyh Şeref Hoza Beherden raýonunaky Nohur obasyna jaýlananmyş diýen maglumaty öňe sürýär. Şu maglumatlaryň hemmeti birleşip, Ärsary babanyň ömür senesini aýdynlaşdyrmaýardy, gaýtamyň has sylsyllaşdyrýar. Ýöne her näme-de bolsa, onuň 13-nji 14-nji asyrlarda Balkan tebitlerine ýaşap geçenligi anyk. Dogrudan akademik Samaylowiçiň belleşi ýaly. Nohur obasyna şeýler madar bar. Ýöne onu Şeyh Şeref Hozanyň gubur diýmäge entek ýetirli esas ýok. Belli arapşynas tarihçi alim Nazar Halimow Ürgünjüň ýadygärlikleri pamýetdeki urgançy diýen kitabyny
Şeref Hocanyň madary baradaky meseleni belli bir derejede aýdyňlaşdyrypdyr. Ol kerpici 12-nji asyryň kydygyna garamazdan bu gowur bir ýerde Şeref Hocanyň körügünüşdäki madary gatyp edilýän mavzele gödüňe tutulýar. Ha soňky döwrü, ýagny 14-nji 16-njy asyrlara degişdi bolsa gerek. Diýmek bilen ýadygärliň düýpli ödgörüşe etkide bar bolunlygy baradaky çaklamany öňe sürýär. Galip erde bir mavzelede Şeyh Şeref Hocanyň madarynyň ýokdugy. Hocanyň cesediniň 14-nji asyrda mesçidiň daşyna jaýlananyny baradaky halk rewayatlaryny gödüňe tutmagy gerek. Şeýlelikde bir türkmenleriň arasynda ul meşhurlygy eýe bolan Ersary baba özüniň iş talyşany şo belli Şeref Hocanyň Şeref eddin al-Harizminiň döwürdeşi bolupdyr. Özüm 14-nji asyrda Balkan etraplaryna dünýäden ötüpdir diýip anam bile aýdyp bilerdi. Ersary baba Krasnovodsk etrabyna üstýurtdan uzak bolmadyk tüger diýen ýerde jaýlanypdyr. Onuň ölüm barada dürli saklamalary bar. Tarih ilimläriniň doktory Zekiyev Ersary babany galmyklar öldüripdiler diýen pikir öňe sürýär. Ersary babanyň wepat boluşyny Abulgazy han hassa jikme-jikli güle beýan edýär. Şo döwürde Eýran paçady Horasany Komebeg bilen birine beripdi. Ol Horasana gelenden soň Abulgany Ersary baýyň mama atly görmegi bir gyzynyň bardygyny eşitýär. O şo ýere sawçy berip, gyzy üçin köp mal bereýin diýip söz aýtdyrýar. Baý gyzyny bermeýär. Gyzyny bermejekdigini bilenden soň Komebeg uly goşun bilen ýola düşüp Abulganyna dükür diýen guýuryň töweregini Ersary baý öldürüp şehit etdi. Onuň ýylyn derbi dagyn edip mamy biken ekdi. Biz Abulgazynyň şu maglumatyny hakykata ýakyn saklamagy edýär. Sebäbi ol şo döwürde Demirgazyk Günmatar Türkmenistanyna bolup geçen tarihi wakalar bilen gabat gelýär. Ýöne şo döwürde galmyklaryň da ýörüşi bolup biläjek zatdy. Galmyklaryň Balkan etraplaryna aýrylaşanyny güýe geçýän başga da bir nişan bar. Köpü gören gozalaryň bütöwerekde sudury soňky döwürler üçin saklanyp galan galmyk ýoly diýen bir ýoluň bolunmagy barada berýän gurrunlary muňa aýdyň mysal bolup biler. Ersary babanyň jesedi arkeologlar tarapyndan öwrenildi we şonda onuň öldürilýäni takyklany. Ýyl günüň arasynda saklanyp galan rewayatlar aýdylyşyna görä, Ersary baba ömrüniň ahyryna çenli öz halkynyň ar namasy we mertebesini mertlerçe goramagy başaran adam bolupdyr. Krasnovodskdan hat Demirgazyk Günnowardy. Nevtdagdan bolsa epetli Demirgazyk tarapda Ersary baba daglar diýilýän baýryklar we depeler ulap gidýär. Şol alaňlarda Ersary baba gonumçylyk bolup, onuň netil başy, tire başy bolan bir gerçegiň jetedi ýatyr. Onuň gapdalynyň hywa barýan gadymy kerwen ýol geçýär. Şu ýoldan 1819-njy ýylda Rus goşunynyň kapitany Muravýow hem geçipdir. Soňra ol öz ýazgylaryna Ersary babany atlap şeýleýärdir. Bir däki ilatyny aýtmagyna görä, Ersary baba ýer wagtlarda ýaşap geçipdir we özüniň pek ahlaklylygy, ýylygyny eden ýagşylyklary üçin syýlanypdyr. Ol aradan çykandan soň özüniň uly ýoluň golynyň depeleriň gerişinde jaýlanmagyny, ýolun geçenleriň onuň hatyrasyna aýatdyr, duga okap geçmeklerini arzu edipdir. Onuň şu baýrylyklarda jaýlanan üçin bir däki depeleri Ersary babanyň daglar diýilýär. Onuň madarynyň baş ucuna dikilen taýaga daňlan dürleňkdäki mata bölejikler sallanyşyp dur. Töweregine daşlar, suwun şahlary, küýde döwjekler ýüşülipdir. Onuň duşunyň geçen her bir adamyň, hatda ol başga bir teriden bolunyny garamazdan bir ýere gelip aýat okuman gidýän ýok. Şu madaryň golynyna bolsa, gadymy gonumçylyk görünüp ýatyr. Muravýowyň gadymy gonumçylyk diýäni öýdleriň tire başydy Ersary baba bile bilelikde düşmana garşy gadaply töweşlerde wepat bolan Ersaryň gonumçylygydyr. Ersary babanyň öz halkynyň öňünde bitiren hyzmatlarynyň halkyň aňyna heniden saklanyp galanlygyny biz ýokarda belläp geçipdik. Emma onuň bu hyzmaty biziň tarih alymyzda heni ýeterlik baha alanok. Gaýtan munyň tersine Türkmenistan esleriniň taryhyna, Türkmenistanyň taryhyna, ol İslam dininiň dızmaş tarapdary bolupdyr we Muýin al-Murid diýen kitaby Şeyh Şeref Hocadan 40 diýe berip alypdyr diýip Türkmenleriň şejereti diýen eterde görkezilýär diýip ýazmak bilen
Ersar babanyň bir kitaby öz halkynyň aladasyny edip, ýöreýte sargyt bilen taýýarladandygyny, munuň üçin onuň köp harajat çekdi edip, ýyl behbit iş edendigini görmezlik salpdyrlar. Kitabyň 14-nji 15-nji asarlarda Türkmenistanyň medeniýeti diýen bölüminde bolsa, Muýyn al-Murid diýen kitabyň türkmen halky üçin nähili ähmiýetiniň bolanlygy barada kelamagy sözüm aýdylmandyr. Emma adalatyň ýa-da hakykatyň üstüni, käbir ýagdaýlara baglykda diňe belli bir wagtyň dowamyna basdyr üstür edip bolýandyr. Ýöne ol ýyry iş dawaranýandyr. Indi bolsa biziň bagtymyzda türkmen halkynyň ersary baba ýaly gerçek ogurlarynyň bardygyny ýyly ýaymaga wagt gelip ýetdi. Şeýlelikde ersarlar asly salyrlardan gelip çykan, ýöne öýlerini ketgudasy ersary babanyň ýol başçylygyny 13-nji 14-nji asyrlarda bir taýpadan bölünen özbaşdak täze tiredir. Bir proses Abulhanyny, Balkanyny bolup geçipdir we ersarlar 16-njy asyryň ahyrlaryna çenni. Ulboýun aşak akymyny üstüýürdüň eteklerini, häzirki Goýmat, Gökdere, Garayman, Tüwer diýen ýerde ýaşapdyrlar. Şonda oraya esasan oturumlygy geçip mallarçylykdan başga Ulboýun kenarlaryny ekrançylyk bilen meşgullanýarlar. Olaryň köpçülikden göçüp gitmekleriň sebäbi esasan 16-njy asyrda Amy derýanyň Ulboý uğrunyň üýtgemegi we Balkanda gurokçylygyň udaga çekmegi bilen baglanşykly bolupdyr. Köpçülikden göçen ersarlaryň uğry Gulmatardan Günnogora tarap bolupdyr. Ýöne ol özbaşdak taýpy hökümini Balkan daglarynyň töwereklerine kemale gelipdirler. Olar Amy derýanyň orta akymynyň şep kenar ýakalaryna ahalyň Murgabyň taýtybalaryň üstüne göçüp barpdyrlar. Ýöne olaryň bir bölegi Maňyşdakda galypdyr. Soňra bir wagtlar olar Harýatyň üstüne Libaby göçüp barpdyrlar. Maňyşdakda galmaklaryň talaňçylyklaryna garşy göreş halkara problemlaryň derejesine ýetipdir. Şo talaňlardan Alaýta Demirgazak türkmen taýpalary, hakykatda Demirgazak Gulmatar taýpalary bolmaly. Agar ziýan çekipdirler. Galmyklar tarapyndan tozdurlan Gazalayak taýpasy ersarlaryň bir urugy. Maňyşdakdan Mekiyiniň sebitine gaçypdyr. Olaryň bir ýere gelen wagtyny käbir maglumatlary degişirip görüp takmiran 1637-nji ýyl hasap etmek bolar. Gazalayaklar Mekiyine bir näçe ýyl oturýarlar. Ýokarda da belläp geçişime diýär şo döwürde Hygoda hanyny geden Isfendiyar han öz inisi Abulgazyny ol soňra Hygoda han bolýar. Ýygyk derli başpodorlyk edýän üçin 1629-njy ýylda Benli hökümini Eýrana sürgün edýär. Ol Eýranyna 10 ýyl bolup 1640-njy ýylda Ýygyna gaýdyp gelýär. Ýoly Mekiyine Mekanton Gazalayak ersarlaryň üstüne düşýär. Şeýlelikde Abulgada bir ýerdäk ersarlaryň arasynda bir gyşy geçirip soňra Balkan we Maňyşlyk türkmenleriň arasynda gidýär. Biz şunu diýmek bilen, Abulgadynyň ersar babanyň nesilleri bolan ersarlary, şonuň bilen birlikde beýleki türkmen taýpalaryna da ýakyndan beret bolanlygyny nytamakçy bolýar. 19-njy asyryň ahyrlaryna Kaspy deňiziniň günnogor kenarlaryna nobatdak Rus ekspedisiýa berilýär. Oňa urallar Kazak goşunlarynyň ýasaguly Livkin ýol başçylyk edýär. Ol soňra ekspedisiýanyň işi barada katabatlaryny düýüp garagan aýlagyndan Garabogoda çenni bolan günnogor kenarlaryna ýaşaýan türkmenleriň Abdal, Hoja we Igdir uruglarynyň bolan häzirki ilat 1897-nji ýyl. Öz ata-babalarynyň Maňyşlyk we Bozaçy ýarym adalaryna indi Onkarka bäri göçüp ýaşap gelýänliklerini aýdýarlar diýip ýazypdyr. Soňra ol türkmenler hakdaky gurrugyny dowam etdirip şeýleýär. Rawayatlaryň güýä geçmegine görä, ýokarda atlar tutulan türkmen taýpary ilki başda Bozaçy, Burunjuk, Çowdur ýaly göçüp onyp ýören garnaş tirelerden bilerikde. 18-nji asyra çenni Garadağ, Akdağ tebitlerini we Bozaçy ýarym adasyna ýerleşipdir. Soňra bolsa gyrgyzlaryň, gazaklaryň bolmaly. Aday taýpasynyň gysmagy netijesinde günnogor kenardan süýüşip, öz gedegenine şo ýerlerde ornaşan ersarlary, salyrlary hemde saryklary gysyp çykartdyrlar. Livkiniň gödegini tutýan şol türkmen taýpalaryň biri hakykatdan ersarlar bolmaly. Olar mundan 200 ýyl ozal Kaspy deňiziniň günnogor kenaryna oturup balykçylyk bilen meşgullanýarlar. Şonda olaryň balyk tutýan gurallary esasan agaçdan ýasalan gaňarçaklar bolupdyr. Gemileriň yelkenlerini bolsa keçiden edipdirler. Olar 16-njy asyrda Balkandan Maňyşlyga göçüp baran ersarlar bolmaly.
Olar düýüp garaganna çogdurlar we abdallar, gonjular goňşulukda orun tutdurlar. 17-nji asyrda suwarymly ýerlerde ekrançylyk bilen meşgulanmak üçin ertarlaryň migrasiýasy bir ýerden başga bir ýere göçmege başlanýar. Ýöne şo ýere häli şini toparlayan göçüp barıp ýa-da ondan göçüp gaýdyp duran ertarlar bolupdyr. 1740-njy ýylda köp sany türkmenler şol gatarda ertarlarym nedir şanyň hüjümünden halas bolmak maksady bilen Balykdan, Badaxşandan, Buharadan üstüýürtge maňyşlyk taraplara tüýşe urapdyr. Emma bir hereket wagtlaryň şäher bolup galypdyr. Soňra olar öň oturumly ýerlerine ýetasan dolanıp barypdyrlar. Har ýerinde Sufyan han höküm süren döwründe ertarlar entek Balkany taklanyp galypdyrlar. Sufyan han bolsa 1525-nji 1535-nji ýyllar aralygynda har ýerimiň hany bolupdyr. Şo wagtlar har ýerim hanyna dag boýy, Kürenna, Köpetdağ töwerekler ýeşli bolupdyr. Maňyşlykda we uzgaýyň ýakalaryna ýaşan türkmenlerim şonuň raýatlygyna galypdyr. Sufyan han, Balkan türkmenleri şoltaryna hut şol ertar taýpy bilenem çaknaşypdyr. Balkan türkmenleri hany salgy töreýän eken. Bir gerek ertarlar zekat ýygnamak üçin hanyň üstüne ýiberen 40 sany adamyny öldürýärler. Şu wakadan soň Sufyan han ertarlaryň hemde olar bilen saýgulaş bolan salarlaryň üstüne ýürüşedi. Uruşda ertarlar hana tabiň bolýar. Baragaçylygy berja etmek üçin öldürilen 40 sany salgyt ýygnaýjynyň her biri üçin türkmenler 1000 goýun, jemi 40 000 goýun bolýar, tölemeli bolupdyr. Şonuň 16 000 üstüne ertarlar, ýene 16 000 üstüne Horasan salarlary, galan 8 000 goýuny bolsa, şo wagtlar daşka salarlar diýilip atlandyrylan tekeler, ýomutlar we saryklar tölemeli bolupdyr. Görüşme diýýär ertarlar şo döwürlerde de salarlar diýilip hatap edilmändir. Nur Muhammed İsa'nyň berýän maglumatyna görä, 19-njy asyryň başlaryna takmynan 1810-njy ýylda Aral deňiziniň eteklerine ýaşan çogdurlar, igiderler bilen 500 öýli ertarlar hem maňyşlyga göçüp barýarlar. Olar uzak wagtyň dowamynda kendirli etrabyna göçüp gonyp ýaşaýarlar. Olaryň bir bölegi balyk tutmak işleri meşgulanýar. Soňra bolsa bir ülkeden göçüp gidýärler. Enne 3 asar we ertarlar etadan ýa-da Libap vilayatynyň şäherinde urnaşypdyrlar. Olar häzir Kerki, Halaç, Garabekol, Hozunbaz, Sayat, Çarşan etraplaryny uly topar bolup ýaşaýarlar. Ertarlar Özbegistanyň Buhara we Surxandarýa oblastlaryny, Täzegistanyň bir näçe raýonyny köpçülik bilen oturýarlar. Olar Mary we Balkan vilayatlaryna da gadimdan ýaşaýarlar. Eýranyň 3 vilayatyny, Owganistanyň 7 vilayatyny odalyň oturumly ertarlar köp. Bu taýpanyň wekilleri Türkiýede de gabat gelýär. Ertar taýpasynyň biziň ýurdumyzyň şäherlerinden daşarda ýaşaýan wekilleri de özleriniň ata-babalarynyň Balkan etraplaryny we maňyşlyk ýarym adatyny ýaşanlyklaryny bilýärler. 1991-nji ýylda Owganistanyň Aşgabatda gelen senator Ural Abdurrahman has Irak döwürlerde ata-babalarynyň maňyşlykda ýaşanlygy, olaryň şu etrapdaky kendirli aýlygynyň golaýyna gonamçylyklarda jaýlanan bırakyny öz atasynyň bereni gurulmagy ýatlady. Mongol basybalylarynyň soňuşlary ýararly Günerto Türkmenistan beýleki ýerlere garanyna has beter külpeýekun edilipdir. Köp jebir çekipdir. Munyň öz Demirgal Türkmenistanyny hemde maňyşlykda ýaşaýan taýpalaryň ýoň hatara çykmagyny getiripdir. Olaryň 16-njy 18-nji asyrlarda Günerto tarapa göçüp gelmekleri netijesinde Günerto'daky türkmen taýpalary Demirgal türkmenlerle goşulyp garşypdyr. Akademik Rastyakov mesele barada söz açyp şeýleýär. Şoňa görä-de häzirki zaman tekeleri, salarlary we ertarlary arasynda maňyşlyk türkmenleri hataplanyp bilinmez. Sebäbi olaryň etnik düzümi Günerto Türkmenistanyň ilaty bilen adaptirlenip, gaýrylyp, epey derejede sylsyrlaşandyr. Biziň garaýşymyza görä taýpalaryň territorial arastlary baradaky mesele juda ägälik bilen deringelmelidir. Insan durmuşyndaky islenmek assimilleşme ýa-da adaptasiýa olaryň gelip çykyşyny aýratýan territoriýa babatda inkar edip bilmez. Ertarlar juda köp şaharlara bölünýän taýpadyr. Onuň düzüminde oňuň şahararyň 600-den gowlagy bar. Bu taýpa öýleriniň ertar hatap edýän urug toporlarynyň 25-i daşardan goşulypdyr.
Eğer Sary baba hem de onun iyili barada maglumat berýän ören şäkli ýazyw çeşmelerinden başga olar hakda gurrun berýän legendalar, rivayetler köpeýärapdyr. Dogry rivayetlerine galýa. Şoňa görä olaryň dogurlygy ýa-da nädogurlygy barada hemişe ikirjiňlenme döredýär. Ýöne olaryň esasyny anyk faktlaryň belli wakalaryň ýatýan halatlarynyň bolmagy da mümkin zat. Olar esasan belli şahslaryň halk tarapyndan söýülmegi, hormat goýulmagy, ikrar edilmegi netijesinde döreýär. Şonuň üçin olaryň anyk çeşmeler bilen deňeşdirilip görülmegi, gadaklanma döretmänam durup bilmedi. Şu nokta nazardan uğralıp şu yerde eğer Sary baba bilen baglanşykly käbir legendar hakyny gurrun edilse artık maşlyk etmese gerek. Käbir legendalarda şu döwrüň syýasy ýagdaýlary, duşman hüjümlerinden öz halkyny goramakda. Eğer Sary baba ýaly şahsiýetleriň pähim görkezilýär. Halk özüniň hossaryny pähimli, dogumly, belli bir derejede beýik şahslar hökmüne gödüňe getirýär. Legendalaryň birine eğer Sary babanyň uğur tapyjylygy, halky duşman howpundan ölüm ýitemizi alyp çykyşy barada gurrun berýär. Onuň mazmuny şeýlerek. Bir gedek uly güýç toplan duşman eğer Sary babanyň ýeriniň goloýuny bir ýerde ayak çekip, eğer Sarynyň üstüne çolmaga taýýarlyk görüp urýar. Muny gaňan eğer Sary baba aksakallar ýygnap, duşmany nädip ýeňip boljakdygy barada maslahat edýär. Şonda köp pikir orta atylýar. Soňra aksakallar öýleýine goýup berip, gan döküşlügün we ölüm ýitiminiň öňüne almaň ýollaryny agtarmaga oturýar. Şoňuň ertesi ol batyr hem ýürekli ýigitleriň bir näçesini ýanyna çagyryp, olara küýdejikleri paýlap berýärdi. Ýigitleri goloýda gonamçylyk alyp gidýär. Şo ýere baryp, eğer Sary baba oglanlara goloýda aradan çykan bir haramzada adam madaryny açyp, onuň jetedini çykarmagy tapşyrýar. Meýit gördün çykarlanyna adamlar onuň ennamynyň suukluk bilen gurşalanyny görýärler. Eğer Sary baba olara şol suuklugy, ýödler bilen elten gap gaşlaryna ýygnap almagy, soňra bolsa jetedi ýene jaýlamagy tapşyrýar. Şo güniň ertesi eğer Sary baba toý edýär. Hemmeler şo toýa barmalygyny habar ýaýrýar. Şeýle çakylyk goloý gultumda gornaşan duşman lagerini diýerler. Şeýlelikde bu toýa iýilen bilelikde duşman leşkerlerim gelýär. Toýda eğer Sary baba ak gar ýaly pamuk böleklerini helki suukluk bilen öýläp, toýa diňe mihman bolup gelen şo duşman adamlary aklyk hökmünde paýlap çykmagy, şonda ony ýüzlerine syýylmagy, olara sargyd etmegi batyr ýigitlerini tapşyrýar. Mihmanlar sargıdy berja etmek üçin çiğli pamuk bölekler bilen ýüzlerini öýleýärler we şo wagtda kesellep köpçülik bilen aradan çykýarlar. Esasy güýjüni ýitiren duşman ýöňleriniň bet pygyrlaryny Hudaý oňlaman bize göz görkezdi diýip hatap edýär. Ene şu ýol bilen eğer Sary baba öz halkyny uly howpdan halat edýär. Şo döwürlerde elbetde duşmanam az bolmandyr. Uruşlarym ýöne bir legendada her bir meselede ýa-da uruşda diňe bir güýçlüler däleýsem, pähim paýgadynyň üstün çykýanlygyny talýar. Halk riwayatyna eğer Sary babanyň uğur tapyjy adam hökmünde görkezilmegi onuň juda akylly, parasatly adam bolanynyň nişanydyr. Halk ony huç şeýle adam hökmünde de gödüňe getirýär. Ýyl içinde onuň eğer Sary diýen ad bilen baglanşykly legendalarym az däl. Olarda onuň edermenligi, duşmana garşy göçleriň üstünden açylyp görkezilýär. Hemde ol hemişe mert durup ýeňiş kazanýar. Şo riwayatleriň birine şeýlerek waka we beýan tapýar. Alp Batyr, gahrman gaýdugy diýmek aňladyr. Eğer Sarynyň tekäniň Saryň goýumydyň atasy bolanmış. Ony itbiçene, peçenegler taýpasyndan bolan adamlar öldürilmiş. Oğullar atasynyň aryny ýerine salmak üçin duşmanyň gözlegini çykýarlar. Atasynyň aryny almak üçin Sara meýesler bolýar. Şonda oňa edermen ýigit eğer ýigit diýip baha berýärler we soňra onuň ady eğer Sary bolup galanmış. Şu legendada we beýleki halk riwayatlaryna hem iri türkmen taýpalarynyň düýbüniň birdigi. Olaryň biri-birilen dogonlyklary. Şonuň üçin türkmen taýpalarynyň hemmesiniň bähwitlerini de umumlygyny talýar. Öz tarapyndan döredilen legendada we riwayatlarda ýylgyn öz halkyny diňe bitegi jewis bolanyny üçin güýçli halk hökmünde görmek isläpdir. Umuman adam ýokarda getirilen legendada bolsa, eğer Sary duşmany diňe öz dogonlarynyň bir-biri bilen jewislik arkaly ýeňýär. Beýleki bir tarapdan ýokarda getirilen legendanyň düýp mazmuny
Hakyky taryh faktlardan gaty bir daşada gitmeýär. Hebäbi ýokurda sanylyp geçiren türkmen taýpalarynyň hemmeti de talyrlardan gelip çykypdyr. Bir meselede esasan oňa niýetleri ýugurlan legendalaryň ähmiýeti uludur. Türkmen taýpalarynyň bütügli baradaky ideýa Salyr gadanyň şagary bilen baglanşykly legendalaryň birine has ösdürilýär. Onda şeýle waka görünýär. Eýranna Turanna Salyr gadany meşhur pelwan güýçlük hem parazatly adam hökmüni tanapdyrlar. Ýöne onuň ogly bolmanmış. Ol Mekke baryp Käbe, Medine baryp hem Muhammed peýgamberiň guburyny ziyaret etmegi göwünne düwüp ýola düşüpdir. Şeýlelikde ol Muhammediň mazaryny düýnäp 3 gije ýatýagy, 3-nji gijede onuň düýşüne peýgamber gelip, oňa öýüne gaýtmagy targyd edýär. Şondan soň Salyr gadanyň ogly bolýar. Oňa da teke Muhammed peýgamberiň kömegi bilen doglan şagy diýip at goýýarlar. Soň-soňlar bolsa adatça türkmenlerde bolýar. Onu ýöne teke diýip atlandyryp başlaýarlar. Salyr gadanyň ikinji oglunyň ady Sary bolupdyr. O diýsen edermen ýigit bolup ýetişipdir. Şonuň üçin hem oňa Ersar diýip başlapdyrlar. Salyr gadanyň şondan soňam iki ogly bolupdyr. Olara Ýomut, Saryk diýip at goýupdyrlar. Beýleki bir legendada hem dogonluk ideýe dowam etdirilip, teke adynyň gelip çykyşy başgaçarak düşündirilýär. Onu esasan şeýle diýilýär. Salyr gadanyň Saryk, Sary we Jan Mehmet diýen 3 tane ogly bolýar. Günlerde bir gün Salyr gadany peşenegler öldürüp gidýärler. Ogullar atasynyň ganyny almagy karar edýärler. Şonda Saryk bilen Sary bir kemsiz ýaralanýarlar. Jan Mehmet bolsa olara kömekçi tekke berji bolýar. Netijede Sary düşman tapyp onuň atasynyň aryny alýar. Görkeden edermenli üçin onu şondan soň Ersar diýip, Jan Mehmet bolsa tekke diýip atlandyryp başlaýarlar. Tekke ady bolsa, soň-soňlar tekke ýurulup gidýär. Ersar adynyň gelip çykyşy barada Günbatar Türkmenistana ýaýran legendalaryň birine başga ýylrak maglumatam berilýär. Salyr gadan maňyşdakdan uzak bir ýerlerde doglanmış. Onuň Ýomut, Sarybay we Sarykdan 3 ogly bolupdyr. Salyr gadana Parslaryň şahynyň gyzynyň meşhur pelwandary çagyryp göreşip durýanlygy. Şonda kim ýeňse özüniň şoňa barjakdygy hakyna habar etdiler. Muňa Salyr gadanyň özü dermen bolýar. Sebäbi Salyr gadan öz döwrüniň ören güýçli pelwan bolupdyr. Şeýlelikde ol öz mülküni we ýylny zaýlyhany taşlap ýola düşýär. Ol göreşde şahydynyň üstüne çykýar, hem oňa öýlenýär. Şo günler onuň ýylyna düşmanlar Salyr gadanyň mülküni talap, gyzyny bolsa garna gedip alyp gidýärler. Bu habary eşitip, ol gyzynyň ýedegine çykýar. Düşmanlar bolsa onu tutup öldürýärler. Salyr gadanyň şol kürt aýalyndan bir ogly bolýar. Oňa Teke Mehmet diýip at goýýarlar. Ol ýösüp ulanan soň güýçli adam bolup ýetişýär. Günlerde bir gün ol ejesinden kakadan soraýar. Ejesi bolsa oňa kakadan düşmanlaryň öldürendigini, onuň öz ýurdunda başga oglarynyň bardygyny aýdýar. Muny eşiten Teke Mehmet türkmenliň arasyna gaýdýar. Ol maňyşlykda toýlarda ul göreşlere gatnaşýar. Bir gezek oňa Salyr gadanyň ulagly Ýomut bilen göreş tutmak mesele edilýär. Şonlara göreş tutuşlarynyň meňdeşdigini, güýçleriniň bolsa dürli-dürligini duýýarlar. Şeýlelikde olar tanyşyp özleriň dogonlugyna göz ýetirýärler. Ahyrda 3 dogon Ýomut, Sary, Teke Mehmet birleşip özleriň atasynyň aryny alyp, uýasyny bolsa düşmanyny halas etmek uğruna çykýarlar. Olar uýasyny gözläp tapýarlar. Ýöne o gyz watanyny şondan soň gaýdyp barmak özüne uslyp bilmänmiş. Ýöne onuň maslahaty bilen 3 dogon düşmanyň beýle kaýaryndan bolan gyzyny alyp gidýär. Şeýlelikde Ýomut öýüne doranyp gelýär. Sary bilen Teke Mehmet bolsa atasynyň aryny ýerine salyp gaýdyp gelýär. Şonu Sary edermenlik görkezden üçin Ersar diýen ada munasip bolýar. Käbir riwayatda Ersar taýpasynyň aýry-aýry urugynyň gelip çykyşy hakynda da habar berilýär. Mysal üçin Ersarlaryň olam şakasynyň döreýüşi hakynda halk riwayatlarynyň birine şeýle waka beýan edilýär. Bir gezek Ersar baba ýylygyna uly toý edýär. Toý edinge ýerleşdirde eleýsem uzak ülkelerden mihmanlar gelýär. Ersar babanyň ogullary hem agtyklar ören köp bolýar. Olaryň hemmesi toýda barasyna gatnaşýar. Olaryň arasynda bir ýaş ýigit özüniň çalasynyňy, başarjanlygy, işçenligi, sadalyk hem de edepbiligi bilen tapaklanýar. Bir gidiň özüne alyp barşyny synlap
Oturan mehmanlaryň biri Ersar babadan "Oğlun nämeňiz bolýar?" diýip soraýar. Şonu Ersar baba mehmanyna "Olam biziň oğlumuz" diýip jogap berýär. Şo döwürden başlap ony "Olam" diýip atlandyryp urapdyrlar. Ondan öňe ösen nesillere bolsa "Olamlar" diýen at galypdyr. Halk rewayatlarynyň şeýle görnüşleri taryhy öz boluşly beýan edýänligi bilen ünsüýüne çekýär. Olaryň esasynda bolsa hakykatyň bir bölegi ýatyr. Türkmenlerde gowa adamlar ýa-da özüne has yaran kişileri öz adamymyz ýa-da olam biziň oglumyz diýmek däbi ir wagtlardan bäri bar. Ýokarda getirilen rewayatda olam o da söz düzümleri kataryna goşmak, degişletmek mümkin. Ogullarymyzyň bir hasap edýär. Şolaň hasabyny goşýar diýen maniny berýär. Käbir çeşmeler suruh ulamalaryny da ersarlara daşardan goşulan şol 25 urugyň biri hasaplaýar. Ýöne bilen olar öýlerini ersar hasaplaýarlar. Olaryň ady da soňlugy bilen olam görnüşinde tutulyp başlanýar. Biziň biziň başragyny edebiýatçylaryň käbirini Ogurjuk Alpy legendar Göreğlü'nün prototip hasap etmek meýilleriniň bardygyny ýagdadypdyrlar. Ersar babanyň hemde onuň ýylnyň taryhy bilen gyzyklanyp, käbir taryh çeşmeler deriňe çykanmadan soň edebiýatçylaryň şol ideýasynyň jany bar bolaýmasyn diýen pikir bizde de döremän durunok. Şeýle diýmegimizde käbir deliller bar. Mälim murşýaly. Ersar babanyň aňyrsy asly salyrlardan bolan Ogurjuk Alpa baryp diýär. Ogurjuk Alpyň atasyna da Garagazy bel ýa-da Garahan diýilýär. Şu ýerde bir Ogurjuk ýa-da Ugurjuk Alp bilen meşhur Göreğlü'niň öz ýylgyny, watanyny duşmanyny goramak uğruna eden gahrmançylyk hereketlerini haýsydyr bir meňdeş epizodlary ýa-da umumlyklary gözüňe tutmaýar. Munyň öz taryhçylaryň we edebiýatçylaryň geljekde düýpli ýuran böl meselelerini bir bolsa gerek. Şoňa görä biz makalamyzyň ahyryny okujunyň gündüni türkmen klassik edebiýatynyň 18-nji asarda ýaşap geçen görnükli wekili Şeýdaýynyň dörejçiligindäki bir taryhy goşga çekedim diýilýär. Mälim bolýar. Şeýdaý türkmenleriň salyr taýpasynyň Kiçi Ağa tiresiniň arslan ýa-da ýeýke urugundan bolupdyr. Ol takmiran 1730-njy 1800-njy ýyllar aralygynda ýaşap geçipdir. Şahyr türkmeniň ahwaly diýen şo taryhy goşgudyny halkymyzyň başyndan geçiren ulusýat wakarly barada gaýsy hem usatlyk gurulýar. Goşgudaky Körhan ogly Ugurjuk alyp gardy türk ýylyn at salyp, Göwroloňa at galyp pajaryp geçdi sag soly diýen teterler aýratyn tüýüne çekýär. Şahyryň teterleri Ugurjuk Alpyň Göreğlü'niň prototipi bolanlygy hakynda pikiri ýene bir tasdiklaýar. Şeýdaý ogu taýpalarynyň bir wagtlar uly şöhraty eýe bolanlygyny ýatlap, halkymyzyň gahrmançylykly geçmişine goňýar. Soňky asarlarda türkmen halkynyň ahwalynyň juda pede düşenligini biçak gynanýar. Şahyryň lirikasynyň hemde Gülsen Uber destanynyň baryp 14 ýyl mundan öň çap edilendigini, onu tapmagyny kynlygyny gözüňe tutup, aýratyn türkmeniň ahwaly diýen goşgunyň biziň temamyz bolan gösgöni baglanyşykly bolan üçin onu şu makalamyzyň ahyryna doğrulugyny okujulara höderlemek makul bildik. Türkmeniň ahwaly. Ýannakdan pes, dagdan belent bolly türkmeniň ahwaly. Aýag astyna oba kent olly. Türkmeniň diýip ýoly. Ey yumrulmuş köne dünýä, kimler saňa bolly eýe. Geçen günüm diýe ağlamak türkmeniň ýoly. Bir sallançak dokudogdan. Münni düşdü geçdi döwran. Köne dünýä soň weýran şuna meňdär mekraly. Kırık şäherden hıraz aldy. O dili älime dolly. Çok döwran gelli sowully. Kan onuň däbi ýoly. Körhan ogly Ugurjuk alyp, gardy türk ýylyny at salyp, Göreğli oňa at galyp, paz alyp geçdi sag soly. Dogrup ikinji Ugurjuk ýada satylandyr bir çak. Döwran dolunýandyr her çak, düzlener türkmeniň haly. Gel Şeýdaý köňlüň alda. Yalan söz çykyp her dille, her bela bolsa görelli. Bulunurdu biriň ýyly. Görüşmi diýal goşguda türkmeniň geçmişde ahwalynyň
Yannakdan pes bolanuna gıyınınç, kä dağdan belin. Şan şökratlı bolanuna qonç duygusu güýçli. Şahyryň bir sallançak doku dogran. Münni düşdi, geçti döwran teterleriniň aňyrsyny. Ulu tarihi wakaraň ýatany görnüpdir. Şeýdaý uğurjuk alypdan soň ýene bir uğurjugyň dörenligini aýdýar. Ýöne onuň düşmany hatylandygyny, dönüp golup çykanlygyna gatygynyny. Bu wakalaryň özi düýpli öwrenilmeli meseledir. Eğer sar baba hem de onuň ýyly hakyndaky gurrunmyzy tamamlamak bilen biz şu tökbetimiz tarihimizdaky bir uğry düýpli öwrenmekde başlangyç bolar diýip umyt edýäs. Hozenepes 18-nji asar türkmen taryhyna meşhur şahslaryň biridir. Hudojnik onuň suratyny çekenem bolsa, soňky ýyllarda o barada ýörüýte film çykarlanan bolsa, entek oň ömür beýany türkmen halkyna dogly aýdyň däl. Has gyýdan rýan ýeri. Onu taryhyň sahypalaryndan hem tapmak mümkin däldigidir. Çünki onuň ömrü we alyp baran işleri taryhy nukta nazardan heni dogly öwrenilenok. Emma türkmen halkynyň arasynda Hozenepes barada köp sanly rivayetler, legendalar saklanyp galypdyr. Halk onu edermen, watançy adam hökmünde hemişe ýatlaýar. Arhivlerde saklanyp galan uzypsy taryhy maglumatlar da oň şeýle adam bolununy şaýatlyk edýär. Hozenepes söýün ogly Demirgazyk maňyşdykdaky ýykylgan diýen obada takmiran 1678-nji ýylda dünýäge iner. Onuň ata-babalary maňyşlygyň agaçly, Gyzyltam, Eýdoý, Garagaş diýen obalaryny ýaşapdyr. Hozenepes türkmenleriň Abdal taýpasyndan bolup, Meňli Hojanyň 5-nji nesli hökmünde tanyrlypdyr. Ol 1717-nji ýylyň 11-nji oktýabryna Kazanyň gubernatory Saltykowa öýüde barada beren maglumatyny men türkmen Galmy Kany Aýukynyň garamagyndaky Seýdaly sultanyň mülkünden ýaşaýan yerim bolsa, düýp garaganyň golayyndaky Çargy Gowat diýip görkezipdir. Köp ýyllaryň dowamyny Gülmatar Türkmenistanyň türkmenleriniň arasynda Hozenepes barada saklanyp galan rivayetleri öwrenmek bilen Meňli Hojadan soňky nesliň şejeresi düzüldi. Ine şol şejeri. Meňli Hojadan Myrali Begden Hoja Hasym, Hoja Hasymdan Mehmet Rıza hem de Hojaniyaz. Mehmet Rızadan Janaly Meňli. Hojaniyazdan Erniyaz, Mehmet Niyaz, Söýün Hozenepes. Ýykylgan obasynyň golaýyna konumçylykda Myrali Begin madarynyň üstüne bina edilen ýadygarlyk biziň günlerimizde şeň saklanyp galypdyr. Halyba ýazganyň 60-njy ýyllarda bize beren gurruna görä şo ýadygarlyk Hoja Hasym tarapyndan bina edilipdir. Asliýetinde bir ýaşulynyň beren maglumatlary hakykatdan kän bir daşlaşmaýar. Halyba ýaga şo ýyllarda Hozenepes Piotr Paşaň ýanyna baranyny 35 ýaşlaryň şägindäki adam bolupdyr diýip maglumat beripdi. Ýazyjy Gylyskuliýew bolsa Magtymguly romanyny öz çaklamaryny taslanyp Hozenepes Rus imperatorynyň ýanyna baran wagtyny ýaňy 40-dan geçen adam diýip belleýär. Abdallar maňyşlygyň siýasy durmuşyna işçen gatnaşan adamlar bolupdyrlar. Olar belli derejede söwdä işini alyp barypdyrlar. Hozenepes hem öz wagtyny Xiwa hem de Astrahanyny tanymyl adamlaryň biri bolupdyr. Ol Rus imperatorynyň güýjüni olmak bilen Amy derýanyň suwunyň gaýtarylyp berilmegini gazanmagy özüniň mukaddes borçy hesap edipdir. Bu onuň ýokary derejedäki watançylygynyň netijesidir. Ol özü maňyşlykly bolsa-da, Balkanlar barada atgalyk aladan edipdir. Suwsuzlyk ýararly dogduk mekanlaryny taşlap, maňyşlyk etraplaryna göçüp baran şol ýyly ýardym etmek üçin ol şundaka hereket edipdir. Hozenepes aslada tötänlik bilen dören şahsiýet däl. Ol öz halkynyň bähwitlerini we umytlaryny aran hakyky wekili boldy diýip oňa münasip baha beren akademik Annepesow sözüň dogry manysyna mamladyr. Hozenepes Astrahanyna Iranyň Gilyan şäherinden gelip Hristiýan dinini kabul eden Zamanbek atly bir täze bilen tanışýar. Duşuklaryň birinde Hozenepes oňa Rus imperatoryna mühim bir habar ýetirip, döwlet üçin ýören bähwitli işiň başyny başlamak istediğini ma'lum edýär. Özgedeginde Zamanbek onu Rus imperator bilen
duşurmak mümkinçiliğinin bardygyny syldarýar. Bu alajykda Zamanowyň gözülen öz hususy bäkbitlerini uğralanlygyny unutmak bolmaz. Netijede Zamanow Hojenepedi Sankt Peterburg alyp gidýär. Doğrudan 18-nji asyryň başlaryna owaly türkmen adamy üçin Rus padşahynyň ýanyna gidibermek ýeňil ýelpa iş däldi. Türkmen halkynyň şo döwürdäki keçik baly Hojenepedi bir ýeňil bolmadyk ýola çagyrypdy. Hojenepediň şol taryh sapary 1713-nji ýylda bolup geçipdi. Zamanow Hojeneped bilen ilki duşuşunda Rus imperatorynyň adyny tutmak bilen Sankt Peterburgda ýaşaýan Gvardiya porusçy Aleksandr Bekovich Cherkassa ananýady. Şonuň üçin Hojenepedi Peterburgda ilki Bekovich Cherkass bilen tanışdyrýar. Bekovich Cherkasskyň kömegi netijesinde Hojenepedi 1714-nji ýylyň ýazyny Rus imperatory Pyotr I bilen duşuşmagy mümkinçilik görýär. Hojenepediň maglumatlaryny imperatorun hut öýdi uly gyzyklanma öyle diňläpdir. Öz ähmiýeti boýunça şu taryhy duşukdy. Hojeneped Amy Deryanyň odur Kaspi deňizine guýanlygyny, emma Hywollaryň ony Aral deňizine tarap öwrenligini Pyotra habar berýär. Şonda ol Hywollaryň muny esasan Russiýanyň hupyndan goranmak üçin olaryň Kaspi deňizinden uzwaya geçip Hywa hanlygyna çenni ýüdüp gelmeginiň öňüni almak niýeti bilen edenliklerini imperatora düşündirýär. Hywollaryň basan şol bögedini açyp deryany henidem saklanyp galan öňkü ury bilen ýene aktyryp boljakdygyny Pyotr öňüne çekýär. Eger Ruslar bir işe başlamakçy bolsalar, olara türkmenleriň höwes bilen kömek etjekdigini wada berýär. Hojeneped şonuň bilen birlikde Amy Deryanyň uğruna altyny çägäniň bardygyny imperatora maglumat berýär. Bolsa Pyotr I üçinem Rus imperiýasy üçinem iň bir täsin we zerur maglumatdy. Tarihi dokumentlerde Rus imperator bilen Hojenepediň arasynda bolan gurrun ýazgysynyň galmanyny üçin biz ony hemme tarapdan öwrenmek mümkinçiliginden mahrum. Ýöne bilen türkmen halkynyň wekiliniň uzak aralyklary söküp, dürli kynçylyklara döz gelip, Russiýa üçin zerur bolan maglumaty ýetirmekden başlap, ýene nähili hususy bähwiliň bardygyny Sankt Peterburgda sorandylar diýip pikir edýär. Çünki Hojeneped üçin iň esasy zerurluk Balkan ýetraplaryna Amy Deryanyň suwuny gaýtaryp bermek dahyry. Emma Rus imperatorynyň wekilleri 1714-1717-nji ýyllar aralygyny Balkan türkmenleriň durmuşy bilen gören gazyklanmandylar. Pyotr I onuň işini dowam etdirdiler. Hojenepediň maglumatyny Rus imperiýasynyň günnäger baradaky daşary ýadatynyň peýdasyny unutdurlar. Hojeneped bilen bir wagtda Sibiriň gubernatory Knyaz Gagarin kiçi Buharadan daş bolmadyk Erkes şäheriniň golundaky deryada altyny çägäniň bardygyny habar berip, imperator eýen ma'lum bolan maglumaty ýene bir tasdikleýär. Popov, Beýik Pyotr'un döwrüne Russiýanyň Hywa we Buhara bilen gatnaşyklary diýen kitabyny, Hywanyň şo döwürde Russiýada bolan ýylçysy Açerbi Aşurbek Knyaz Gagariniň aýdanlaryny tasdiklap, şo ýerde berkitme urup, ony garnizonly üpçün etmegi Beýik Pyotr teklip etdi diýip ýazdyr. Umuman, Hojeneped tarapyndan başlanyp, başgalar tarapyndan üstüýetirilen maglumat Pyotr I-de uly gyzyklanma döredipdir. Şonuň netijesinde ol bir möhüm işiň uğruna haýr etmän çykylmagyna öýdi görkezme berip başlapdyr. Şo babatda onuň 1714-nji ýylyň 29-njy maýyna çykaran fermany aýratyň ähmiýeti ýedir. Ol senata beren görkezmesinde Hywa hanyň tagta çykmagy bilen oň gutlaw uğratmagy. Şondan soň Buhara hanlygyna baryp, Söwdäniň halyny habar almagy. Şol wagtda Erkes şäheri barada da gerekli maglumatlar toplamagy tapşyrýar. Şo günüň özünde Beýik imperator Kazan gubernatory Saltikowa Agdaran şäherini amala aşyrmak, hemde Kaspi deňiziniň günnäger kenaryny we Amy Deryanyň deňize uýan uğruny barlamak üçin Bekovich Cherkasskyň ýol başlygyna gurulmaly ekspedisiýa, äli zerur bolan şertler döretmek barada görkezme berýär. Aleksandr Bekovich Cherkasskyň ýol başlygyndaky ekspedisiýa 1715-nji ýylyň 25-nji aprelinde ikinji gede Kaspi deňizine çykýar. O ýolda Guriba sowlup, soň Maňyştak ýarym adasyndaky düýüp garagan aýlygynda kenara çykýar. Şo ýerde Russiýanyň raýatynda bolan Galmy Kany Aýukyň garamagyndaky türkmen taýpalarynyň ýaşulary duşup, olardan Amy Deryanyň Kaspi deňizine guýan uğru barada maglumat soraýar.
Türkmen ýaşullary Hozenepediň maglumatyny ýene bir gek tasdikleýärler. Bar ýogy 20 wörst çakyrym aralygy gazmak bilen derýanyň suwuny ýene de deňize guýduryp boljak duwarda urun berýärler. Yerli maglumatlaryň ilkinji tapgyryny ýygnanandan soň Bekoviç Cherkassky ýanynaky nökerleriniň Nikolay Fyodorov we Ivan Zvanska Hozenepediň ýolbaşçylygyna Uğuzboyun uğurny Kaspy deňizine barýan saýdarlap Krasnovodska çenini gitmegi tapşyrýar. Öýde bolsa uly ekspedisiýa bilen Krasnovodska uğraýar. Käbir maglumatlarda Uğuzboyun uğurny ýydarlamaga gatnaşanlaryň arasynda agdaranlardan başga da ýene 3 tane Astrahanly adam bolupdyr diýip görkezilýär. Emma olaryň atlary hiç bir çeşmede agdalmaýar. Basen bolsa şolaryň arasynda Tarkovsky bolupdyr diýip görkezilýär. Emma Tarkovskyň tapary Hozeneped bilen baglanyşly däldir. Umumyň Hozeneped Zvansky we Fyodorov bilen düýüp garagandan köne hygo ýolunu ýydarlap Amir ýanyň aşağı akymyna tarap uğraýar. Olar düýeli 17 gün ýol ýörep Garagaş diýen ýere barpdyrlar. Şol ýerde olar Amir ýanyň akymy uğruny 2 kilometr uzunlukdaky bir böwede duşupdyrlar. Hozeneped şol böwedi Kaspy deňizine guýýan suwun kesilen ýer diýip ýanyna akra düşünýärdir. Garagaşdan 20 kilometrden gowrak araly geçenlerinden soň bir wagtlar suw akan köne zara duş ýelipdirler. Onu Uğuzboyun dowamy diýip hatap edipdirler. Zaryň uğru bilen 3 gün näp ýörenlerinden soň olar onuň iki tarapynda bir çak oturan ýylatyň taşlap giden mekany duşupdyrlar. Olar Ata Ibrahim diýen ýere baranlaryny Hozeneped şonuň aňyr gitmegi gerek däldigini, tebäbi inni hywallar duşma kopunyň bardygyny ýanyna akra düşündiripdir. Onuň topary 2 hepde ýol geçenlerinden soň Krasnovodska barp ýetipdir. Dogrusy Hozenepediň toparynyň Uğuzboy barada toplan maglumaty Bekoviç Cherkasskyny dogry kanagatlandyrmandyr. Ol Krasnovodskdan ýene-de Uğuzboyun uğruny ýerli türkmenler bilen birlikde Astrahany dwarýanyň Tarkovskyny uğradypdyr. Emma şo türkmenler hem hywallardan howatyr edýänlikler üçin Tarkovskyny Ata Ibrahimden aňyr ekitmendirler. Görüşme diýali Bekoviç Cherkasskynyň ekspedisiýasy Uğuzboy dogry öwrenip bilmendir. Emma Hygo handagy bilen Kaspy deňizi aralygyna bir wagtlar suw ýolunyň bolanyny indi onuň deňize guýmaýanyny bilen birinji tasdiklanypdyr. Ekspedisiýanyň şol materiallaryny uğralyp 1717-nji ýylda Piotr I Parijde dünýä meşhur kartograf Guillaume Delisle Amir ýanyň we Sır derýanyň Kaspy deňizine hakykatdan guýmaýanyny barada gurrun beripdir we şo wagtlarda hereket edýän kartalar degişli düzüşler girdipdir. İlkinji ekspedisiýanyň netijeleri boýunça taýýarlanan arxiv dokumentlerini Bekoviç Cherkaskynyň Hozenepedi ýetwarly adam hatap edenligi, oňa uly hormat goýanlygy aýdyň duýulýar. Ol ony Krasnovodskdan ýöne uğradyp goýberýändir. Onu öz ekspedisiýanyň agdaty hökümini düýüp garagan aýlygyna çenne gämide alyp gaýdypdyr. Hozeneped bu arada şeýle diýer. Bir de şol Gyzyl suwdan Krasnovodskdan düýüp garagan aýlygyna çenne gämide bilýip gitdik. Şo ýerden meni jena Bekoviç Cherkassky türkmen ýerine uğratdy, öýde bolsa Astrahan tarap gitdi. Bekoviç Cherkaskynyň birinji ekspedisiýasynyň netijeliginden Piotr I ören hoşal bolupdyr. We 1716-njy ýylyň 14-nji fevralyna täze wedipeler ýöne sürýän fermana gol çekipdir. Bekoviç Cherkassky şol etapda 1716-njy ýylyň sentýabryndan 1717-nji ýylyň fevralyna çenli aralygyna Astrahan Krasnovodsk aralygyna gidip gelmek bilen düýüp garaganda we Krasnovodskda 2 berkitme bolupdyr. Hozeneped düýüp garaganda Bekoviç Cherkaskynyň ekspedisiýasyny garşalanan bolsa bir oňa gatnaşmandyr. Bekoviç Cherkassky özüniň iň soňky ekspedisiýasyna taýýarlyk görýär. Indi bolsa ol gösgöni Hygoa gitmeli. Ol Rus imperatorynyň 1716-njy ýylyň 14-nji fevralyndaky fermanyna gödüňüne son esady wedipetini ýerine ýetirmeli. Bekoviç Cherkassky elçilik missiýasyny amala aşyryp, Hygo hanyň Russiýa ýykyn etmegini gadanmaly. Şonuň bilen birlikde ol Uğuzboy meselesini çözmeli. Mümkin bolsa Kaspy bilen Hygo çenini suw üstü bilen çykarýaly ýol açmaly. Ekspedisiýa gatnaşjylar
Guriften ýygnanyşmaly edilipdir. 1717-nji ýylyň martynda Rus goşunynyň dürli görnüşleriniň wekilleri berde jemlen uratdylar. Bu ekspedisiýa gatnaşanlaryň sany barady, dürli maglumatlar bar. Olardan uğrarynsa oňa 2200-den 6000 geçen adamyň gatnaşanlygy göňüne getirmek bolýar. Hozenepes ekspedisiýanyň hataryna Astrahanyna goşulan bolar çemeli. Çünki Bekoviç Çerkaskiň başçylygyna deňiz arkaly Guri we şeňne gidenleriň arasyna onuň dogonlary Söyünç, Akmürde, Zamanow, Frankenberg, Palçykov, Volkov ile bir gatarda Hozenepesiň amady bar. Ekspedisiýa 1717-nji ýylyň 20-nji iýunyna amasyz ören ysty günlerde Gurifden Hywa tarap ýola düşýär. Ol 15 günne 300 ýorst ýol geçip üstü ýurda etdiler. We 45 günne bolsa bary ýogy 1350 ýorst geçip bilýär. Olar suw tapmak üçin köne guýlary arçamaga, hatda täze guýlary galmaga da mejbur bolýarlar. Dogrusy bir Rus ekspedisiýasyna Hywada da onuň töwereklerinde guja gaçyp garaşmaýadylar. Bu meselede belli bir derejede kıyınçılığın döremeginiň ähtimallygyny Bekoviç Çerkask aňýady. Rus imperiýasynyň raýatlygyna garamazdan Galmy Khan Ayuki dürli sebäplere salgylanyp ekspedisiýa ýol görkezji hökmünde Manglay Kaşkany we onuň ýany bilen bary ýok 10 adam iýerýär. Ayuki Khan Hywa bilen Russiýanyň arasynda 200 ýaly alyp barýardy. Ol Hywa Hany Şirgazyny ýola düşen Rus ekspedisiýasynyň duşmançylyk maksady bilen barýanlygy bardy eýem habar edipdi. Ekspedisiýa üstüýurdun üstünde ýalgy guýhyna ýetenne Bekoviç Çerkask Hywa Hanyna gymmat bagal sowatlary goşurmak hemde öýüniň Rus imperatorynyň ilçisi bolup gelýändigini ma'lum edýän haty hökümdara öňünden ýetirmek üçin Dwaryanin Kereytowy ýanynyň 100 askerden sapar edip ýerýär. Bir wada Han Rus saparyny elbet kabul etmedigen bolsa, soň ýagdaý düýbüni ütgär. Manglay Kaşka ekspedisiýa Çillen guýsyna barandan soň gürümjürüm bolýar. Ol Kereytowyň uğranyny bilip, Hywa Hanyna Ayukiň gizlin sargydan ýetirmek üçin ekspedisiýany taşlap gaçyp gidýär. Manglay Kaşka Hywa Hanynyň duşşan soň Kereytowy ýaralanýarlar. Onuň ýanyna eskerler bolsa türümlere dükýärler. Şopurdotdan soň Hozenepes ekspedisiýa ýol görkezmek öýüsini alýar. Ol awgust aýynyň başlaryny ekspedisiýanyň üstüýurdun günnäwir iňelgesinden aýbewre getirýär. 15-nji awgustda bolsa Garagazyň boýuna düşýärler. Ene şu ýerden Bekoviç Çerkaskiň başçylygyny ekspedisiýanyň ters täreýi başlanýar. Olar Han goşunynyň bir näçe gedek çaknaşmaly bolýarlar. Hanyň wekillerden duşşuklarda ýödara gynansyzlygyň bardygy has aýdyň duýulýar. Şirgazy Han we onuň wekilleri Gurhanyň andiştelerde ekspedisiýa gatnaşýanlary ähtiýarlyk bilen gyrmak barada pikirlerini el çekmeýärler. Bekoviç Çerkaski Şirgazy Han bilen näçe ynamly gurrun etsedi. Geparasynda Hanyň öýlerini Hozenepesi bermegini talap etmegi onu geňirgendirmän durmandyr. Ol Han goşunynyň udakda ýerleşen öz lagerine kömekçi eskeri Maksimi uğradyp, oňa hiç kimi bildirmän Hozenepesi arabada gizläp, üstüni ýapynja bilen örtmelligini, onu hiç kimi görkezmeli däldigini hemde oňa 4 adamdan ibarat garul goýmagy tapşyrýar. Derýanyň Portugallyň ýerine Han munşa köp adamy bir şäherde ýerleşdirmek mümkinçiligiň ýokdugyny bahane edinip, olary bir näçe şähere bölmegiň zerurdugyny ma'lum edýär. Munyň özi Şirgazy Hanyň nowatda kilegärligidi. Emma Bekoviç Çerkaski öýüniň sadalygy, güýnaçyklygy derhal oňanyp, Tatar ýigidi Altyn Usyaynowy atryadyna iýerýär hemde olaryň Hanyň wekilleriniň aýdandan bolmalygy barada görkezme berýär. Şonuň bilen birlikde Usyaynow neperi öňküsiýaly arabada gizläp saklamalygy barada Bekoviç Çerkaskiň adyndan atrýatdakylar ýene-de bek tapşyrýar. Tarihi dokumentleriň şaýatly etmegine görä, Hywalılar Bekoviç Çerkaskiň atryadyny 5 topara bölüp, olaryň her birini Hywa, Ürgünç, Hazaras, Gürlen we Şöhrabat, Şabat ýaly şäherleri berýärler. Şonda Rus atrýatlaryny adamlaryň her biri üçin orta atapdan Hywalylaryň üçüsini olaryň ýanyna uradypdyr. Aradan köp wagt geçmän kada Ruslaryň
Yaraglaryny ellerine alıp olary köpçülüklerin garagulapdyrlar. Ozenepediň bagytyna onuň üstünden Ağa Mehmet diýen bir hyýgol türkmen adam gelýär. Ol ony arabadan çekip çykarýardy, kellesinden tellesine aýryp, onuň üstünden ullukan aýal ýaglygyny atýar. Onu götürüp Bekowy Çerkaskeniň hemde Hyýwa hanyň çadırlarynyň golaýyndaky çatmada ýerleşdirýär. Kötötenliň netijesinde ol öz ýol başçysy Bekowy Çerkaskeniň helak edilişini gözü bilen gören şaýada öwürlýär. Hanyň çadyryna ilkinji gelek Mihail Zamanow getirýär. Onuň kellesini çapyp aýrýarlar. Soňra Dwarýanyň ekonomy getirip, onu şeýdip çedalyndylar. Üçüncü tapar Bekowy Çerkaskeniň çadyrynyň getirip, köýneginiň başa geýimini çykarýarlar we onuň kellesini kesýärler. Kellede kesilen adamlaryň üçüsiniň jesedini hyýwa edýärler. Şo ýerde olaryň dersini sypyryp, olary samyndyk ýalar we Aydar derwesinden asyp goýarlar. Muravyow onuň Bekowy Çerkaskeniň hamyny sypyryp deprege çekdiripdirler diýip maglumat berýär. Bekowy Çerkaskeniň tagalar netijesinde hemde hyýgol türkmen Ağa Mehmediň tütänin gabat gelmegi we rehimdarlygy bilen aýylgyn içinde Ozenepediň başyndan sogulyp geçýär. Soňra Ağa Mehmet onu öz öýüne alyp gidýär. Ağa Mehmet onu ölümden halat edenim bolsa, Ozenepedi öz ýerine iki tany galmygy ýetir tutup ýermäge razy edip, üstüne de Allah'a rahatly bir sowdur ýigidin kepil geçmegi bilen erkinlik goýberýär. Ozenepedi Polat diýen hyýgol tatar tanysy bir bedewat berýär. Şo aty menip ol giýjanyň içinde hyýgodan çykyp gidýär. Özüniň türkmen eline ýetmäge 3 gün galyny onuň menip barýan aty ýykylýar. Ýoluna Ahmet Sawat diýen bir türkmen täzer duşýar. Şol täzer Ozenepedi te düýüp garagany çenini öz bilen alyp gidýär. Düýüp garagana gelenden soň Ozeneped galmy kanyň şo etraplardaky dikmesi Seyit Ahmet Sultanyň ýanyna barýar. Olana bolup geçen wakara gurrun berýär. Sultanam onu gala, şo wagtlar komandirgeden patpolkovnik annen kiwin ýanyna alyp barýar. Annen kiwin ruhsat bermegi bilen Ozeneped 10 gün öýünde bolup oňa soňra Astrahany gurulýar. Ozeneped Astrahany ekspedisiýada bile bolan ýoldaşlary Altyn Useýnow, Fyodor Yemelýanow, Mihail Belaterkin dagy bilen duşýar. 40 ýyl gargan bolanyny da diňe azaly eten ölýän uraçemeli. Bekowy Çerkaskeniň ekspedisiýasynyň naky adamlary haýynlyk güle gıranlaryna da bular aman galypdyrlar. Useýnow hanyň ýanyna agynyň tagallasy bilen ölümden halat edilenleriň arasynda galypdy. Yemelýanow ilki başda emele gelen basabaslykda gaçyp sapypdyr. Balaterkin bolsa çapylyp öldürilenleriň arasynda bir gün yaraly ýatyp erte turup gaýdypdy. Olar dürli ýollar bilen ýene-de Astrahanyna gelipdirler. Bir ýerde bolsa olary Kazan gubernatorynyň ýanyna uradypdyrlar. 1717-nji ýylyň 11-nji oktýabryny gubernator Saltykov olary sonra gelipdir. Emma biz şunça meşhurlyk gazanan Ozenepediň adyny şondan soňky döwrüň resmi çeşmelerinde de, taryhy dokumentlerde de näme üçindir gabat gelmeýär. Ýöne o barada anyk bir zat aýdaýmagam aňsat däl. Doga bitdi guzur gaýratly bu adamyň orta ýolda ýan berip galanlygyna da ananasyn gelmeýär. Aleksandr Bekowy Çerkaskeniň ekspedisiýasy helak bolandan soň Rus ady gatnaşyklaryna sowukly araşýar. Russiýada orta ady meselesine ören ýagylyk bilen hatda oňa ananmazlyk bilen garamak meýil döre bolýar. Büýülke häsiýetlendirilende oňa hatda hileler, mekir, durnuksuz ýeni ýarlyklaryň ýelmenen halatlaryň bolupdyr. Beýleki bir tarapdan bolsa, Piotr I aradan çykandan soň onuň ömrüniň ahyrky ýyllaryna başlanan bir ekspedisiýa ýürüşlerini dowam etdirmäge Russiýanyň siýasatyna kän bir hyzywam duýulmaýar. Rus ekspedisiýalarynyň maňyşdyň üstünden geçmesiň wagtlaryny kesilmegi bilen şondan soňky ýazyw çeşmelerine Ozenepediň adam ýetip gidýär. Dünýä berle Rus imperatorynyň ýanyna ýagyşyn ýet bilen baran, soňra bolsa belli derejede öz teklibi boýunça gurulan ekspedisiýanyň başyna iýinen ergenişlikleri göýüňe tutup, onuň agasyna aglan Ozenepediň telim asır mundan ýöň ýaşap geçen bir merdana adamyň başyndan geçirenlerini göýüňe getirmegi maksat däl. Bu gerçek hakkında pikir öwrenimizde biz başga bir dady,
Ýani Hozenepedi Hygo hany şiir gadynyň ganym düşman hadaplanlygyny ýatdan çykarmaly däldir. Şu ýerde biz Aleksandr Bekovich Cherkasskynyň Ganhor hanyň elinden öýdi ýürtedi. Onun ganyny penjetini Hozenepedi bir mänligi aýratyny ýytamalylar. Şol pazygaly wakalardan soň taryhy eýem amykly giren Hozeneped hanyň kelle keterleriniň eline düşmän. Onun şu ýerde hemişelik galmagy mümkinmidi diýen pikir dörýär. Munuň öýdi elbetde bolup biljek sowal. Ýöne biz bir ýerde o janyndan gorkup o ýerde ýaşap bilmedi diýmekden ören daşda durýar. Şeýle pikire asla ýol berip bolmaz. Eger onuň şu ýerdedigi bilinip, ol ýele tarynan bolsa, munuň üçin diňe öýde eýsem hanyň elinden maňyşlykda ýaşaýan tutuş türkmen ýylnyň helak bolaýmagy juda mümkin zatdy. Ine şu sebäpdir ahwalatlarym onuň soňra Hygo hanlygynyň şäklerinden çykyp gitmegine getiripdir. Galip etse hut şolar ýar sebäpler bilen öz watanyny taşlap gitmäge mejbur bolan şahsiýetler taryhda ady ahyry. Hozenepediň şondan soň ykbaly barada gurrun berýän taryhy çeşmeleriň ýokdugy sebäpli. Biz o barada halk arasyna ýaýran legendalardyr, rawayatlary ýöwürlüp giden gurrunlary ýykyn etmeli bolýar. Olaryň hakykata nä derejede gabat gelýänligi barada bolsa, her bir adam özüçe pikir öwürüp biler. Halba ýaganyň gurrun gelmegine görä, Hozeneped Kazandan maňyşlyga duranyp gelipdir. Biz munuň şeýledigine ikirjiňlenmeýäs. Beýik Piotr'yň döwründe Russiýanyň Hywa we Buhara bilen gatnaşyklary diýen işte Hozenepede hemde Bekovich Cherkasskynyň helak bolmagy bilen baglanyşykly iş boýunça toğra edilen beýleki adamlara güne bildirlenligi barada da aýdylýar. Bizim gurrun döşmeli Halba ýagy Hywada bolup geçen şu pazygaly wakalardan soň Hozeneped uruklardan çekilenmiş. Ol Bekovich Cherkasskynyň ekspedisiýasynyň helak bolmagy dirarly. Özüne güne ýöňkeläýmeginden hem ähtiýaç edipdir diýen ýaly pikirlerimi aýtdy. O bolup biläjek ýagdaýdy. Maňyşlykdaky abdallaryň bir bölegi Hozenepediň ýol başçylygyna, Portugal atynyň tebitlerindäki türkmenleriň arasyna göçüp barypdyr diýip, legendalarda öňe sürilýän pikirim şu ýagdaýlardan gelip çykýan bolsa gerek. Emma Hozeneped üçin Hygo hanynyň howpy Ruslangydan pesdärli. Şonuň üçin innoň Hygo etraplaryna uzak galmak mümkin däldi. Rawayatlardan görnüşi ýaly şo pyrtykda da ol öz ýylynyň ýöne bir el götürip çykyp gidibermändir. Hozeneped bir gedek iki tany garyp adamyň hanyň permany bilen asylyp öldürmäge taýýarlanýanyny görüpdir. Wakar ötüp çygybazyga gelen pyrtotuny Hozeneped ýenne batyn atlanypdyrdy, dara gazanyň ýüpini hemde jellatlaryň ikisiniň kellesini alma diýaly galyjy bilen ýüzüniň guruna kelip gidipdir. Haýal etmän bu gözsiz batyr adamyň gözlegine çykypdyrlar. Şondan soň abdallar oňa hanlygyň şäginden çykyp gitmegi maslahat beripdirler. Hozeneped mehriban ýylynyň ykbaly üçin onuň hatyrasyna maňyşlygy, Hygo etraplaryny taşlap Günorta Astrabada tarapy guraýar. Ol etregiň üstünden geçýän Garasuw derýasynyň boýuna barýar. Şo wagtlar bir ýerler Persiýa hem Türkmenistanyň arasyndaky serket garaplanýar. Hozeneped Garasuwdan Günbatar tarapda Kümüştepe goly ýerde yer tutunýar. Kümüştepe Demirgazyk Günbatar Türkmenistanyny ýaşaýan türkmenler üçin odurulan tanyş ýerlerdi. Olar öz aralaryna söwda gatnaşyklaryny taklaýardylar. Hozeneped şo toprakda öýlenip bala çagaly bolýar. Bir gede Hozeneped gabat gelen gaýyk bilen Garasuw derýasynyň çep kenaryna geçýär. Gyýdyna gaýtmakçy bolanda bolsa, ol ulaw tapmaýar. Marsalyndan soň bir söwdegar gaýygyny küýdeden doldurup kenary gelýär. Ýogsa o ýerde küýde satyn araýaly adamam ýok eken. Hozeneped oňa sağ kenary geçirdi. Näçe diýse pul berjekdigini aýdýar. Şeýdi bol küýdeli gaýyga menip sağ kenary uraýar. Ýüdüp barýakalar. Derýanyň güýçli akymy derarly gaýyk çaýkananyna Hozeneped küýdelerden ýapyşmaly bolýar. Muny gören gaýykçy küýdeler dügaýteň näçe diýip gatyrganýar. Aňarky kenary geçenlerden Hozeneped küýdeleriň hemmesini satyn alýar. Olar gaýykdan düşüren üçin küýdeliň eýesine pul töleýär. Ondan ol gaýykçyny golejokdak tokoýdan taýyk getirmek üçin berýär. Munuň üçin oňa pul berýär. Iň soňunda da oňa ýene pul töläp getiren taýyk bilen küýdeliň hemmesini döwdürýär. Hozenepediň Garasuw derýasynyň sağ kenarynaky küýde döwdüren şo ýerine ýerli ilat häzirem taryhy ýer hökümini garaýamyşyn. Muny häzir gazetrekde ýaşaýan 30-njy ýyllarda Kümüştepe telim tapar baryp gelen Anna Ulaga
Çağılygyny ýeten uluda bolan 1990-njy ýylda Krasnovodskda aradan çykan Hacı Bibi Oradowadagam tasdiklaýarlar. Olaryň aýtmagyna görä, şo ýer häzirem Hozenepet diýilip atlandyrylýarmyş. Şo ýerde döwlen küýleriň jäji henidem taklanyp galanmyş. Padşah goşunynyň kapitany Muravyow 1819-njy ýylyň 1-nji awgustunda ak patlawukda ýeten ulyň töwereklerini deňizden kenara çykýar. Soňra ol ýazan işlerine şu etrapy rakany açyp, olar şo ýeriň ilaty. Deňize guýup duran Gürgen çay derýasynyň kümüştow renkli suwuny içýärler. Gürgenden Astrabada şenni bir günnäp ýol ýüremeli. Şonuň 7-nji mendiline bolsa Hozenepet atly bir derýazyk gabat girýär diýip ýadyar. Görüşme ýaly Kümüştepeýiniň tebitlerinde haýhydyr bir Hozenepetiň adyny göterýän ýene bir belli ýer bar. Rawaýata görä, Hozenepet özüniň aslynyň Astrabatly dälligini, maşgala agdalaryny her işini ýatladyr eken. Ol hemişe öz watanyna dolanyp barmagy arzu edipdir, aňartyny gizlemändir. Hallyba aýaganyň gürrüňine görä, Hozenepetiň şo aýalynyň ogly we gyýdy bolupdyr. Ol öz perzentlerine haşanam bolsa, maňyşlykda türkmenleriň arasyna göçüp gitmeligini ýatladyp durupdyr. Emma şo ýerden ýalňyz öýe gaýtmaly bolupdyr. Sebäbi öýe doguluk mekanyna özüne nähili garaýanlyklaryny oň ören bileti gelipdir. Ýyl arasyndaky gürrüňlere görä, Hozenepet häzirki Krasnovodsk şäheriniň 15 kilometr günmatar tarapynda, Kaspy deňiziniň kenaryndaky Abada diýen ýere ýetip, Gökbaba magzymynkada düşýär. Öýesi onu tanapdyr. Hozenepet bolsa, özüniň türkmen topragynyň bükün jöwünini ýatdan çykarmanlyklaryna diýen begenýär. Gökbaba magzym, oňa maňyşlykdan 2 gedek ýörüýte gelip, onu ýyda sorap gidenlikleri barada gürrüň berenine, Hozenepet muňa juda hoşal bolýar. Hozenepetiň Abadada bolup ýören günleri maňyşlykdan ýene 8 adam gelip, öz ýerine doranyp barmagy ondan hösçetlik göre talap edýärler. Ýöne ol öz maşgalatyny göçürip getirip, Abadada wagtlaryň urnaşmagy göwnüne dup ýören eken. Emma ol ýerleşleriniň erjelligi sebäpli maňyşlyga gidermen bolýar. Şonda ol Gökbaba magzyma Kümüştepeden oglunyň şu ýerlere gelämeginiň mümkinligini aýdyp, eger geläýdi, onu özüniň maňyşlykdan gaýdyp gelene şenni öýünde saklamagy. Ýöne şonda onuň Hozenepetiň ogludygyny hiç kime aýtmaly däldigini tapşyrýar. Sebäbi onuň bir ýerde garawsyz adam boljakdygyny düşündirýär. Emma rawaýatda aýdylyşyna görä, olar 9 adam bolup atlanyp Abadadan uğrap, Akyar diýen ýere ýetenlerini, öňlerinden galtamanlar çykyp olary öldürýärler. Gökbaba magzym şehit bolan beýbenneleri gaýbata gonamçylygyna jaýlaýar. Gaýbata gonamçylygyna gadim eýämlerde madara söýülip goýulan daşyň bir bölegi tapyldy. Şol daşyň üzünde nefes diýen söz saklanyp galypdyr. Ondan başga ýazgylar bolsa köp ýyllaryň geçmegi hemde ýel ýağmuryň täsiri bilen öçüp gidipdir. Şol teki daşynyň Hozenepetiňki bolmalygy barady. Ýyl içinde anyk pikirler bar. Eger şeýle bolsa, rawaýatyň hakykaty aňladýan bolaýmagy mümkin. Halk bilen baglanyşykly meselelerde aňartyna ýetmän, keretli bir zat aýtmak ýa-da köpçülik tarapyndan gollanýan bir zat red etmegem aňsady işdel. Şoňa görä, Hallyba aýaganyň Hozenepet hakynda gürrüňleri barada da şeýleräk bir ýagdaý emele gelýär. Ýöne bir ýerde nähilidir hakykata golaý zatlar köp. Şonuň üçin türkmen halkynyň taryhyna öçmejek ýygallaryň bir uly şahsiýet baradaky legendalar, rawaýatlaryň jany bar diýen gelip dur. Ýöne bir zat göli belli. Hozenepetiň tötenligini şahsy bolman, tutuş türkmen halkynyň bähwitleri uruna göreşen, öz halky üçin bol suwardyk edip, bu urda 18-nji asaryň şertlerini juda gaýratly hem pähimli bir adamyň elinden geljek işi aňyr ýany bilen etmegi başaran, halkyň hakyky gerçek ogly bolanyny görün jedelsidir. Ol taryhyň öňe çykaran gürrüňsiz uly şahsiýetleriň biridir. Indi bolsa Ahmet Eryanyň suwy türkmen topragyny güldarlygy öýgürip, halkymyzyň ykbalyna öz täsirini ýetirdi. Ol Hozenepetiň baş ardygydy. Goýul Hozenepet kanaly bolsun. Nur Muhammed İşan Hiyatxan Şelekenle we Kaspy deňiziniň günerto günnäwer kenarynda nähili şäherler durmuşa geçiren bolsa, Nur Muhammed İşanyň maňyşlykda şon sorak işleri amala aşyrypdyr. Akademik Ananepetow. Nur Muhammed İşan 19-njy asyryň başlaryna maňyşlykda dünýä ýenýär. Onuň dädesi Bekturdy İşan öz döwrüniň ilmli bilimli, uly meşhurlygy eýe bolan syýlaw hormatly adam bolupdyr. Bekturdy İşanyň özü şowduryň dışky urugundan bolup,
Ol Demirgazyk Türkmenistanyňky Porsu galasynyň Daşoğlu oblastynyň Kalinin rayony tögereklerine owalan birine takminan 1737-nji ýylda dowulýar. Ol ören akylly, edermen, jepakeş adam bolupdyr. Ol ýer wagtlarda dawa jenjellerden saýlanyp, pälinden gaýdyp, ömrüni hakyky din ýoluna bagyş etmegi ýüregine dupdyr. O barada halk arasyndaky bir tymsal ýatlamak bolar. Bekturda şu etraplarda ýaşan bir pire sowap bolýar. Pirin sowaplar köp eken. Günleriň birine olar günerten aharyny ýygnanlaryny pirin Bekturda sowapa göz düşmeýär. Ondan pir onuň gelene garaşmagy sowaplaryny teklip edýär. Sowaplar oňa köp garaşmaly bolýarlar. Şonuň üçin olaryň arasynda nahar iýlerine howlup, bir näme bir habarlyk edip başlandyran tapylypdyr. Ahyry Bekturda sowapam gelipdir. Pir onu töre geçip oturdup durdy. Ondan köýneginiň bagzygyny çözüp omuzunu görkezmek sorapdyr. Görseler onuň gerdenlerini ýüp kertip başlan eken. Öküzler işe halis yaramady halatlaryny Bekturda öz gerdenine agram salyp ýer sürýär eken. Muny bir keteden syň etmek bilen aňyp ýören eken. Şeýle pir Bekturdaýyň jepakeşdigini, taýlap bolan ýoluna güpallygyny, onuň beýlekelerden has sonýerlik hem ahlaksyzlygyny sowaplaryň hemmesine görkezmek isläpdir. Pirin sowaplaryň arasynda Beket atly bir gazak adamy bar eken. Bekturda akylly, düşbü bir sada adam bilen atnaşyp gidipdir. Bekturda bilen Bekediň arasyndaky dogonluk dostluk soň-soňram dowam edipdir. Uly pirden tälim alan Beket öz pirlige ýetip, maňyşdakda gadaklaryň arasynda ägirt uly meşhurlyga ýa bolýar. Häzirki Aýbegur obasynyň Günmatar çetinden üstürt belentligine gyra çykyp, Günmatara tarap 300 kilometr tögele ýol geçen soň, Garahan bosogo diýilýän bir iňişe ýetýär. Şu ýerden hem şuňlugy 100-150 metr ýetýän, ödem şal dumana bürünip, bir gen bolup görünýän giň zar başlanýar. Onuň günerto günnäwer Demirgazyk taraplaryny kert iňişli, üstürt belentlikler tutup otýar. Zaryň Günmatar çetlerine diametri megerem 150-200 metre barabar bolan silindr görünüşinde bir depe bar. Onuň belentligi de bir zary gurşa oturan depelerden pesel. Onuň üstü durşuna gonamçylyk. Oňa Beket ata öwliýä diýerler. Megerem Bekturdy şan bilen bile tälim alan şo Beket bir ýerde gonammaşy bolan bolsa gerek. Aday gadaklarynyň äli inni iki asyrdan köprek wagt bäri Beket ata gonamçylygyny öldürüniň iň uly öwliýä saýyp oňa sejdelip gelýär. Bekturdy şan bilen Beket atanyň sowapyň döwürlerini öz diň duşlarynyň alymlarygy, jepakeşlik hem düşbüli bilen tapawutlanan ona şaýatlyk edýän bir riwayat ýyl içinde henilerim ýatlanyp gelýär. Şonu şeýle diýilýär. Sowapylary almaly tälimden alanlarynyň soň pir olara awrat bermekçi bolýar. Şonlar sowapylaryny garby ýygnap, eline katasyny tüýnükden daşaryk dıňypdyrdy. Onu tapyp getirmegi müritlerini teklip edýär. Şagirdler uly baska galyp ylgaşyp gidipdirler. Şonu Bekturda sowapy ýerinden turmandyr. Beket bir wada ýerinden galypdyrdy, ýene oturupdyr. Bir haýykdan soň müritler hatany tapyp bilmän alzyraňy ýagdaýda gaýdyp gelipdirler. Şonda gudratly pir meniň kämilligi ýetişen bir ýarym sowapym bar eken diýenmiş. Şeýlelikde ol awrady, diňe Bekturda bilen Bekede rawa örenmiş. Bekturdy şanyňam öz döwründe uly pirleriň biri bolan ony bir taryhy maglumatlardan bilýäs. Ol türkmen halkynyň beýik akyllary, magtumulynyň ünsüni ýöňüne çekip bilen adam. Diňe bir ünsüni çekmegem del. Şahir soňa baka onuň ören uly derejelere ýeten adamdygyna göz ýetirýär. Şondan soň ol Bekturdy şany uly tarapy goýýar. Ony halipat gatap edýär. Şahir Hudaý degilmi diýen goşgutyny Bekturdy şany özüniň ömürlük pir gaplar. Sözde magtum uly aklyň ýetinçe, kıyamatyň gadan bekar ýatynça. Tamuda sen, te güderden ötüýünçe. Pirimiz Bekturdy işan degilmi? Bekturdy şan piriniň maslahat bermegi bilen öz nebereleriň arasyndan çykyp, maňyşlygyň gyzylgym diýen ýerine gidýär. Bekturdy şanyň maňyşlykda peýda boluşy barada her hili riwayat taklanyp galypdyr. Onuň nebereleri Bekturdy şanyň öz piriniň maslahat bermegi bilen maňyşlyga gidenligini, şonu ýany bilen aýaly Ogulhany we körpe uly Mehmedetini alyp gidenligini, ulu aman döwletiň bolsa porsi traplaryna galanlygyny gurrun berýärler. Emma Krasnovodski traplaryna hakykata has goly bir riwayatam gurrun berýärler. Onun aýdylyşyna görä,
Bekturdy şan maňyşlyga gelmänkä öýlenmän eken. Maňyşlykda ýaşan igidir türkmenlerinden Anfit diýen bir adamyň Bawbek goşunýar, öýdünýar atly çoğul bar eken. Olaň ulusy Bawbek ýylgyny gorap at üstünde gelen adam bolupdyr. Oňa taryhy dokumentlerde Bawbek batyrym diýerler. Ortancysy goşunýar. Namazhon din uğrunun sowatly hemde şol uğra ıtkat eden adam bolupdyr. Goşunýar öz döwrüniň gurgun bagda adamlarynyň biri ekeni. Ol bir gün düş görüpdir. Düşünne gara takkally, asyrly bir adamy göründigini özüniň sygyr çopanyna aýdypdyr. Padadaky bogul ala sygyr guzlasy. Onun gölesiniň şol kişiniň ýoluny nedir aýdylandygyny oňa tapşyrypdyr. Günlerde bir gün sygyr çopan goýunyň goleýinden bir gara takkally adamyň peýda bolundygyny, nedir aýdylan göläniň bolda sürden bölünip barıp şol adamyň elini ýalap durandygyny goşunýarda habar beripdir. Ine şeýlerlikde goşunýar bilen Bekturdy şan duşupdyrlar. Wagtyň geçmegi bilen goşunýar Hangula atly oglunyň gyýdy, agtygy, ogulhany oňa igidir eline Oğustanam diýerler. Bekturdy şany nikalap beripdir. Bekturdy şanyň şol ogulhanlan Aman Döwlet, Mämmed Esen atly ogullary bolupdyr. Aman Döwlet soň hyýwy traplaryna gidipdir-de Mämmed Esen atenesiniň ýanyna galypdyr. Wagtyň geçmegi bilen Bekturdy şanyň mertebede has beýgelip, ol ulylyň aýratyn hormat goýan abrely din wekili bolup ýetişipdir. Şonuň üçin onuň ýanyna diňe bir türkmenler däl gadaklarym Alastan ýakynyň diýaraty gelipdirler. Adamlar oňa halis ýürekden uýupdyrlar. 18-nji asyryň ahyrlarynda, 19-njy asyryň başlarynda Rus maňyşlyk gatnaşyklary ýoly goýmakdy. Astrahan maňyşlyk töwda ýoluny ýytwarlaşmakdy. Şu esasda da Rus hindi gatnaşyklaryny guramakdy. Russiýanyň wekilleri bir ýarym adada ulabrydan peýdalanýan täsirli şahsiýet hökümini Bekturdy şana bel baglapdyrlar. Bekturdy şan Russiýanyň bu daşary ýadatyny diňe bir gollamak güleşeklenmän, eýsem işler oňa ýoly goýmak üçin öz husus teklibi bilen çykyş edipdir. Ol takmiran 1801-nji, 1802-nji ýyllarda Astrahanyna söwda meselesinde belli wekil bolan Nikita Kalstowa hat süýlen ýüzlenip, kendirli aýlygynyň kenaryna söwda merkezinde öretmegi haýy edipdir. Emma Kalstowyň bu wajyp mesele öz wagtyny ýeterlik üns bermänligini Astrahan gümrükhanasynyň direktory Ivanov 1805-nji ýylyň 24-nji ýylyna nebit hagyrjylyk bilen ýazypdyr. Ol padşah wekillerine ýüzlenmesini, hindi Rus söwda ýollarynyň iň amatlysynyň maňyşlygyň üstüne geçýänligini, şo ýoluň Kaspy deňiziniň günnäger kenaryndaky türkmenlerde bar bolan uly baýlyklarda ulanmaga mümkinçilik döredip biljekdigini aýratynlyk taýýar. Maňyşlykda türkmenleriň dogry tatmaga taýýardygyny, şo ýerde tebegi duýdunam çykýanlygyny, ony peýdalanmak bilen eti, balygy duýlap saklap boljakdygyny, hemde yerli latdan alys-çalyş arkaly mal derlerine alyp boljakdygyny onyňytap, zynharlap ýazypdyr. Şonda Ivanov Astrahandan Kabuly maňyşlygyň üstüne gidilenine, kerweniň 84 gününe, Eýranyň üstünden gidilenine bolsa 236 gününe baryp biljekdigini hadaplap çykarypdyr. Maňyşlykda söwda merkezinde öretmegiň zerurdygyny delillendiripdir. Iň esasy meseleleriň biri de maňyşlykda Russiýanyň daşar ýadatyny dol gollayan türkmenleriň, özbekleriň, gadaklaryň, hyýgollaryň we buharallaryň arasynda ul hormatdan peýdalanýan Bekturdy şan ýaly ýytwarly adamyň bolmagydyr diýip o belleýär. Bekturdy şan maňyşlyk etraplaryna geçýän söwda ýollaryny Rus söwdagärlerini gollamak güleşeklenmän. Ýetir düşen Rus wekillerini enşemegedek satyn alyp ýurdunu guradypdyr. Ivanov Russiýa hökümetlerine ýeberen ýüzlenmesini, eger meniň tekliplerim kabul ediljek bolsa, ahun Bekturdy şany öz tarapymda çekmegi boyun alyp bilerin. Bardy ýerli ol dünýäden ütäýenne de, innika hunyňda şoradan bolmagyny ýoly goýup bolar diýip belleýär. Dogrudanmı? 1806-njy ýylda Bekturdy şan has gartaşan adam eken. Ivanowyň innika ahun barada aladaran başlamagam belki şoň üçin bolsa gerek. Abreli işanyň Mämmed Esen atly akylly başly körpe ogly 16 ýaşynyň içinde Kaspy deňizine gark bolup aradan çykýar. Bu ahwalat işany agyr ýagdaýda goýýar. Bütün maşgala, olaň dogan garnaşlarynyň ýyl ursunyň arasyna tukatly aralaşýar. Şol hasratly günlerde ahunyň huduryna ziyaret edenleriň biri hyzmatyň eder diýip, sargy zatly bir nogoý gyýdyny Bekturdy şanyňda goýup gidýär. Epetli wagt geçen soň
Bekturdy şanyň aýaly Ogulhandaýdy. Sargyda öýlenmegi adamsyna maslahat berýär. Işan şo döwürde 70 ýaşa goýlaryşyp ýören gartaşan adam eken. Şeýlelikde 1806-njy ýylda Bekturdy şanyň Sargydan bir ogly bolýar. Oňa Nur Muhammed diýip at goýýarlar. Bäbezik ýaňy bir ýaşyna ýetende Bekturdy şan 70 ýaşap dünýeden ötýär. Bekturdy şan atly goramçylyk maňyşlagyň Gyzylgum diýen ýerine häzirem saklanyp galypdyr. Ul ýylyň ket hudasy bolan bir şanyň öz döwrüne gazdyran guýlary, ýetişdiren baglary köp nesillere asyrlar boýy hyzmat edip gelipdir. Bekturdy şanyň çogdurlaryň dyşky tiresiniň bir uly toporunyň nesil başda bolanyny aşagda ýerleşdiren şejere de şaýatly edýär. Şejere Bekturdy şanyň Aman Döwlet hemde Nur Muhammed gaýdýar. Aman Döwletden Mehmet Sabr, Mehmet Sabr'dan Mehmet Nazar hemde Mehmet Emin gaýdýar. Mehmet Emin'nin Taýir, Zaýir, Yusuf, Ekejan, Kakajan gaýdýar. Taýirdan Salih, Gurban, Baba, Amam, Ural Muhammed, Nurjan, Halil, Nurjan, Pirjan, Uradbay, Şyh gaýdýar. Zaýirdan Sapar, Mehmet Emin, Nurjan gaýdýar. Yusupdan Habibullah, Atajan, Ekejanyň Şir, Juma, Gurban, Piri, Rahman, Durdy, Kaka, Gadak gaýdýarlar. Kakajanyň Babajan, Babajanyň Sadyk bilen Mehmet Göpa gaýdýar. Nur Muhammed işanyň Han Mehmet, Beg Mehmet, Kaka. Han Mehmetden Ağa Mehmet, Şah Mehmet, Mehmet Juma, Ali, Magsur gaýdýar. Ağa Mehmetden Anna Murat, Durdy Murat, Hudaýberdi, Artyk, Toýlu gaýdýarlar. Şah Mehmetden Abdullah gaýdýar. Abdullahdan Mehmet Emin, Mehmet Murat hemde Satlyk gaýdýar. Mehmet Juma'dan Mehmet gaýdýar. Mehmetden Kaka, Wepa, Hoca, Ibrahim gaýdýarlar. Alydan Rüstem, Haydar hemde Sadyk gaýdýar. Magsurdan dat ýok. Alydan gaýdýanlar Rüstem, Haydar, Sadyk, Kaka, Sapa. Rüstemden Kaka, Wepa, Hoca, Ibrahim, Seýitjan, Yakup, Halil, Maksat dawy. Bular Mehmet Juma'dan gaýdýan Mehmetden gaýdýarlar. Nur Muhammed işan syýasy arenada 19-njy asyryň 30-njy ýyllarynda görnüp urýar. Olam öz dädesi Bekturdy işan ýaly, döwürdeşleriň arasynda uly hurmatdan peýdalanypdyr. Dogry onuň dini wekili höküminde uly awry bolupdyr. Ýöne onuň şahsiýet hökümindäki talanty oňa has köp awry getiripdir. Oňa aýratynam öz boluşly diplomatlyk, ýöňden görüjülük we siýasatlary häsiýetleri mahsus bolupdyr. Şeýle häsiýetleri bilen olar 9-njy asyryň ortalaryndaky çylşyrmly taryhy şertlerde de gadaklaryň we türkmenleriň arasyndaky sada adamlaryň namyna girip bilipdir. Ruslar ony öz adam hataplap başlapdyrlar. Hywahanlar bilen gatnaşyklaryna da ol ýan bermändir. Tarihi ýagdaýlar tutuş maňyşlykda da şo ýerdäki türkmenler üçin 19-njy asyryň 1-nji ýarymynda çylşyrmly bolupdyr. 19-njy asyryň başlaryna maňyşlykda söwde ýa-da çowdurlaryň elinde bolupdyr. Şo döwürde Esenli taýpy birleşigine giren türkmenleriň hemmesini çowdurlar diýip atlandyrypdyrlar. Ýöne olaryň esasy bölegi porsiýa traplaryny ýaşap, ekrançylyk işleri bilen meşgul bolupdyrlar. Olar siýasy meselelerde aral ýakatyndaky ilat bilen aratnaşykda bolupdyrlar. Mälim bolşýaly 1808-nji, 1809-njy ýyllarda Eltuzar han çowdurlaryň galasyna 2 edek ýürüş edip ony basyp alyp bilmeýär. Ýöne olar çowdurlaryň huzurlyklaryny aýratynam forumly ýerleriň gatardan çykarýarlar. Bir talaňçylykly hereket çowdurlary goňratlaryň tarapyna dol geçmäge mejbur edýär. Goňrat galasynyň sýynmagynyň we Töremra Sofiýanyň öldürilmeginiň öň ýanyna türkmenleriň bir bölegi 1810-njy ýylda
maňyşlyga göçüp gidýär. Oňrat wakalaryndan soň Haryazm hanlary maňyşlyk türkmenlerini öýleriniň belli külli duşmany haraplap urýar. Şoňa görä türkmenleri maňyşlykda da asuda ýaşamak kyn bolýar. Aralyň eteklerinden hem de Portugal alasynyň töwereklerinden göterilen türkmenler maňyşlyk ýarym adatyna baryp heniz oňly ornaşmak alar. Hyýwa hanlary türkmenler bilen ruslaryň ýakynlaşmagynyň howatyr edip başlaýarlar. Olar ruslaryň Kaspiýanyň günnäwär kenaryna ornaşmazlygy üçin türkmenleriň üstüne gadaklaryň aday feodallarny özükdirýärler. Şeýlelikde maňyşlykdaky öň koturumly türkmenleri gatawurýarlar. Şoňa görä Haryazmdan göçüp giden türkmenler şu ýerdäki gadalgym tehralaryny hem de kendirli aýlygyndan Garabağ köýüne çenli bolan giňişlikde ornaşmaly bolýarlar. Şeýle şertlerde gitdikçe sırlaşýan syýasy ýagdaýdan çykarga tapmaly bolýar. Maňyşlygyň türkmenleri Russiýanyň gollugyna bil baglamagy mejbur bolýar. Şu döwürde Rus imperiýasynyň daşarýadatyna Aziýa meselesi soňky ornary eýlemeýärdi. Ýöne maňyşlyk türkmenleriň ykbaly olary azgyklanýardy. Ruslar olaryň saşyry diňe bir hyýga bilen Buharanyň däl. Eýlem has aňarlara Owganystanyň we Hindistanyň bazarlaryna da nazar aýlaýardy. Ýöne olary barýan ýol häzirlikçe maňyşlygyň üstüne geçýärdi. Şoňa görä maňyşlykly türkmenleriň güýlenmesine garamak bilen orsiýet bir meselede. Olary bilen hut öz behwidini araýardy. Şu döwürlerden maňyşlyk türkmenlerini Nur Muhammed Bekturdy İşan ogly ýaşullyga döwürýär. Nur Muhammed İşan 1835-nji ýylyň iýulynda Nowy Aleksandrovsk galasynyň komendantyna hat üstürini tutýar. Şu ýüzlenmede maňyşlyk türkmenleriň durmuşyna syýasy ýagdaýlar jikme-jik beýany tapýar. Şonuň bilen birlikde onu halkyň ähli mumulalaşa gelmegi bilen Russiýanyň raýatlygyna geçmek üçin karary gelinini gaýdylýar. Nur Muhammed İşanyň 1835-nji ýylda gol çeken şahatynyň görnüşi ýaly. Oňrat wakalaryndan soň maňyşlyk türkmenleri maňyşlyga göçüp gelen çogdurlar 2000 adamyň adyndan öýleriniň Russiýanyň raýatlygyna kabul edilmegini haýyş etmek üçin Astrahan şäherine wekil edip Niyazberdi Ödünýadowy, Gulnazar Beksafarowy, mollalar Baba Tağanowy we Hudaýberdi Ögedberdiýewi berýärler. Olar 100 sonlaryndan soň bu haýyşyň hakykatdan hem çynlygyna göz ýetirmek maksady bilen maňyşlyklylaryň arasyna hökümet adam gelýär. Hut şol adamyň gatnaşmagyna maňyşlyk türkmenleri 1800 öýli çogdurlaryň, igdirleriň, ärsarlaryň adyndan öýleriniň Russiýanyň raýatlygyna almany haýyş edip, Rus döwletini täze ýüzlenme kabul edýärler. Munyň bilen hem çäklenmän, aksakkallardan 8 adam saýlap, şu maksat bilen olary Astrahany gurýarlar. Soňra bir ýagdaý bardy höwçüp Nur Muhammed İşan ulu hasret bilen şeýle ýatypdyr. Täreler ters geldi. Sapary beren aksakkallar gaýdyp gelmäge ýetişmäke, dartgynlyk güýçlerini, maňyşlygyň äli halky darga urdy. Şu döwürlerde 1813-nji ýylda maňyşlyk türkmenleriniň bir bölegi Astrahan tarapy, ärsarlar Lewap boýlaryna, çogdurlar, igdirler we abdallar Hyýwa hanlygynyň şäherlerine göçüp gidýärler. Şu mahallar Nur Muhammed ýaňy 7 ýaşany ulanjykdy. Şeýle de bolsa, ol halkyň çekýän jebir jeparanyň gödübüle görüp, ýeňini bilen çekip başlaýar. Soňra ulalyp kemali bilen Nur Muhammed İşan öz halkyna ýolbaşçylyk edenini, Russiýa ýaly güýçli döwleti arka tutunmagyň, onuň gollugyna dayanmagyň zerurdygyny kimse düşünýär. Şonuň üçin hem ýaňy 29 ýaşan Nur Muhammed İşan Orenburgyň general gubernatoryna ýiberen hatynyň bir ýerine "Men İşanow entek 20 ýaşlarymda Rus häkimetiniň bardygyny bildim. Hem de oňa janym tenim bilen gepal bolup galdym" diýip ýadyar. Bir ýerde hiç ýer galyplyk ýok. Gaýtam onuň awtoryň kämilligi ýetenligi hem de diplomatik uky görünýär. Şeýle ýagdaýlarda Nur Muhammed İşan öz halkyna Russiýanyň gollugynyň zerurdygyny gizlejek bolup durmaýar. Şol bir wagtyň ödünni ol öz halkynyň hem Rus döwleti üçin haýyr bir ýerde gerek bolaýmagynyň mümkinligini, munyň iki tarap üçin hem peýdal boljakdygyny öz ýüzülmesini ýatladýar. Mesele şeýle çemeleşme, onuň Nowy Aleksandrovsk galasynyň komendantyny ýadan hatyna duýulýar. Onuň bir ýerine İşan şeýle diýip ýadyar: "Sen hökümdaryň bir çynownygy, men bolsa onuň dosty. Demek birek bilen aragatnaşyň saklanmagy üçin ikimizem alad etmäge borçly." Munyň özdiňe bir maňyşlyk türkmenleriniň däl, eýsem Hyýwa hanlygynyň şäherlerine ýaşan esenliginiň hem ähli taýpalarynyň sesi bolup ýanglanypdy.
Şol asyryň 40-njy ýyllaryny Maňyşlykda 7000 öýlüden köpürek türkmen ýaşapdyr. Görüşmek ýaly. Nur Muhammed İşan Rus ýörüni aratyny saklamagyň arenasyna batyr gaýlyk, özüne mahsus gönümellik güle çykýar. Beýasyet bolsa oňa päsgel bermeýär. Gaýtam öz halkynyň gorugçy bolup öňe çykanlygy, iňňän sylsyryny portretlarda da dogry çykalga tapyp biljekdigi üçin oňa Maňyşlygyň türkmenleri ýöleriniň akbalyndan ýalar. Bu bolsa oňa 1836-njy ýylda şeýle mazmuny beýanname bilen çykyş etmäge esas berýär. Gumluk meydanlarda bir yere göçüp gelen uruglardan 3100 öýlü kuldaýlar, 2300 öýlü jagdarlar, 500 öýlü ärsarlar yerleşdi. Şu uruglaryň hemmesiniň iň uly başlygy Nur Muhammed Magtym raýatlyk almagyny haýyş edýär, ören täsirli beýanname gönderipdir. Şoma hallar Maňyşlykda bolup geçen wakalary Türkmenistan Ilmler Akademiýasynyň akademigi Anne Nepetowdan has obrazly, has täsirli beýan etmek aňtady işdel. Ol bu arada söz açyp şeýleýär. Günlegiň hoç şol zulüm etdijilik düzgünleri göçüp gonyp ýörenler bilen oturumlaryň arasyna, mallary bilen ekrançylaryň arasyna, fiýakralar bilen owadysleriň arasyna gapma garşylygy emeli ýol bilen döretdi. Bu sözler özüniň dolu manysyna, milletary gatnaşyklaryna da göz degişdiler. Her näçe gynanyrsa da, bir zady boyun almaly bolýas. Her näçe gynanyrsa da, biz bir zady boyun almaly bolýas. Şo döwürlerde, günlegerde, Hudusanna Hywa hanlygyny, ýetir alan adamlaryň zähmeti giňden peýdalanýardy. Şo ýerlerdäki bazarlarda bolsa, ýetir söwdäsi edilýärdi. Ödem köplenç uruslary ýetir alýardylar. Olar bazarlarda satýardylar. Şoň üçin bolsa gerek. Orta Aziýa gelip gidýän Rus ekspedisiýalarynyň we syýagatçylaryň öňünde betraplarda ýetirlikde ýören ruslary azad etmek möhüm meseleleriň bir bolup durýardy. Bu arada bolsa, olaryň hasabatlaryna ýörüýte maglumatlar berilýärdi. Şoňa görä Nur Muhammed İşanam adamlar taryhyndaky bir maskaraçylykly ýagdaýa garşy göreş alyp baranlaryň biri bolupdy. Ýöne ol özüniň başardygyna görä göreşipdi. Ol bennilikde taklanýan ulus adamlaryny satyn alyp, olary Russiýa tarap uğradýardy. Ol 1835-nji ýylda ruslaryň içidini, 39-njy ýylda orta 2 rus adamyny 90 sany gyzyl owanlyga satyn alyp, olary Russiýaga goýberdi. 1846-njy ýylda Nur Muhammed İşan Orenburgyň general gubernatoryna gargyzlar, gadaklar, hökümdaryň raýatlarynyň en semezini deňizde tutup, ýetir edip alyp gidenlerine men şo benniýleriň 4-süni 203 manada satyn alyp, Astrahanyň gubernatoryna ulatdym. Olam bu arada hükümdar imperatora habar iyi verdi deyip maglumat berýär. Nur Muhammed İşan barada tarihi ýazgylaryň arasyna Maňyşlyk türkmenlerini 7 ýyl ýetirlikde bolan Çistyakowyň düşündürüşlerini şahsiýet hasam gowsuratlandyrýar. Meniň iň soň hojaýynym Nur Muhammed İşan Bekturdiýew boldy. Oňa ýöne İşanam diýerler. Ol 45 ýaşynyň semelerinde uzun boýly, berk bedenli, uly sar sakally adamdy. Ol hükümdarlygy boýunça gubernatora çalym edýärdi. Onun ähli görkezmelerini hemmeler bir kemsiz ýerine ýetirýärdiler. İşan sahy adamdy. Meni göli ören oňat görerdi. Onun çağalary meni öz dogunlar ýaly görerdiler. Haçan men iýilme gaýtsak bolamda, olar aglaşdylar. Çistyakow özüniň synçylygyndanmy ýa-da çowdurlaryň arasyna uzak wagtlap ýaşandanmy, diňe Nur Muhammed İşanyň şahsiýeti ýa-da onuň maşgalagdalary barada däl. Hatta şol ýylyň depdi sur barada da dogry pikir ýöredipdir. Ol çowdurlar sagdyn çydamly, garakçylyga gatnaşmaýan, feýda etme ukyply adamlar diýip görkezýär. Şölle göçüp bolup ýaşaýan bir türkmen tiresiniň ölüm ýitiminiň azlygyny bellemek bilen keterlileri molla okudýarlar. Käbir ýagdaýlarda täze öldürilen goýunyň ganyny salyp, olary güýçli derledip, dertten halas edýärler diýip ýazdylar. Garakçylyk ýorumyk ýal talaňçylyklar Russiýa Hywa söwda ýoluna ýöňleren bolupdyr. Ýöne 19-njy asyryň 30-njy ýyllaryna Rus hökümetiniň gadaklardan we türkmenlerden çekýän ýetkileri ýygdyrly häsiýete geçip urapdyr. Embanyň boýuny, Kaspy deňiziniň Maňyşlyk kenarlaryny Rus balykçylaryny tutup ýetir hökümine satyp başlapdyrlar. Muňa Rus we Hywa hökümetleriniň öýdary gatnaşygynyň gelip çykýan sessiz siýasat hem täsir etmän durmandyr. Rus imperiýasy Maňyşlyklar bilen aran saglap, olary Hywa hanyna garşy goýmak ýerleşipdir. Hywa han öz gezeginde Maňyşlyklar bilen milli we dini umumluklardan peýdalanyp,
Ruslar öz kenarlarından beliktirmen uğruna çıkıpdyr. Neticede deňizde we derýada bar tutmak üçin getirilen Rus adamlaryny ýetir alyp, Hygo bazaryna çykarypdyrlar. Şonuň uly bir tarapdan hana gowy görünmek üçin, ikinciden urda käbir şahsiýetlere bu olja çeşmet bolup hyzmat edipdir. Hatta şo ýyllarda bir betpäli işlere guraýjy adamlar peýda bolupdyrlar. Maňyşlygyň gadak aýlygyny düýüp garagan burnundan uzak bolmadyk aralykda dürli gadak taýpalaryndan, käbir türkmenlerden o gaçka Rus adamy Andrey Sinelnikowyň ýollaşlaryň ibarat bolan garakçylar toparyna aday gadaklaryndan Çebek diýen adam ýolbaşa gedipdir. Onuň öz deňiz kenaryna gelmändir. Ýöne Hasan we nähil çoluş etmelligini, soňam ýetirler nädip ýerleşdirmelligini gurap durupdyr. Çebek we başgalar bu meselede husuly bähwitlerini daşary, Hygo hanyň görkezmesini ýerine ýetirmek bilen awrek adamdyrlar. Şo ýyllarda ýetir düşen Rus balykçylarynyň düşündürüşleri dogrudan Emmi derýasynyň we Kaspiýanyň maňyşlyk kenarlaryny bu mesele has zanyamanlyk bilen şemileşenliklerini görkezýär. Olaryň käbir ýazgylaryna ýüzlenseň, men o şirda gyn galmak, 23 ýaşymda. 1836-njy ýylyň ýazyny öz pameşçigime Golubowň adamlar bilen balyk awlamaga çykdyk. Biz bir näçe gaýykda 18 adamdan baratdyk. Bir gün aw oňdy. 25 doky, 18 bekre balygyny tutduk. Giziýet erkak takmyran 35 adamdan baratdy bolan türkmenler üstümizde çoldular da biri ele saldylar. Deňiziň saý ýerine çenni biri gaýykly alyp gitdiler. Tamam kenara çykardylar. Gaýyklarymyzy çapyp odun etdiler. Bizi orta paýlaşdylar. Garakçylaryň baştonlaryna atanadar Bernaut döwberdi diýerekenler. Men bolsam atanadaryň paýyna düşüp onu ýetirlikde boldum. Ýollaşlarym paýlaşyp alyp gitdiler. Men tanış ortamyň we galmygymyň Hygo ýaklerini bilýän, başgalarynyn nire düşenini bilemok. Ine şeýdibim, siziň araňyzda durun. Şonuň ýalyk baratede bar bolan Rus balykçy Yakov Aleksandrov şeýle gurrun berýär. Men 17 ýaşymda. Kakalygym bilen balykçylar brigadasyna goşulyp Gazany jetmäge gaýtdyk. Biz 19 adamdyk. Birden biziň üstümizde 40 goly türkmen adamlary gaýykly geldiler-de daşmady gabadylar. Biz garşylyk görkezdik. Emma olar ýaraly ekenler. Kakalygymyň elini kılıç bilen yaraladylar. Şeýdip bizi kenara getirip paýlaşdylar. Ýalňyşmasam köpsini Hygo alyp gitdiler. Men bir türkmene düşdüm. Adyny göl bilemok. O meni Hygo ýoluny bir garnaşyna soňgot berip gitdi. Ol adamyň ogly ýok eken. O maňa öz ogly ýaly berdi. Emma gadak dogonlar Baýmanbet we Neder Omarowlar goýmanyň ýaly meni hojaýynymdan 180 goýuny satyn alyp, özleriniň Ruslara ýetir düşen dogonlary Omara çalışmak üçin Novo Aleksandrovsk berkitmelerini alyp gaýtdylar. Ne şeýdibim, ýetirlikden boşadym. Gadaklara ýetir düşen Yefim Çurskov şeýle düşündüş beripdir. Men 48 ýaşymda. Kakam go ýene-de 10 adam bilen embadan balyk awlamaga uğradyldyk. 2 aý işlemeden soň bir gece 40 goly adam üstümizde çözdülerdi, biri ele saldylar. Derýanyň kenaryna biri paýlaşdylar. Men gadaklaň şegem tigiretinden Düsow diýen adamyň paýyna düşdüm. O meni getirip Hygo hanyny tapşyrdy. Bir gün ýüregim bir ýere baglap Ural tarapa gaçdym. Emma Urala ýetmäkäm ýene-de gadaklara duşdum. Olar meni urdular, aýagym pyçak göre kedim etdiler. O şeýerde taşlap gitdiler. Soň bir ötewçi gadak meni alyp gitdi-de Begey tigiretinden Sandyr Isergepow diýen gadak adamyla tatdy. Şo ýyllarda şonuň ýalyk barlar näçe diýsen gaýtaryp durupdyr. 1836-njy, 1839-njy ýyllarda garakçylar Rus balykçylarynyň 273-tüni ýetirge tedwar etdiler. Emelilen ýagdaý Rus imperatoryna çenli barp ýetipdir. Döwlet maştabyna mesele gozgulyp, garakçylara garşy göreş ýylan edilipdir. 1837-nji ýylyň 22-nji ýunyna Orenburgyň harby gubernatory aday gadaklaryna we türkmenlere ýüzlenme ýaradypdyr. Onda şeýle diýilýär. Aday gadaklary we türkmenler özleriň Russiýanyň himayetinde bolýanlyklaryny unutup, deňizde garakçylyga ýüdürüp, Rus balykçylarynyň üstüne şem gelen ýerde çoluş edip başladylar. Rus imperatory bozgukçylyk edýänleri şäheri görmek üçin ýörüýt atriýat döredip, olaryň käbirlerini ele salyp jedalandyrmaga başlady. Egerde aday gadaklar we türkmenler bir betpäli işleriň el çekseler, Russiýa olaryň howunlary bolmagyny dowam etdiler. Garakçylyk ýene gaýtalansa, eli düşen adamlar berk jedalandyryljakdyrlar. Bu arada ähli taýpalary, tireleri habarlandyrýar. Ýaşullar, taýpy ýolbaşlary,
Halkyň huzudy beýikbigi düşün nämenin peýdarlygyny hemmere düşündirmelidirler. Hemmeleri paraçylykly, dowatlykly ýaşaýşa çağırmalydylar. Munyň özi yaraga ýapyşmajak bolunup, häkimiýetsiz, bytraňy ýagdaýda gelip ýören halka azar bermejek bolup iýerilen ýüzlenmedi. Emma hygollaryň ağırlygyna düşen, haram oljak gözleri gyzaran garakçylar beter özüge ýediler. Gadak garakçylary Volganyň, Uralyň akymlaryna baryp, harby gaýygy ýetgerleri we ofisiýerlerini ýetir almaga çenli baryp ýetipdirler. Netijede Rus imperatory garakçylar bilen görüş alyp barmak üçin harby deňiz ekspedisiýasyny döretmäge mejbur bolupdyr. Ilkinji ekspedisiýa 1839-njy ýylyň 7-nji ýylyny Astrahandan Kaspiýanyň maňyşlyk kenaryny urapdyr. Deňiz kenarlarynyň goraýynyna ýaraly gemileriň peýda bolmagy, esgerleriň orada kenar tyryp, adam awlap ýörmegi maňyşlyklary deňizden has çetleşip, üstüňde göçmäge mejbur edipdir. Galip ertede, olar ruhlardan howatyr edip aňsat bolmady, hywa ýykyn etmäge başlapdyrlar. Rus imperiýasynyň eluzy siýasatçylary harby herekete ýol bermek bilen köp ýyllaryň dowamyna azy kärne gazandan anamyň köküne palta urýanlyklaryny düşünip bilmeýärdiler. Emele bilen ýagdaýdan soň Orenburgyň harby gubernatory Perovski ýaglarynyň birine maňyşlyklaryň ruslardan ürkmeginiň uly siýasaty Rus orta gatnaşygyna düýpli ziýan ýetirjekdigini belläp geçýär. Çünki Astrahan maňyşlyk deňiz ýol geçirenden soň hywa çenni gitmek diňe yerli ilatyň olary uly üpçün edişine baglady. Diňe olam däl, belet bolmasaň üstüňde çykmak, ondan hywa traplaryna çenni ýol ýokmak, näçe howatly bolsalar-da Rus halkynyň wekillerini başarjak zat däldi. Olar munyň şeýledigine ha soň düşündiler. Kapitan Leytenant Şelepiniň ýol başçylygyna 32 sany ýaraly esger bolan ilkinji Rus harby deňiz ekspedisiýasy 1839-njy ýylyň ýylyny maňyşlygyň kenarlaryna peýda bolupdyr. Ekspedisiýanyň ýaraly wekilleri Mişmen Bykowyň ýol başçylygyna kenar ýerip ýörkäler. Ekin meýdanlaryny işläp ýören 5 tan türkmeni görüp, olaň üstüne gyzyl tapan gulýal bolup topulypdyrlar. Türkmenler bir wada gorkup gaçypdyrlar. Soňra ol aýak çekipdirler. Ruslar orada hiç daha soramazdan garakçylar hökümine olary tutýanlyklaryny aýdanlaryny, türkmenleriň ekabyrra öýelleriniň garakçy däerliklerini, ýöneşe traplarda Hygo hanyň görkezmesi boýunça Rus balykçylaryny ýetir almagy gelen 6 adamyň soňky wagtlarda peýda bolanyny olar düşündiripdir. Şonuň ýaly, ýöl hojalygyny garakçylardan satyn alynan 2 tany ýetiriň bardygyny, olary çemi gelse Rus ýylyna uratmaga taýýarlanyp ýörenini aýdypdyr. Soňra ol ýanyna adamlaryň ikisini öýüne ýiberip, şu ýetirleri olaryň ýanyna getirdipdir. Emma general-mayor Timirýazowyň görkezmesi boýunça olar soňky ýyllarda ýetir alynan ähli Rus balykçylarynyň olan gaýyklarynyň öýlerine gaýtaryp berilmegini hem-de garakçylygyň mundan beýlek çürtkedik bet edilmegini bu türkmenlerden talap edipdirler. Eger şu şertler ýerine ýetirilmese, onda olaryň jezalandyryljaklaryna ma'lum edipdirler. Bidatlar elbette 5 tan türkmeniň çözüp biljek meselesi däldi. Olar bu uly garamaty boýuna alyp biljek däldiler. Şonuň üçin gapyl galan şol 5 tan türkmeni tutsa hökümini bu harby deňiz ekspedisiýasynyň atryady Astrahanyňky diýerler. Olaryň bir Bekturdy şanyň ogly Nur Muhammed şanyny. Ol özüne maksus bolan sabırlyk we mertlik bilen öýde bardy hösmazdan Rus kämetinde ömrüne ilkinji gerek Astrahany urýar. Nur Muhammed şan munyň beýle bolmaly däerligine düşünýärdi we bir ýerde bir düşünmezlik bardyr diýip öz ýüregine teselli berýärdi. Rus imperiýasynyň merkezdäki we ýerlerdäki wekillerini Nur Muhammed şanyň ruslary bolan garaýşy, ýetir düşünleri howunlary gedişi barady ýeterlik maglumatlar bardy. Doğrudan kapitan leytenant Badisko maňyşlyga uğradylanyna oňa berilen instruksiýanyň ýanyna o ýerlerde Rus imperiýasynyň daşar siýasatyny göpärlik görkezden türkmenleriň atlary amady. O ýerde Nur Muhammed şanyň ady görkezilipdi. Emma harby deňiz ekspedisiýasynyň wekilleri oňa doly ähmiýet bermänler. Haçanna gäme Astrahanyň goraýynyna karantina duranyny, onun içinde Nur Muhammed şanyň bardygyny eşitip gelen, öň maňyşlyk etraplaryny ýetirlikde bolan ruslar bir ýetirlikde bolamyzdy. İşanyň özündeden hyzmatlaryny. Onun ýanyna adamlaryň biri geyim gejim, adyk gülüpçin etmek bardak aradalarynyn diri şaýady bolduk. Şoň bilen birlikde başymyza iş düşenni, onun hakyky atamyz ýaly, bir de çyn howsar bolanyny, Astrahanyň harby gubernatoryna tez-tezden hemde jik-mijik habar bermegini towukka edýäsip, eden ýüzlenmeleri
Badiskon diýsen geň galdyrypdyr. Hem de goýbelen ýalňyşlyk ony uly howsura alypdyr. Gämi kenara gelmäke. Eýem ekspedisiýanyň ýolbaşçylary Nur Muhammed İşany boşatmaga taýýardylar. O şeýle edilipdir. İşany Astrahana barandan boşatypdyrlardy, ýygyny uratmagyň aladan edipdirler. Ýanynak ýoldaşlaryny görün, dolu barlyk geçirmek üçin tustawda saklapdyrlar. Şonlukda Nur Muhammed İşan 1839-njy ýylyň 5-nji oktýabryny öz ýylyna uradypdyr. Astrahanyň harby gubernatory Nur Muhammed İşanyň ýol beren ýalňyşlyk üçin ötünç sorapdyr. Oňa 100 manat kümüş puly beripdir. Rus ýetirlerini boşatmak üçin eden çykdaýjylaryny hem de ýolly geýmek üçin ýyly ýegneşik goşurypdyr. 1840-njy ýylyň 17-nji aprelinde Orenburgyň harby gubernatoryna gelip goşan hattyny görnüşi ýaly. Nur Muhammed İşanyň ýoldaşlarym udaga çekdirilmän harby gemide düýp garagana aklanyp uradypdyr. Soňky döwürde Nur Muhammed İşanyň ady imperiýa wepaly bolup garyn adamlaryň spitagyny aýratyn orun tutupdyr. Oňa maňyşlykda bolup giden ekspedisiýalaryň ýolbaşçylary ýüz tutup durupdyrlar. Onuň bilen maslahatlaşypdyrlar, oň gulak atypdyrlar. Nur Muhammed İşan maňyşlyk türkmenlerini Rus raýatlygyna geçirmek baradaky meselelerin üstünlükli çözülmegi üçin bir mekanyna galalardyr berkitmelerin salynmagy üçin köp güýç sarp edipdir. Meselelerin gijikdirilýänine ediyet baryny çekipdir. Bir möhüm meselelerin wagty bilen çözülmeýänligi sebäpli ol käte Ruslar men üstümden gülýän olaýmasynlar diýen ýaly pikir etmäge de mejbur bolupdyr. Şeýlerde bolsa ol Russiýa imperiýasynyň wekillerini iýeren hatlaryny sabırlyk görkezmäge çalyşypdyr. Emma şo bir wagtyň özünde onuň biýinçiliги da duýurup durupdyr. Ol Astrahanyň gubernatoryna iýeren ýüzlenmeleriň birini meni 25 ýyl bäri öz taýpalarynyň hemmesi ile bilelikdi. Beýik imperatora halis ýürekden üpadarlykda ýaşap ýörün. Biz imperator öz häkimiýetini iki halka ýaýradyp, bizim özünden üdüňleşdirmedi. Şonu öz raýatlarynyň hataryna biri de kabul eder diýip umytda bolýar diýip ýazýar. Nova Aleksandrovsk galasynyň gurulmagy maňyşlyk türkmenleriniň Russiýa bilen söwda gatnaşyklaryny durnuklaşdyrmakda amatly rol oýnaýar. Ýöne ben tek yeterlik däldi. Türkmenler bir näme günorta süýşipdiler. Olar Rus galalaryny umyt daýanyş hökmüne ýöleriniň golaýynyna görmek isleýärdiler. Şonuň üçin Nur Muhammed İşan düýp garaganyň golaýyndan gala salmak hakyna Ruslaryň öňünde mesele goýýardy. Munyň öýdi düýp garaganyň üstaşyry Higo we Buhara bilen ediljek söwdany hat netijeli edip biljekdi. Şoňa görä İşan meseleni çözmäge kimin kömek edip biljekdigini sorap hemmele ýüzüpdir. Şonol Astrahan gubernatoryna biziň pikirimize görä garaganyň howpsuzlygy üçin bir ýerde diňe gala gurup oňa da ýerli halkdan hem de Russiýa skerlerini bir näçedini bellemekden başga şeýere ýok. Şonu deňizde iyi misalalyk bolar. Garaganyny hem galtamanlaryň çoluşlary ýararly bulugoýluklar döremez. Bir de ýene şeýle pikirde diýip ýazan bolsa, senator Knyaz Gagaryny maňyşlygy bir sanlyk hata etsek, düýp garaganym onuň gulpy bolar. Şo gulpyň açaran siziň eliňizde bolar. Ana soň göwnüň nämetle de şondan albermellikni ýa. Şunun bilen birlikden Nur Muhammed İşan ýödüniň Russiýa bilen gatnaşyklaryna asyrynlygy da ellen bermeýär. Sebäbi onuň syýasy hereketlerine hyýwady aýratyn ünsülesyne diýerler. Üstüne her hil bahanalar bilen hem de hiç bir sebäpsiz ýerden hyýwa hanlar maňyşlykly türkmenleriň üstüne aday gadaklaryny häleşini küşgürüp durupdyrlar. Şoňa görä Nur Muhammed İşan ýödüniň hyýwa hananyň ätiýaç edýänligini Ruslardan gizläp durmandyr. Ol eger hyýwa hany meniň başlan işimi gaňyp bizi öz häkimlik edýän ýerlerine äkitmekçi bolsa, onda men Russiýanyň ýytyýaryna bir ýere göçüp baryp, howpdan hem ýydarlanmalardan diýilmek üçin şo ýerde gizlenmeli bolaryn. Ätiýaçlyk üçin ýene bir daha daýdyn. Goýul hökümdar imperatordan bolsun ýa-da janab gubernatordan bolsun tapawudy ýok. Bir de ýerleýän hatlar barada hiç kime hiç tat aýtmaz. Egerde siz haçan hem bolsa, bir de bir kagazlar ýa-da hat iýermekçi bolsaňyz, onu alyp gelýän adama hiç bir ýagdaýda haýal etmän hem de hiç kime görkezmän, bellenen wagtyna niýetlenen ýerine elin gowşurmak barada ören bir görkezmeler bere görüň diýip wesgun ýazýar. Munyň özü Nur Muhammed İşanyň howply ýola gadam basyp, onda töwekküllik bilen hereket edenligine ýene bir gedek güýe geçýär. Sebäbi ol öz halkynyň bähbilini ähli zatdan ýokary goýupdyr. 1846-njy ýylda düýp garaganyna
Novopetrovsk berkitmesini gurmak hakkında belli karara gelinini, Nur Muhammed İşan gadaklar üyelerinin dostluğa tabi etmeli değerlikleri barada Rusya'nın vekillerine duyduruyor. Gadakların hemmeti diýen ýaly İşana hormat goýup, onun garip gatarlary türkmenler bilen bile bolup, hatda olar bilen bile göçüp gönüp ýörenem bolsa, adaylaryň gruply gatlygy Hygo hanyň dolu täsirini bolupdyr. Han olary dili bilen tariflady, olaň elleri bilen ot gorýardy. Adaylaryň ýaşullar bilen bileri Rus atriýatlarynyň ýolbaşlarynyň ýanyna gelip, maňyşlyga gelip, siz gala gurjak bolýaňyzmy? Bir Hygo hanly gatnaşyk açmak maksady bilen ýa-da oň tersinemi? Eger lalaşyk edilýän bolsa, onu biz size hyzmat edip bilmeriz. Şeýletmäge bolsa biziň hanyň ýarymyz bar diýip arz edilenlerine, Nur Muhammed İşanyň ruhlary şo duýduruş tasdik bolýar. Munyň özi Kaspy deňiziniň günnäwir kenaryna ruhlaryň pozisiýalaryny berkitmek ugrunda Nur Muhammed İşanyň nähili şertlerde görüş alyp barýanlygyny, onun nähili oýlanyşly gereket edýänligini Rus wekilleriniň göz ýetirmeklerini ýene bir ýak mümkinçilik berýär. Eger Nur Muhammed İşan bir meselede ferzaplyk elin beräýse, onda gadaklarla türkmenleriň arasynda gapma garşylyk, onda da Hygo hany hemde, onuň maňyşlykdaky ýaranlar tarapyndan özükdirilýän duşmançylyk öňküsinden beter güýçlenip biljekdi. Russiýanyň wekilleriniň hem de maňyşlyk türkmenleriň islegine laýyk gelýän Novopetrovsk galasy, feodal ykdysady gatnaşyklaryny munun beýlekde puturlandyrmagyny we maňyşlykda Rus täsiriniň güýçlenmegine umumyň amatly rol oýnap bildi. Nur Muhammed İşan türkmen taýpalarynyň maňyşlyk ýarym adasyndan gasalyp çykarylmak prosesine beýparah garap durmandyr. Şol bir wagtda ol büýlükä duranyp gelmek hakynda pikirlenipdir. Ýönül aýratynam meselede özüniň sälçe oýlanyşykda ýa-da adaý feodallar bilen şynakay çaknysy getirip biljekdigine öýrenip düşünipdir. Esasy mesele Hygo hanyň gollugy bilen Ýa-da gadaklar tarapyndan eýlenden öýrün meýdanlary hemde goýular hakynda barýardy. Muny öňki ýagdaýyna getirmek üçin Russiýanyň anyk hemde güýçli gollugy gerekdi. Ýöne maňyşlykda Russiýany häzirlikçi Hygo'nyň hem Buharanyň bazarlary bilen baglanyşdyryp duran bir möhüm strategik punktdy. Milletara çaknaşyklarynyň bolmagyny hakykatda Ruslar misläp duranokdy. 19-njy asyryň 2-nji ýarymynda bolsa, Russiýa türkmenleriň tarapynda durýar. Bu beýlekre garanly olarak has köp olanýar. Şeýle şertlerden Nur Muhammed İşan gala gurulyp gutorandan soň Hygo'daky Astrahanyň türkmenleri göçürip getirmek hakynda göwüni ýurdupdyr. Ýöne şonu ol hemi şekeler ýaly Russiýanyň dolu gollajakdygyna bil baglap bilmändir. Şeýle de bolsa, ol öz maksady bardy imperiýanyň wekilleri bilen pikir alýypdyr. Şonu ol türkmenler has ýöňreklerden bäri hökümdar imperatoryň raýatlygyna durýarlar. Hygo'da ýaşaýan türkmenlerden hoşniýetli adamlar hem maňyşla göçüp gelmekçi bolýarlar. Berkitmäniň guruluşy tamamlanýança Astrahanyň ýaşaýan halky bäri ibermäň diýip ýazýar. Soňky wagtlarda syýasy ýagdaýyň düýpli özgörmek derarly. Nur Muhammed İşan maňyşlyk ýarym adaty bilen baglanyşly mesele dolanyp gelmeýär. 19-njy asyryň ortasyny aýratynam 50-nji 60-njy ýyllarda Ruslaryň arasynda Nur Muhammed İşanyň şahsy awry has artýar. Olar ony maňyşlykda iň bir täsirli adam hökümini tanaýarlar. Onuň awrynyň uludygyny, Russiýa ören güpara adamdygyny anyk göýdirýärler. 1846-njy ýylda maňyşlykdaky Aleksandr Bay töwereklaryny Polkovnik Ivanin Nur Muhammed İşan bilen duşýar. Bir polkovnik soňra ýazgylarynyň birine şeýleräk mazmunyny bir ýatlama galdyrýar. Gum Şynrau diýen ýerdäki Aleksandr Bay aýlygynyň golünäki şägilikdi. Goýu daşly ýerden gazylypdyr. Iki ulaşdan süýji suw çykypdyr. Goýunyň golýagyna bir ýerde 12 düýp söwüt agazy ötüp otur. Olaryň ýogyny uzak getirýäli. Käbir onunam ýogyn. Aňarrakda ýene iki ýerde şolar ýaly söwüt agaçlary ötüp oturýarlar. Olary häzirki Bekturly İşanyň, Nur Muhammed İşanyň dädesi Bekturly İşan bolmaly. Atasy ekenmiş. Ol maňyşlyk türkmenleriniň aýratyn bir uly ruhany bolupdyr. Biziň balyk kenagaççylarymyz hem oň uly hormat goýýarlar. Onu türkmenler we gadaklar juda hyýlýar ekenler. Meniň bilen atriýatda düýeleriň ýanyna bolan ýol görkezjiler, gargyzlar, gadaklar bolmaly. Oň ýanyna baryp dowa okap geçmek üçin meni ýetýär soradylar. Nur Muhammed İşan Ivanini atriýatlarla bilelikde
şo söwüt agaçlarynyň kölügesine keçedir hallar ýazyp hormat bilen kabul edipdir. Olar balyk, et, garpaz we gagun lehdetläpdir. İşan Rus wekillerini öz öýüne kabul etmän, bu taparam ätiýaşly gelen bermändir. Ýöne ol munyň üçin ötünüş torap, şeýletmeň özüne zerur bolanlygyny mehmana düşündiripdir. Ivanin Nur Muhammed İşanyň hoş niýetligini hem de gadaklar bilen türkmenlere den garaýanlaryny tap şeýle ýazýar. Men oňa Nur Muhammed İşany bir topar ajaýyp sowgatlar peşkeş berdim. O bolda şolaň köpüsini hut şo ýeriň ödünne garyp gatar gyrgyzlara hem de türkmenlere paýlap çykdy. Görüşmedi ýaly. Ol ötegörün näkleri hemişe şeýle çemeleşipdir. Şonuň üçin ol saada halk köpçüliginiň arasynda uly awreden peýdalanypdyr. Ivanynyň ýazgylary Nur Muhammed İşanyň daşky keşmini hatda ol beýan edýän ýeketek dokument bolup galýar. Ol bir İşan suratlandyryp şeýle diýip ýazýar. İşan orta boýly, etli ganly, 40 ýaşlaryna adam. Saçy melerek, torba ýaly sakaly sarymtylyrak, ak güzli, ýüzi sepgilli, yüz keşfi türkmenleriň kagarana ruslaryň kaçalymdaş. Ol ýeňil giyinipdir. Eginde düýüňüne ýüpek garyp dokulan agar çäkmen, kellesinde de selleti bardy. Ruh wekilleriniň soňky ýyllarda dokumentlerini aýratýanym Ivaniň bilen bolan duşukdan soň Nur Muhammed İşan türkmenleri araýatlygy almak üçin gepleşikler alyp baryp boljak iň yaramly adam hasap edilýär. Onun maňyşlygyň gadaklaryna we türkmenlerine iş ýüzüne ýetirip bilýän oňoýly täsirini, hatda Hytaýda bir wagtlar göçüp onyp beren çarwa mongollaryny oturumlyga kaýyl bolmagy hem de idare edilmegine ırıp bilen Dalai Lamanyň hyzmat bilen deňeşdirýärler. Bu zatlaryň hemmesi onuň juda täsirli adam bolandygyny, diňe halkynyň beýikliklerini goramagy däl, eýsem özüniň aňy düşünjeli ömrüni, hywanyň we maňyşlygyň beýle halklarynyň da münasip maslahatçylygyna öwrülip bilenliginden habar berýär. Nur Muhammed İşan özüniň halkyň arasynda şeksiz şüphesiz abreýini, ýagşy niýetler üçin peýdalanýar. Ol gadaklarla türkmenleriň arasynda ıralaşyň saklanyp galmagy üçin köp taýarlar edýär. Hyýgo hanlaryň giden 70'leriniň garşysyny gyýdylar görüş alyp barýar. 1854-nji ýylda maňyşlygyň gadaklar bilen ýigderleriň arasynda çynnaky çaknaşyk bolýar. Oňa ýomutlar gatnaşýar. Onu ölüm ýitimem bolýar. Iki tarapdan da ýetir alınýar. Talaňçylyga da bolup geçen wakara da gatnaşmadyk aday gadaklary ýagdaýyň has çylçylanmagyny ätiýaz edip Novopetrovsk bergitmeginiň komendanty mayor Uskowa iki halky ýaraşdyrmak barada haýyş bilýär tutýar. Emma mayor Uskowyň boýunarşyna görä Nur Muhammed İşan mesele goşulýança onuň gören şäherleri hiç netije bermendir. Nur Muhammed İşanyň kömegi bilen ýetirler satyn alınmazdan ýygyna gaýtarylyp berilipdir. Goňuşlaryň arasynda laraşyk gadanlypdyr. Munyň üçin Nur Muhammed İşan general adjutant Katenin tarapyndan altyn medal bilen ýerlenýär. Medalyň üstünde ahlaklylyk üçin nişan bolup ol annin lentasyna boýunda gyrypdyr. Ol dokumentinde akıllı paýgatly hereketleri kendi kömek etmekde okuyup bollugy üçin diýen ýazy bolupdyr. Ol ilkinji gedek ahlaklylyk hem de Kaspy deňiziniň günnäwir kenaryndaky ekspedisiýanyň naşarynyň Dandiveliň öňünde bitiren hyzmatlar üçin diýen kümüş medal bilen ýerlenýär. Her näme doğrudan Nur Muhammed İşan hyýgo hanlary bilen hoşniýetli gatnaşyklar saklamak üçin elinden gelen iş edipdir. Şondan oazda ýaşan türkmenleriň beýikliklerini goramakdan uralypdyr. Emma onuň bu tagarlarlara hyýgo tarapyndan gollanylmandyr. Hyýgo ony Russiýa bilen aratnaşyk saklayan üçin bagyşlamandyr. Ýönül muňa garamazdan öz awreýinden peýdalanyp hanyň köşküne bardyr. Halklaryň şeýle hem hyýgolalar bilen Russiýanyň paraçylyky ýaşaşmaklarynyň hatygasyna pähimli maslahatlaryny berip durupdyr. Muňa garamazdan Nur Muhammed İşan hyýgo hanlarynyň nazaryna 20-nji adam hökmünde galypdyr. Ýöne wagtyň geçmegi bilen taryh olaň hersini ýerlerine goýdy. Şo döwürde 1863-nji ýylda Derwişli wagtyna hyýgo gelip Seyit Muhammed Rahim Han bilen duşuşan Wenger alimy professor Armeni Van Beri onu suratlandyryp Han görnüşi boýunça gadaply, häsiýeti boýunça kem akyl, ahlaksyz, wagşy ganhora meňi diýip ýazýar. Van Beri hyýgoda bolup geçýän wagşylyklara geň galypdyr. Hanyň daşky howluny 300 goly açkem eleşan, ýadylyk ýaraly adam sypatyny ýitiren şowdurlaryň duranlygyny, olaryň 40 ýaşa ýetmediklerini onuň meşden toparlara bölüp,
satmagy taýýarlaýanlyklaryny, uly ýaşlylarynyň ensemesine dardan atyp, galanyny gynnanan anlaklaryny ýazýar. Soňra ol jellatlaryň 8 sany gartaşan adamyň el aýaklaryny güýlüp, gözlerini oýup, gamalaryny olaryň sakkallaryna süpürenliklerini üns çekýär. Han wagşylygy, gan horlugy aýratyn gollapdyr. Van beri yüze goly adamyň ata süýredilip meydança getirilendiginiň şaýady bolupdyr. Olaryň köpüsi çağalar we aýallar ekeni. Olary hana onuň köşk hojaýynlaryna sowgat beripdirler. Mundan başga da atlary ýüklenen haltalar düşürüp, olardaky sakkally adam kellelerini ýere döküp üýşme gidipdirler. Ganhor galtamanlar getiren kelleleriniň sanyna görä halat ýapypdyrlar. Doganlaryň hili we derejesi her kimiň getiren kelleleriniň sanyna bagly bolupdyr. Iň oňoduny 40 kelle getirene, ikinji derejelisini 20, üçüncüsini 12, dördüncüsini bolsa 4 kelle getirene beripdirler. Hyýwanyň ruslary we olaryň tarapdarlaryna bolan äsgermezçilikli garaýşlary imperiýanyň güýçleriniň 18-nji asyryň dowamyndaky 19-njy asyryň başlaryna şowsuz ýürüýüşlerine esaslanýardy. Russiýa bolan düşmançylykly garaýş padşah oşunlarynyň 1866-njy ýylda Jadagy batyp alandan soňra has güýçlenýär. Buhara göni söwüda ýoly açylandan soň Hyýwa ruslaryň tranzit haritlaryny mahrum bolýar. Başga bir tarapdan teredende munun öýle Hyýwa üçin göskön howp bolup durýardy. 1869-njy ýyl Russiýanyň harby güýçleriniň Krasnovodska getirilmegi, general gubernator von Kaufmanyň Daşkentde urnaşmagy, Hyýwa hany Seyit Muhammed Rahimi has geplemsek adamy urýar. Bedartgyn döwürde han türkmenleri maslahata çagyrýar. Olar bolda hana Nur Muhammed İşan bilen duşma maslahat berýärler. Nur Muhammed İşan şo günler Kawkada gidýär. O şo ýerde Aleksandr II tanışdyrylýar. Munun öýdi inni ony Rus imperiýasynyň dolu ikrar edýänini aňladýardy. Kawkadan gaýdyp gelenden soň 1871-nji ýylda Nur Muhammed İşanyň Seyit Muhammed Rahim han bilen duşşy bolýar. Han öýdüniň hemişe ýigrenip ýören bir dogrusul, adalatly adamyny duşga çagyrma mejbur bolýar. Nur Muhammed İşan hiç de adagamazdan bir gedegem hany hakykat aýdýar. Şo duşşukda Nur Muhammed İşan hana bastyr ýurtdy şeýle diýär. Men 1867-nji ýyldan başlap her ýyl Hyýwa gelýän. Her ýylym diwan meg bilen gepleşýän. Biziň şo gürrüňlemiz barada diwan beginiň size hasabet berýändigi maňa mälim. Ýönesi ikiňizem men üstümden ulýaňyz. Russiýadan gaçyp gelýän uğur zümrüleriň, galtamanlaryň hemmesine mesken mekan berýäňiz. Ýetirler hatan alýaňyz. Hatda uruslaryň kesilip getirilen kelleleri üçin pul töleýäňiz. Indi nähili beýle ýagdaýlar bolýar. Meni haýtyp ýahym bilen huzurunda çagyrýaňyz. Nähillik bilen beýle karara gelip ýördiňiz. Inni eýem giç. Şoň bilen birlikde ol Russiýanyň güýç kuwatyny tariflemek üçin öz sözüni gaýgyrmaýar. Ony aýylgan bir ajdarha meňdedip, onun guyruğunun inni oğanlar çeýilýär Hyýwada, kellesiniň bolda gün matarda, ören udokdaky dengizleriň aňartyny ýatanyny aýdýar. Hyýwa hanlarynyň şol aýylgan şylanyň guyruğuny basanlyklaryny, üstesine de onuň çağalaryny bennilikde taklap, ýerbet gaharyny getirenliklerini ýatladýar. Soňra gurruny dowam etdirip, şo döwrüň içinde men sizi akylyňda aýlamak üçin köp sözümi ýele sowurdum. Innem güýçli ajdarhanyň agyny hatap ýalasyp, özüňize bakan öwürlen wagty siziň hemmäňiz ýok etmek üçin, onuň ýekece tapar agdyndan otdy çıratmak ýeterlik mahaly. Bizini näme etsek diýip menden sorýaňyz. Gowy öz günäňiziň ötülmegini sorap, uruslary ýüz tutun. Biz siziň uly howpdan halas bolmagyňyz üçin iň amatly ýol bolar diýip çekinmän aýdýar. Elbetde, azy hemde ýol ahwalatdy. Ýöne dogrudy. Han bilen şol ýaly batyry gurrun etmek üçin olar bilen Nur Muhammed İşan bolmaly. Oňky ýaly durnuklyk häsiýetiň bolmaly. Öz huzury ideýaňy gepal bolup galmy başarmaly. Şo wakalardan 2 ýyl geçmäke 1873-nji ýylda Hyýwa bir wagtyň öýdünde 3 atryat iberler. Olaryň biri von Kaufmanyň ýolbaşçylygyny Daşkentden, ikincisi Veryovkanyň komandirligini Orenburgdan, üçüncüsi Lamakynyň başçylygyny Maňyştakdan urýar. Şeýlelikde Hyýwa şo ýylyň 29-njy maýyna doly eýlenýär. Seyit Muhammed Rahim han iň bir hemetidici şertnama gol çekmeli bolýar. Eger Nur Muhammed İşanyň maslahatlaryna gulak asan bolanyny bir bela beterlerden sogulup geçsem bolardy. Han bilen duşşandan soň Nur Muhammed İşany Maňyştaga dolanyp barmak meýser etmeýär. Ol Hyýwadan ýygyna gaýdyp barýaka, ýolda birdenke şu hil ýagdaýda kezelýär.
Şeýlelikden Nur Muhammed işan Portugal asyna ýetmänke dünýeden ötýär. Ýöne onuň atasynyň ýa-da beýleki ýakyn adamlaryň ýatan goramçylygyny jaýlap bilmeýärler. Ýer içinde häli bu güne çyn saklanyp galan bir riwayet ünlü çekmenem durunok. Aýdylşyna görä, şo günlerde Portuýanyň demirgalyk tarapyna bir asuda ýuwaş ýolbars peýda bolanmyş. Ol hiç kimi hoop salmandyr. Hiç kimi bir rahatlandyrmandyr. We ýa-petşir özüne çukur galanyp her ýyjy şo ýerde ýatypdyr. Ýer täherem turup bir ýerlere gidipdir. Ýer gün muny bir zadyň alamaty hökmünde ýurupdyr. Nur Muhammed işanyň jehdedeni şo ýerde jaýlapdyrlar. Şondan soň ýol borsam hiç kime görünmändir. Elbetde bir riwayet. Nur Muhammed işanyň Portugal asynyň demirgalyk tarapyna jaýlananyny dogry. O gonamçylyga sary işanyň ýolýa diýilýär. Sebäbi Nur Muhammed işany öz döwründe köpülünç sary işan diýip atlandypdyrlar. Han Mehmediň agtygy Mehmed magtymyň bereniň gurruny boýunça Hywa hany Seyit Muhammed Rahim han Nur Muhammed işanyň gönümel gurrunyny diňlemäge mejbur bolanam bolsa, onu bagyşlamandyr. Nur Muhammed işan aradan çykan soň han onuň ähli garnaşlaryny öldürmek niýeti bilen ýygnapdyr. Emma ondan howatyrlyk eden Han Mehmed ýyldan çykyp gidipdir. Han Mehmediň ýoklugy sebäpli onuň garnaşlaryny ulak wagtlap gabagda saklasa-da hanyň olary jezalandyrmagy bogunysmandyr. Han portu töweregine öz adamlaryny goýup durdy. Han Mehmediň geline garaşypdyr. Enşam aýlardan soň Han Mehmediň ýyle gelinligi barada habar düşenni. Han o giýje gelimi ýa günni diýip sorapdyr. Oňa günni geldi diýip jogap beripdirler. Han beýle bolsa günahyny geçmeli bolar. Onu çagyryň diýipdir. Sebäbi hanyna o biderek geregden näler? Ruh wekiline ýüz tutmak edenler. Iýje paşmadyk bolsa ýüzüne garanka tutup gelerdi. Eger günni gelen bolsa, meselen ýoňa alnandyr diýen pikir döräpdir. Dogrudanmy? Han Mehmediň ruhlardan getiren dokumentine hana Nur Muhammed işanyň garnaşlaryna jeda bermezlik barada görkezmi bar eken. Seyit Muhammed Rahim han bilen Han Mehmediň duşugyna gahar gadapdan çetde bolmak üçin oňa öz garnaşlary bilen iýilden çetleşmek barada görkezmi berilipdir. Şonuň üçin Nur Muhammed işanyň howsarlary bir ýyl boly häzirki Garagalpakystanyň şäherinde ýaşapdyrlar. Soňam hanyň görkezmi hürün häzirki oturun ýerlerine göçürilip getirilipdir. Nur Muhammed işanyň maňyşlykdaky işini epetli wagtlap onuň ogly Han Mehmed magzym Iğdir taypadynyň wekili Mehmet Sapa Kulüf bilelikde dowam edipdir. Mehmet Sapanyň atasy Mehmet Gulum bir wagtlar Nur Muhammed işanyň mürdesi bolup işlepdir. Akademik Anil Petowyň Qiyatxan şerekenine we Kaspy deňiziniň günorta gününe kenarlaryna nähili şäherler durmuşa geçiren bolsa, Nur Muhammed işanyň maňyşlykda şon sorak işleri amala aşyrypdyr diýen pikir bilen galalaşmalyk mümkin näl. Sebäbi alymyň aýdýanlarynyň hakykata laýyk gelýändigine taryhy dokumentler şaýatly edýär. Bir ýerde iň esasy Nur Muhammed işan ýaly ýüňde barja adamlaryň geçmişiň şo galawaply şertlerine de öz halkynyň bähwitlerini aýgytly gorap bileneklerdir. Şoňa görä olaň nesilleri bolan biz ata-babalarymyň parasatly ýolyna gepal bolmalydyr. Olaň hatyrasyny belinde göterip asl işlerini dowam etdirmelidir. Mehmet Sapa 19-njy asyrda demirgalyk Günmatar Türkmenistanyna ýaşap, öz halkynyň öňünde uly hyzmatlar bitirip bilen görnekli şahsiýetleriň biridir. Ol Nur Muhammed işanyla bir döwrüň adamy bolup, onuň ýakyn ýeginleşleriniň birine gülüpdir. Mehmet Sapa 19-njy asyryň 20-nji ýyllaryna Maňyşlykdaky Kendirli diýen ýerde dünýä ýenipdir. Aşagda onuň ata-babalarynyň nesil şejeresine seredip geçeriň. Häzirki skemada görnüşi ýaly. Mehmet Sapa türkmenleriň Iğdir taýpasynyň bolan goşun ýazýan adamyň neslinden gaýdýar. Bir tire goşun ýazlar urugy diýilýär. Maňyşlygyň taryhyny Iğdirleriň 18-nji 19-njy asyrdaky ketgudalary Bawubek Batyr bilen Mehmet Sapa bolupdyr. 18-nji asyra degişli taryhy maglumatlarda Bawubek Batyryň adyna ýygydan duşmak bolýar. Ol 1745-nji ýylda Abdallaryň Meňli Hoja we Gurban uruglarynyň hemde burunjuk tigetiniň wekilleri bilelikde Maňyşlykda ýaşaýan türkmen ýaşurlarynyň adyndan Russiýanyň imperatory hanym Yelizaveta Petrovnanyň adyna Orsiýetiň raýatlygyna alynmagyny haýyş edip ýadan ardanamasynyň aşagyna gol çekipdir.
Kapitowskiň ýöreden jurnalyna ýazylyşyna görä, Egidir taýpanyň başdany Babubek Batyr bolup, onuň urugy 100 sany gara öýlüni barat. Soňky wagtlarda olaryň ýanyna Hygodaky öz nesillerine ýene köp sanly adam göçüp geldi diýip bellenýär. Mehmet Sapanyň dädesi Mehmet Tulu hem taryh ýazylarda onuň ady Muhammed Kul Khan Kuluýew görnüşde berilýär. Russiýanyň raýatlygyna geçmek meselesine Nur Muhammed İşan ile birlikde işen hareket edýär. Ol 1835-nji 1836-njy ýyllarda ýazylan haýyşnamalary türkmenleriň Egidir taýpanyň adyndan gol çekipdir. Nur Muhammed İşan özüniň nytap belleşi ýaly Mehmet Kulu onuň ýanyna mördörlik edipdir. Gelin şu ýerde şejere durup teredip geçelim. Anfeitden Babubek goşun ýaz hemde öden ýaz gaýdýar. Goşun ýazdan Babubek Guli öden ýazdan nesil görkezilmeýär. Goşun ýazdan gaýdýan Han Guli, Han Gulidan Mehmet Tulu. Mehmet Tuludan gaýdýanlar Mehmet Şuma, Mehmet Sapa, Mehmet Guli. Mehmet Şuma'dan gaýdýanlar Baba, Yunus, Yusuf, Nurjan, Urazgelli. Mehmet Sapa'dan gaýdýanlar Nepes, Sabr, Muhammed Talip, Mehmet Sapa, Salih, Abdullah Yegşem. Mehmet Gülden gaýdýanlar Zaman, Allah verdi, Nasr, İşan. İlyas, Kakabay. Kakabaydan gaýdýanlarym Hemra bilen Batyr. 1836-njy ýyldan soň Mehmet Tulunyň ady taryhy dokumentlerde gabat gelmeýär. 1846-njy ýylyň 10-njy oktýabryna Maňyşlakly türkmenleriň Kaspy deňiziniň günnägör kenarynaky Sagynny burnundan kendirli aýlygyna çenni bolan aryltdy. Deňizden balyk tutma ýetir berilmegin sorap, Orenburg gubernatoryna ýazylan ýüzlenmäniň aşagyny onuň ogly Mehmet Sapanyň ady peýda bolýar. 19-njy asarda Egidirleriň Babubek Batyrdan soň has görnükli wekili Mehmet Sapadyr. Ony Egidir taýpasynyň ýaşurty hökümini resmi taýdan ikrar edipdirler. Onuň taryhy arena çykmagy odaly bilen 19-njy asaryň 2-nji ýarymynda çylşyrmaşan gadak türkmen gatnaşyklary bilen berk baglanşyklydyr. 19-njy asaryň 2-nji ýarymynda bolsa, biýagdaý has ýitileşip başlaýar. Iki halkyň arasyndaky bu gapma garşylygyň ýitileşmegini Hygo hanyň wekilleri ýetadan makul bilýär hem gollaýarlar. Ýa Maňyşlaryň türkmenleriniň hem de gadaklarynyň agdy berligi, üstüne olaryň Russiýa bilen hyzmatdaşlyk saklamagy, Hygo hanyň üçin uly howpy ýurlaýanlygy bolup biljek zatdy. Şonuň üçin Hygolar agdyny alartda höküm sürdüýlen şol aýby gadim ýörelgeden uralýady. Şo sebäbi görä Egidir Abdal Hoca ýaly asany türkmen taýpalary 19-njy asaryň 2-nji ýarymynda Maňyşlyk ýarym adatyny taşlap, ondan gün ortadaky Akçukur, Gurruk, Gazak, Kennerli, Gawunly, söýeg ýaly guýlaryň sebitlerindäki ady bir obalary te Garabagoz köýüne çenni bolan giňişlige tüýşýärler. Ýarym adanyň demirgazyk böleginde Abdal türkmenleriniň bolan maşgallaryň diňe belli bir bölegi saklanyp galýar. Maňyşlaryň taryhyny öwrenýän alimler üçin bir etrafyň ilatynyň sanyny kelgitlemek meselesi öňküleri ýaly henidem gümürtük kemkin problemi bolsa gerek. Sebäbi olar hem işeden ýaly ýütkap duryn ýagdaýda bolupdyr. Aýratynam, olaryň Hygo ýa-da şo ýerden göni Maňyşlaga göçüp gonyp ýörmesi ýygdyrly häsiýetde bolupdyr. Mysal üçin salar ersar ýaly tire taýpalaryň Balkan töwereklaryna ýa-da ýygyna göçüp gonyp ýörenlikleri taryhda hem belli faktlar. Taryh şertleri şeýle bolan soň Maňyşlaryň ilaty hakynda dürli çeşmelerde 1265 öýlü, 110 öýlü we 2500 öýlü diýilip dürli maglumatlar getirilipdir. Ekspedisiýanyň başlany höküminde 1859-njy ýylda Maňyşlaga baran Galkin, Bülkäniň boşap galma baradaky öz oýlanmalaryny şeýle beýan edýär. Adyk öňümlerini öňürmeň kynçylyklaryndanmy, Astrahan bilen adyk alys çalyşmagyny etmek üçin bilen Maňyşlakdaky portumyz bilen aralaryndan has üňleşmegindenmi, ýa-da gadaklaryň öňünde umuman türkmenleriň ezýekliklerini duýup uramaklaryndanmy garaz, şularyň haýsyndan aýtmak kyn. Ýöne Garabagoz çenni, hem de onuň töwerekleriniň hakykatdan boşap galanlygy açyn. Şonuň haýsy bir bolaýanda
Maňyşlaryň ýylatynyň sany 19-njy asyryň 1-nji ýarymynyň bütün dowamyna da artmandyr. Şondan soňra bolsa, bir tarapdaky syýasy ýagdaýlaryň hasy ýitileşmegi bilen birdäki ýylat ýene adaly urapdyr. Nur Muhammed İşanyň hemde Mehmet Sapanyň il bähwidini arap, alyp baran syýasy işleri almy taýdan öwrenilni. Biz gadaklaryň hemmesiniň we hemişe türkmenlere gapma garşy garaýşlarynyň bolmanlygyny anyk gözetirýär. Olar esasan hoşniyetli goňşulykda ýaşapdyrlar. Öýre meýdanlarynyň guýlardan agdy birlikde peýdalanypdyrlar. Deňizden balyk tutanlarynda arkalaşypdyrlar. Ýöne hyýgu hanyň öýjükdirmegi netijesinde öýre meýdanlarynyň käte bir-biriniň malyny kogup çykarypdyrlar. Meçe verilen halatlaryna adam öldürmäge çenni barp ýetipdirler. Mehmet Sapa akylly, paýgasly, parahat, sabır takatly adam bolupdyr. Ol ýamanlyga ýamanlyk bilen jogap bermäge hiç wagt ýetir etmendir. Mehmet Sapa her ýerde artgan ýagdaýda da onu kadalaşdyrmak üçin gadak aday aksakkallarynyň abraýyndan Rus döwletiniň wekilleriniň taýlarlaryny peýdalanmaga çalışypdyr. Ol maňyşlykda Rus täsirini güýçlendirmek aladan edipdir. Şonuň üstünden gadak galtamanlaryny agzyrklap boljakdygyny anlatypdyr. Mehmet Sapa 1859-njy ýylyň 2-nji fevralyny Orenburgyň we Samaranyň general gubernatoryna ýörüti haýyşnameli tutýar. Onu şeýle diýilýär. 1856-njy ýylda obamyzdan Kennerli Temirbaba diýen sonorly ýerlerimizde göçülýän günlerde aday tiresinden wuran Qırgyz gadak bolmaly. Minbay Ajibayew ýödüriň topary bilen biziň obamyzda çolup 500 düýämizi, 17.000 goýunumuzy, 280 tany atymyzy sürüp alyp gitdi. Mundan başga da hüjüm wagtynda olar obadaşlarymyzyň 25 tany öldürip, 32-ni ýetir edip alyp gitdiler. Şondan soňra hem olar biziň obamyzdan ýene 2 adamymyzy öldürip, meniň 60 düýämi, 7 tany atymy sürüp başga da dürli zatlarymy talap alyp gitdi. Türkmenler bolan bize inni Rus hökümetiniň howaslarlyk ederine garaşaýmasak başga hiç zat galmaýar. Biz Aleksandrovsk portunyň komendantynyň ýanyna baryp, onun biri ýa-da deňiz düýbüne taşlamagyny ýa-da rehimdarlyk edip bizi gora gatsan almagyny haýyş etdik. Şu haýyşnamanyň adalatlylygyny güýe geçip, türkmenleriň igdir taýpadanyň şu ýerde ýaşaýan böleginiň ýaşurdy Muhammed Sapa, Muhammed Kulov öz adyna berilen möhürü. Türkmenler Şinakay Bekkulov bilen Gurban Janoğlu bolsa öz gollaryny basýarlar. Dokumentden görünüşine göre, onunla 3 ýylyň maglumatlary hakynda gurrun edilýär. Hakykatda bolsa, şol real talaňçylykly çalışmalar her ýyl gaýtalanyp durupdyr. Şolaryň her biri barada Tirebaşy Mehmet Sapanyň komendanta dil üstü bilen habar berenligi bilen öýden düşünükler. Görüşmedi ýaly. Ol soňky haýyşnamasyna halis umytdan düşüp general gubernator ýüz tutýar. Mehmet Sapanyň bu haýyşnamasyna 1861-nji ýylda çenli teredilýär. Bu maslahata general leytenant Balakşin, general adjutant Bechak, general adjutant Katenin, podpolkovnik Uskov, polkovnik Tiaukin we beýlekler gatnaşýar. 1860-njy 1861-nji ýyllarda bu mesele boýunça äli derejelerdäki instansiýalara talap hatlary, haýyş hatlary berilýär. Şeýletmäge Mehmet Sapanyň haýyşnamasyna duýulýan umytsuzlyk galyp berse-de, onuň mesele babatda ikinji tapar ýüz tutmagy iterik berýär. Şeýletde Mehmet Sapanyň ýüz tutup ýazan hatyna türkmenleriň kişi ýüz gadaklary babatda bildirýän talaplary, nägiliklerini, şikaýetlerini paraçylykly çözmek üçin polkovnik Tiaukyny görkezme berilýär. Şo görkezmede oňa gadak talaňçylaryň ýakaly gaýşly başdony Ajibayew ýoldan sowmak, onun yaranlaryny paraçylykly ýaşaýşy, ýalaşyga urup durmak üçin äli tagallar etmek tapşyrylýar. Dokumentde eger adaýlar bu meselede höçetligini mundan beýlägen dowam etdirseler, onun soňunyň gowruga barmajakdygyny, dartgyn ýagdaýda dowam etse, Ajibayewiň tutulyp onun işiniň suwda geçiriljekdigini olar düşündirmegim talap edilýär. Ahir netijede Minbay we Silbay Ajibayewler talap alyp giden zatlaryny kim käslerini ýygyna gaýtarýarlar. Ýöne olar dowly hadaplaşmakdan ýüdegirip, gadak sehralarynyň jümmüşini türkmenlerden has ulagra göçüp gidýärler. Mehmet Sapa Russiýa imperiýasynyň resmi wekilleriniň bir ülkenin ýagdaýyny, ýerli halkyň aýratynlyklaryny, depdesturlaryny, galyk hiýasetini bilmeýänlikleri sebäpli köp zatlary amala aşyryp bilmejekliklerini göz ýetirýär.
19-njy asyryň 70-nji ýyllarynda maňyşlyk etrabyna Orenburgda uluslar tarapyndan idare edilişiniň düýgünleri üýtgäp, kem-kemden kiçi ýüz gadaklaryndan edilýän talap güýçlenip başlaýar. 1868-nji ýylyň 21-nji oktýabrynda Rus padşahynyň çöllük welaýatlary idare etmegen wagtlaryň düýgünnama tasdik edilýär. Şo düýgünnamada kiçi ýüz gadaklarynyň ýaşaýan ýerlerini welaýatlara, uýezlere we volostlara bölüp, olaryň tergetlerini takyklamak, göçme gadaklaryň bir welaýatyndan başga bir ýerine geçmegini tölegül etmek ýaly şäherler gözüňe tutulýar. Göçüp gönüp ýören gadaklar üçin belbetde aňtat şert däldi. Ýöne görün 1870-nji ýylda Maňyşlykda bolup geçen gowgolaňa milli äheng beräýmegem aňtat iş däldi. Şeýle-de bolsa merhum gadak alamy Tursunowanyň Maňyşlyk gadaklary 19-njy asyryň 2-nji ýarmyny atlyşyny, bu wakany kiçi ýüz gadaklarynyň Rus imperiýasynyň kolonial täzetyne garşy gönükdirilen milli häsiýetli gowdalaň hökmüni görkezmäge synanyşy edilipdir. Şonda ol Hygo hanyň Ruslaryň Orta Aziýa, alaýtada Hygo barada täzetyne garşy gadaklar ulanmak ýaly bir da demeňdäpdir. Gürrüň edilýän gowdalaňçylaryň hatary ýa-da çopanlardan balykçylardan ibaret bolup, olaryň başynda şol bir gadak biýleriniň belli bir topar durupdyr. Bu gowdalaň problemleri 1952-nji ýylda ara alyp patlatylýar. Oňa gatnaşan tarihçi alimlaryň ençemesiniň bu wakada Hywanyň eliniň bolanyny barada öňe süren pikirlerini, çaklamalaryny esasy saýyp bolmaly. Wagtlaryň düýgünnamanyň şertlerini berja etmek üçin Maňyşlyk pristawy podpolkovnik Urukin öz atriýady bilen şöyle çykýar. Ora 6 gün ýol ýörep, 15-16 mart 1870-nji ýyl. Ine bu az kumar goýusynyň töweregini etenlerini gadaklar atriýadyň daşyny gabaýarlar. Şo gece Baymagambet, Mayaevden beýlik gadaklar batriýat taşlap gidýärler. Emele gelen çaknyşykly ýagdaýdan soň Urukiň atriýady 23-nji martda usak goýusyna çenine ýyla çekilýär. Şo gece Mayaev Urukiň tapşyrmagy boýunça gadaklarla gepleşik çykýar. Emma onu şo ýerde at öldürýärler. 25-nji martda Urukiň gadaklar bilen gepleşige çykmaga mejbur bolupdyr. Emma gepleşik başa barman soň iki tarap garpyşmaly bolupdyr. Şo çaknyşykda Rus atriýadynyň 17 adamy şol sanyna podpolkovnik Urukiň öldürilýär. Nähil sebäplerini ýüze çykanlygyna garamazdan, munyň özi kiçigirim waka däldi. Urukiň öldürilmegi barada habar eşdenmädina ýaka gadaklary çöle gaçypdyrlar. Emma gowdalaň gurujylar Aleksandrovsk portuny çöz edip, onuň golyny Ruslardan 10 adam öldürip, 14-sini ýaralaýarlar. Emma bu ýagdaý Karpun tezgör aýdamyzda ençeme Wyorst meýdan gargyzlaryň, gadaklaryň läşi bilen düşelipdi. Gadaklar şondan soň şöle istýurda gaçyp gidipdirler. Dokumentleriň şaýatly etmegine görä, Ruslar gadak beýleri Membetniýa Telepov, Yesergep Dostjanow, Kafar Karajigitow bilen gepleşip alyp bardylar. Onu guramaga Mehmet Sapa da işen gatnaşypdyr. Şo ýylyň 30-njy maýynyň 7-nji iýunyna çenini Kutay Sowagyň ýolbaşçylygyna Rus goşuny kiçi ýüz gadaklaryň üstüne geçipdirler. Olar 7-nji iýunyna Kunan Suw diýen ýerde ele düşen gadaklary bir ýere ýaňapdyrlar. Mehmet Sapa şonu bu waka araç türkmen aksakal hökümine gatnaşypdyr. Oňa Ruslaryň güýdenmesini, olaryň şertini okumagy tapşyrypdyrlar. Hem de şoňa boyun murjak gadaklaryň hasabyny almagyny antyrlar. Emma bir ýaraşyga kiçi ýüz gadaklarynyň äli tireleriň wekilleri, alaýtada gowdalaň gurujylar gatnaşmandyrlar. Şeýlelikde Mehmet Sapa bu wakanyň gözli şaýady bolupdyr. Deň bolmadyk güýjüň garşyna garamaýa kalky iteren kiçi ýüz gadaklarynyň gowdalaň gurujylaryna ol 1870-nji ýylda täsirli goşgu öýlenipdir. Şo goşguýynyň bir de rus tiline gelip ýeten üçin onuň okuwçylary boluşýar ödürlýär. Адоевский народ, выслушай слова мои, дурные мысли из памяти выкинь, с чистым сердцем приди ко мне, дурные мысли из памяти выкинь. Сперва Рукина и Баймухамбета убил ты, обманул их, ответишь на будущем свете, едва 10 дней прошла, началось твои бедствия, дурные мысли из памяти выкинь. Возмутившись, что смог, ограбил ты, потом возложил всю надежду на Божью милость.
как русский волком стал, ты обратился в барана. Дурные мысли из памяти выкинь. Откачум. Сказал ты, покинем мангашлак. Понравилось тебе? Это пагубная мысль. И сделал ты с рук неидущее дело. Дурные мысли из памяти выкинь. Убегая от русских, оставил привольные места. Кто видел это? Поучался. Кто слышал, смеялся. Русский львом стал, ты обратился к лисицу. Дурные мысли из памяти выкинь. Умный не будет едящим мясо салом. Мелкому озеру сравняться ли с морем глубоким. Только безумная баба с мужем ссору заводит. Дурные мысли из памяти выкинь. Водяная змея с удавом не стевается. Простой баран с арахом не бодяется. Пестрая ворона с ястребом не дерется. Дурные мысли из памяти выкинь. Горшок с чугуном вздумал драться. Не обдумавши, пошли с дорогой, сбились. Теперь сам знаешь, кругом-то обойден. Дурные мысли из памяти выкинь. Не по силам пустил ты стрелу на высокую гору. Первый же поход много взял у тебя скота. Меня есть ты спросишь, скажу. Нет, в том греха. Дурные мысли из памяти выкинь. Мухаммед Сафа говорит, совет там. Поверь, словам моим, скорей покорись. Все я сам видел, некуда тебе уйти. Дурные мысли из памяти выкинь. Bir okuzara köpçülüne şok başşuyunun ideya mazmunun has düşünükli olmağının uğradı. Onun Türkmen diline geçirilen şeper tercümetini yerleştirmeyi makul bildik. Ey adayın iyiliği, dinle sözümü. Bolgusu hıyalı çıkar göğünden. Gelmenin yanıma çıtman yüzünü, erbet pığırları çıkar göğününden. Urukiyini, Bay Muhammed'i öldürdün. Kıyamata ağır günah ağırlardın. 10 gün geçti. Tanrı sana bildirdi inne ham hıyalı çıkar göğününden. Gadaplanın, başarının taladın. Soňam bir bary umyt bagladın. Ruha möjek senem goýun naladın besser, bet niyeti çıkar göğününden. Maňyşlygy taşlap gider istedin. Gitmedin de gaýtam, bet päle uýdun. Näme beýle elken şola baş goýdun, martar matlaplaryň çıkar göğününden. Orsdan gaçyp başa bela getirdin. Arsualyň uly ýele getirdin. Uruslar şiir senem tilki ne dersin samsyk ham hıyaly çıkar göğününden. Enne jylka butlar ýaýmady ýylyň. Şoň ummana taýmy bir ýalpak köýlüň. Haýyar hatyn kimin adypdyr niýliň. Yaramaz pikiri çıkar göğününden. Su ýylany gömülgene duş gelmez. Asly goýun dağ aýragyna jeň salmaz. Garga goýuny garga bilen deň bolmaz. Men hıyalyň çıkar göğününden. Küýde öz ýanyny hyýal besledi. Şoýun bilen oýun gurmak isledi. Inni bilýän dogry ýola basmadyň, erbet pygyrlaryň çıkar göğününden. Belen dagy, peýkam atdyň ýetmedi. Gideren mallaryň ýöne gitmedi. Men aýdýaryn, olar günah etmedi. Sen hapa hyýaly çıkar göğününden. Mämme sapa aýdyr, pendimi al sen. Yaraşdy ýyly düz ýola gelsen. Gidere ýeriň ýok. Şunu bek bilsen, besser. Erbet päli çıkar göğününden. Mäme sapa görüşimi diýal goşguýynyň üstünden bet pärleriň eden etmişleri zararly. Beýgüne gadaklaryň da ýurdy taşlap gaçyp gitmäge mejbur bolanlyklaryny aýdýar. Şonuň böyle bir wagtda da olary hetdiňi, çeniňi, çakyňy bilmäge çagyrýar. Umman atalarymyzyň güýçlü bilen göreşmäň, ýuruk bilen ýarışmaň diýen sözüni gadak obadoşlaryna şeper söz arkaly düşündirmek isläpdir. Bibet päli işi köpler näletläpdir. Bu waka barada 1827-nji 1903-nji ýyllarda şeýleken etraplaryny ýaşap geçen Nuri şahyry şeýle diýipdir. Haçan gadaklaryň biýüne orslaryň öýlerini ýakyp, Bay Muhammed'e 40 golay adam bilen Rus palkowyny Urukyny öldürenliklerini eşdenmezdi. Juda geňallyk. Türk sultany, inglizler, dürli franklar en semegedek birleşip onuň garşyna çykanda da ortlar berk durup kynçylykdan çekinmändiler ahyry.
beýle güýje garşy başgalaryň gadaklar nenen adamlarka? Nuri Şahir şo wakaýla baglanyşykly gadaklara ýüzlenip ýörete goşmaýadypdyr. Goşun türkmen sözüniň bire gelip ýetmänligi üçin maňy okuja düşünükler ýalyň çeper terjemesini ödürlýär. Soňun saýman gırbak ne iş gaýyrdyň? Pankelläňi ýele doldurdyň gadak, perguany de özüň ataşa urdyň, akıl huşuň hasan allardyň gadak. Bir bet işlerin getirmez hayır. Oňorsaň bet pıgıly kalbyňdan aýyr. 70'lerin seni baýlykdan aýyr. Beýsen malyň elden alýarsyň gadak. Hökman gider altyn kümüş elinden. Fiýrarlar şaý tepe gyzdan gelinden, soňam ogullaryňy päle ýoluny açlykdan horlukdan öldürýärsiň gadak. Gör sen nirede soktuň başyňy. Ertir nirden gözlemeli läşiňi, inni egzip bilmän gözde ýaşyňy iýlik gam hasratda galyrdyň gadak. Beýle iş edermi pähemi bolan. Da şoklamaz güýçli askansa galan. Agydyňam alardyp keýwanyň bilen öz üstüňden iýli güllürdiň gadak. Heýde daşly ýerde bitermi buğday? Gadabyň köşeşip ýatarmy aday? Rus granat hem ok däri atar. Külüň asmany sowurdyň gadak. Nury bagyş aýdar ey bagtygara. Öwdedin işiňden jigeriň ýary. Inni owul gyýdyň salnar bazary. Adawryňy ýele sowurdyň gadak. Nuri Şahiriň goşgunyny da gozgularyň ähli gadak kalkany degişdiler. Eýtemdiň onu guruyjulary barada gurrun gidýänini aňmak kynal. Emma jany yanan taňrysyna gargar diýilişi ýaly. Güýjüne buýsanan ruslaryň şem gelen gadakdan aryny alaýmagy mümkin ahyry. Ene şu mesele gadak ýaşullaryny da Mehmet Sapanyna görüşmedi ýaly maňaşlykdan has udakdaky Nuri Şahiram bir rahatlandypdyr. Gozularyň süren günäsine uly ýyl ýanmaly bolupdyr. Emma güni özünden geçýän. Ulugly adamlar kendirli kenaryny taşlap çöre göçüp gidipdirler. Ýel ýeterde biýüne garyp gatarlar galypdyr. Şolaryň ykbaly barada halk arasynda şeýlek bir riwayet bar. Ruslar goşun türüp gelipdirler-de, şo biýüneler tutup ýere adam moý agaç kömüp, guloklaryny agaça süýläp meýdana gödedip goýupdyrlar. Atlaryny çöle uradypdyrlar. Orran tehra giňişligine ençeme gedek töle ýaly aýlanyp boş gelipdirler. Goşun başlygy Alaş Tapman Mehmet Sapany kömege çagyrypdyr. Başlyk bilen Mehmet Sapa deňiz kenaryna ulap gwat maslahatlaşyp gelipdirler. Mehmet Sapa şertini berýär etse, bir işte oňa ýardym etjekdigini aýdypdyr. Goşun başlygynyň radysyny alan soň, ol agaça süýlenip goýulan adamlar boşatmagyň özüniň birini şert edilýän ma'lum edipdir. Üstesine de ulugy güýçli hökümetiň wekiliniň biýünadan günäliniň aryny almak üçin görülýärmek jezany ulanmagy diňe gadaklaryň däl, biýagda gören her bir adamyň da gaharyny getirjekdigini, onuň biýalaşdygyň alamatyny aňladýanyny düşündiripdir. Mehmet Sapanyň birini şert ýerine ýetirilipdir. Soň bolsa Mehmet Sapa goşun başlygyndan deňizde ýüdip ýören ördegi tutup bermegini haýyş edipdir. Goşun başlygy bolsa hiç şeýle kirjiňlenmezden ördekleri atmaga görkezme berýär. Mehmet Sapa bolsa özüne ölü däli diýri ördegiň gerekdigini düşündirýär. Gahar gelen goşun başlygy bir şerti bir zaý etmeň kynlygyny Mehmet Sapa ynandyrmaga çalışýar. Şo purdatda türkmen ýaşulsa Mehmet Sapa aňarsa berdi ýok bümmülme sehradaky eýip ýören başbodurlaryň hemmesini türmäge salyp bolmajakdygyny oňa düşünürýär. Muňa derek, ol gozularyň guran kiçi gadaklaryň ähli uruglarynyň ýok aksaklaryny ýygnap, olaň wekilleriniň we garnaşlarynyň geden şolar ýaly betpäl hereketler üçin ähli milletiň jogapkärçiligi çekilmeginiň mümkinligini düşündirmekden ötürü ýörüte maslahat çagyrmagy teklip edýär. İýil içine ýaýran legendlere görä, Mehmet Sapa 2 aý töweregi çöle aýlanyp, özüniň abreýinden, dile warlygyndan peýdalanyp aday gadaklarynyň aglaba tireleriniň aksakkalaryny kendirle ýygnap bilipdir. Şo ýerde de aday gadaklary bilen ruslaryň arasynda ralaşyk gazanypdyr. Bir ara şoň öýänli ähmeti bolupdyr. Aday aksakallary gadak galtamanlarynyň talaňçylykly soluşdurlar ýerarly. Halk arasynda ölüm ýetimiň bolan ona garamazdan, gan döküşükligi mundan beýlek dowam etdirip, has agyr ýagdaýlar döretmediň hatyrasyna öz pähim paýkasy bilen bela beterden sowurup geçmäge ýol arçan türkmen ýaşuly Mehmet Sapa şondan soň has uly hurmat goýup başlapdylar.
Kavkaz dağılları baradaky maglumatlaryň ýygynasyna 7-nji goý beriliş Tiflis 17-nji sahypy. Mehmet Sapa gadak başbolorlarynyň bimadalygyndan soň agzberlik üçin etmekde aýratyn hyzmat görkezen adam diýip bellenipdir. Ýöne her näçe gynansak-da, owurluklar, mal sürüp gitmek, hatda birek ýel gatmak ýaly yaramaz hereketler mudamalyk beýleýmendir. Emma her halda öňkü ýagdaýda deňeşdirilip görülenini Mehmet Sapanyň döwrüne azylyk taklanypdyr. Käbir tarihi wakalar barada bilkaslanmak ýa-da olary döwrüň syýasy talaplaryna görä suratlandyrmak hakykaty ýoýmagyň lenjederen ýoludur. Etem Demirgazyk Günmatar Türkmenistanyň Alaýtadan maňyşlygyň 19-njy asar türkmeniň taýpalaryna synedeninde gadak türkmen gatnaşyklary nähili şemeleşmeli. Bolan çaknaşyklary üns bermelilik. Elbette tarihi ýene-de durgunlyk ýyllarynyň girdawyny alyp gitmek ýaly bir dat bolardy. Emma şu wakalary doly manysynda milletary gatnaşyklaryň derejesine suratlandyrmagam biziň pikirimizçe öte geçmeklik bolardy. Görüşme diýar Nur Muhammed Işanyň Mehmet Sapanyň da hereketlerini maňyşlygyň yerli ýaşaýjylary bolan gadaklarla türkmenleriň agzberligini gorap saklamak esasy meseleleriň biri bolupdyr. Emma bozgokçuluk iki tarapdan aýry-aýry adamlar tarapyndan başlanıp, ol käbir tire urug ýol başlary tarapyndan özükdirilipdir. Emma tarihiň sahypalaryndan bir milletiň haçanna bolsa bir wagtlar gapma garşy duranlygyny subut etmäge ýeterlik esaslar tapylmasa gerek. Dogrusy maňyşlyk türkmenleriň düdemi hemişe üýtüp durupdyr. Her halda diňe esenliğiniň wekilleri şo ýeriň amykly ýaşaýjylary bolmagyna galypdyr. Ýöne olarda da köp meseleler taýpy ýolbaşçylary tarapyndan çöýdülip, käbir halatda aýry-aýry meselelerde her taýpanyň öz garaýşyda ýüze çykyp durupdyr. 18-nji asaryň 2-nji ýarymynda, 19-njy asaryň 1-nji ýarymynda maňyşlyk türkmenleri gadak sultanlaryna formal taýdan bakny bolupdyrlar. Arenburgda ýaşap öten aday gadaklarynyň wekili Nurgaly, soň onuň oğlu Pirgaly, Rus padşahy tarapyndan maňyşlyk türkmenleriň hany diýen şagadatnaman alan adamlardyr. Ýöne Rus padşahynyň köşk emirlerleridir. Onuň ýerlerdäki wekilleri de bu mesele biperwa çemeleşmendirler. Her gedekde de ähli maňyşlyk türkmenleriň radyçylygyny talap edipdirler. Alaýtada Pirgaly hanlygy ýetmek üçin eline barny diýeke. Arenburgyň gubernatory Bahmetov mesele uly huwaterlik bilen çemeleşipdir. Emma abdallardan tagan ýadybyň, egderlerden yegenmediň, bodagylardan Kasybaýewiň, burunjuklardan Deňizbaýewiň, çowdurlardan Sarybekowyň, maňyşlyk türkmenleriň esasy yerli taýpalarynyň adyndan Pirgalyna hanlygy teklip edip, Peterburga ýörüýti barmaklary meselelerini gutarnyň söýüpdir. Emma tarih dokumentlerde edebiýatlarda şu wekilleriň eline ähli maňyşlyk türkmenleriň radyçylygynyň bolmanlygy, hatda Garagalpak milletiniň wekilleriniň hem türkmen taýpalarynyň adyndan şedenlikleri barada da ýazgylar bar. Emma türkmen sewdagärleriniň we din wekilleriniň Rus imperiýasynyň daşary işler ministrligine bu arada ýazan ýüzlenmelerini ähli mesele gadak türkmen gapma garşylygy barada däl. Eýsem bolup geçýän aýratyn çaknaşyklary degişli edilip görkezilipdir. Ýöne bolan Pirgalynyň hanlygy 1802-nji ýylyň dekabryna ýylan edilen bolsa, ol ondan soňky ýaşan 3 ýylyň dowamyny türkmenleriň arasyna asla gelmändir. Pirgaly ölüm howpundan gorkup, türkmenleriň arasyna baryp özüni han hökmünde görkezmekden çekinýärdi diýip Arenburg gubernatory ýazýar. Pirgaly aradan çykandan soň adaýlar bölüminiň türkmenlerini idare etmeklik onuň ogly Döwlet Gala tapşyrylypdyr. 1835-nji ýylda tarihi dokumentleriň şaýatly etmegine görä 5500 öýli kuldaýlar, çogdurlyk we ersarlar Rus häkimetiniň raýatlaryny geçmek üçin Astrahanyň harby gubernatoryna, igderleriň we burunjuklaryň aksakallary bolsa Arenburgyň harby gubernatoryna ýüzüpdirler. Şol ýethatynda general adjutant Pirov aday gadaklaryny üstýurtda we maňyşlykda ýaşaýan türkmenleri öz içine alýan üstýurt birleşmesi ýaly bir zat döredip, adaylardan 4-nji sultany bellemek barada teklip girdipdir. General adjutant Pirov, padşah hökümetiniň Aziýa komitetiniň gadak türkmen agdaralygy barada soragyna beren jogabyny, ol agdaralyklaryň milletary häsiýete eýe bolan aýry-aýry meseleler
öýre meýdanlary mal ogurlyk ýaly wakalar bilen baglanyşyklydygyny aýratyn belläp geçipdir. Galy berse-de, maňyşdak türkmenleri bilen gadaklaryň arasyna umumlygyň az däldigini, hatda gadaklarda türkmen aday taýpasynyň bardygyny habar berýär. Aviya Komitetiniň 1836-njy ýylyň 6-njy aprelinde gelen netijesine görä, bu mesele türkmen gadak agdarlygy ýarary däl, käbir syýasy we strategik sebäplere görä çözülmäni galypdyr. Russiýa gatnaşmasa, emele gelen bir birleşmäniň Xiwa hanynyň garşysyna durup biljegine bil baglap bilmändirler. Çünki asla Orta Aziýa meselesinde, şol hany demir gadak gulmatar Türkmenistanyna da Russiýa öz bähwitlerini araýady. Galy berse-de, gadak türkmen çakmışyklarynyň köp halatlarda olaryň özlerine bagly bolmadyk taşardan edilýän syýasy netijesinde bolup geçýänini unutmak bolmaz. Şu we beýleki halatlarda Mehmet Sapa ýaly il wekilleri elbetde öz milletiniň de bähwidiniň gorugyna çykmaly bolupdyr. Alaýtda 19-njy asyryň 2-nji ýarymynda gadaklarla türkmenler köp halatda bir obada ýaşapdyrlar. Emele gelen ýagdaýda mal ogurlygyny suwa ýöre meýdan dawagärlerine garşy bilerlikde görüşipdirler. Şonuň üçin maňyşdak türkmenleri bilen aday gadaklarynyň diýipdi suwlaryny umumlyk az berler. Şu nukdaýy nazardan seredende 18-nji 19-njy asyryň aýry-aýry wakalaryna milletara derejesinde baha berilse, ol doly manysyna dogry bolmasa gerek. Şo babatda Andalip romanynyň awtory Nury Altyýew mamly romanyna Ýesengali biýin görkezmesi bilen Gönürgün şebitlerine türkmenlerin mallaryny sürüp 3-7-nji getir alyp gaýdan Töregali we Kadirba ýaly galtamanlarym gadaklaryň wekili. Emma Nurum Hümmedi Andalebi golbal edip saklan, ona alym öwreden ümbet hajy hem de onuň iň soňky demirneden wesiýetinden uğralyp Andalebi ýollaşlary bilen iýiline gowşuran galtamanlary eden etmişleri üçin öz elleri jalgasda gadak halkyň wekilleridir. Mehmet Sapa Nur Muhammed İşanyň ogly Mehmet Magzym bilen ýaşdaş bolupdyr. Olar köp meselelerde bilelikde çözüpdirler. Her bir işte maslahatlaşyp durupdyrlar. Mehmet Magzym hemişe diýen ýaly Mehmet Sapanyň ýanyny bolupdyr. Olaryň biziň günlerimizde ýaşap ýören garnaşlarynyň gurrun görmegine görä, biki eginneş Astrahana Arenburga, Kümüştepe we Balkan türkmenleriň arasyna da bile gidip gelipdirler. 1859-njy ýylda ekspedisiýanyň başlany hökmünde Maňyşdaga baryp gören Galkin hem olar ýatlap geçýär. Tarihi ýazgylarda bu arada şeýle diýilýär. Ekspedisiýanyň näşany Aleksandr Baysk we kendirli aýlaglarynyň töwereginde ýaşaýan türkmen ýaşullary Mehmet Sapa Kuliýew we Mambeti Aleksandr Baysk türkmenläriniň başlany. Häzir Xiwada bolýan Nur Muhammed İşanyň ogly kabul etdi. Şo duşukda Mehmet Sapa ekspedisiýa ýardym etmek üçin ruhlara ensemedi we Kaspy deňiziniň günorta günnäwür kenarlaryna ýaşaýan türkmenlere barýança ýol görkezmek üçin bir näçe türkmeni olaryň ýetýärni berýär. Şonda bol bir ekspedisiýany Balkan ýetirek hem de kenar ýaka türkmenleriň nähirrak ýagdaýda garşylajakdyklaryny hem Galkina çençak bilen habar beripdir. Ekspedisiýanyň Maňyşdak topragyndan asyda geçip gidip biljekdigine kepil geçipdir. Onuň beren maglumatlarynyň ekspedisiýanyň munun ýan hereketinde ulahmeti bolupdyr. Mehmet Sapa özüniň guzurly hereketleri hem de ak ýürekli hyzmaty bilen Rus döwletiniň ýerli wekilleriniň anamyna amakly geripdir. Ol bu anamy öz halkynyň bähwitlerini hem de asydalygyny goramak üçin peýdalandyr. Dandeviliň ýolbaşçylyk eden ekspedisiýasy agar kynçylygy başdan geçirýär. Şo günlerde Krasnovodskda olaryň ýanyna Mehmet Sapa bilen Mehmet Magzym bolýar. Şo kynçylykly pursatda paruçyk Skriabini Aleksandrovsk portuna iýermek beruligi ýöçükýär. Şonda onuň ýanyna Mehmet Sapa bilen Mehmet Magzym bolup, olar ýoluň howpsuz bolmagyny üçin edýärler. Soňra bir ekspedisiýa barada ýazylan hatabatda, bir ekspedisiýanyň ofisiýerine ýolly onuň bilen bile barýan, Garabogod aýlygyndan Demirgatdaky ammyr giňişlikde ýaşaýan ilatyň arasyna ulawrydan peýdalanýan. Ekspedisiýany garşylamak üçin Aleksandr Baysk portuna bir näçe düýü bermek barada buyruk beren Mehmet Sapa bilen Mehmet İşan ýardym etdiler diýip belenýär. Maňyşdagyň türkmenleri ekspedisiýa diňe ellerine gelen kömegi bermek göre çäklenmän. Kıyın günlerde günortada olaryň ýanyna bolýarlar. Paruçyk Skriabin Mehmet Sapa dagynyň kömegi bilen Maňyşdaga sagaman baryp, öz öňüne goýulan geripen dol berjay edýär. Dandeveliň ekspedisiýanyň netijesi boýunça
Maňyşdyk türkmenläriniň hyzmaty syýlagy terpaýly bellenýär. Ahlaklyk üçin kümüş medal bilen syýlagylan hödürläriniň Mehmet Sapa barada ýazylan dokumentdi. Ol wepalygy hem-de ahlaklyk bilen aýratyn tapawutlyny. Balkanna we ýa-da gaýdalyny Parvuşçyk Skriabiýanyň atriýady üçin hakyna düýe tutmakdy. Öýüne tapşyrylan ýumuşy üstünlük bilen ýerine ýetirdi diýilip goýatlendirilýär. Mehmet Sapa bilen Mehmet Magzym 1859-njy ýylyň oktýabryny ahlaklyk üçin kümüş medal bilen syýlalanýar. Stanislav Lentad arkaly boýuna dakylyp göterilýän bir medal. Olara 1859-njy ýylda Kaspy deňiziniň günnäwür kenarlaryna ekspedisiýanyň naçalnygyna ýakyndan beren kömegi üçin gowşurulýar. Mehmet Sapa berilen şo medalyň şahadatnamasy häzir çennem taklanyp galypdyr. Şahadatnama şonu görkeziji Igidir taýpyndan bolan türkmen Mehmet Sapa Kuliýew Polkovnik Dandiveliň başçylygyna ekspedisiýa şu ýyl Kaspy deňiziniň günnäwür kenaryna bolanyny onuň öňünde bitiren hyzmatlary nasip etli ýüzi ahlaklyk üçin ýazgyly Stanislav Lentadyň boýuna dakylyp göterilýän kümüş medal bilen men tarapdan syýlagylandy. Onuň dostlaryny oňa men tarapdan gol çekilip berilen şahadatnamada meniň geripli möhürüm basylanlar. Orenburg şäheri 1859-njy ýylyň oktýabrynyň 26-njy güni gol çeken Orenburgyň Samaranyň general gubernatory, general adjutant Katenin. Bulardan başga da ahlaklylygy, hökümeti wepalylygy, udak garalyklara kagydlar eltmekde kıyın tapşyryklar ýerine ýetiren üçin Hoja uruwundan Durdugylyç Amanow, Igidir uruwundan Oran Ýazlatypow, Safar Temirow, Hoja Balgara Ýarhazin we Baba Hilli, Abdal uruwundan Ömürdok Sarif dagy höwetlendiriji bayraklar munasip bolýarlar. Mehmet Sapanyň kümüş medal bilen syýralanmagy adaýlaryň arasynda onuň mertebesiniň belinde göterilmegine ýardym edýär. Şondan soň ol gadaklaryň öňünde ak paşanyň anamyna giren adam bolup görünýär. Bu zatlaryň hemmesi Mehmet Sapany öz halkynyň geljegi barada çynnakay alad etmäge ruhlandyrýar. Maňyşdyk türkmenläriniň çargy durmuşynyň şertlerini aň bilim berýän mektep açmak meselesini tek ýöňünde goýulmany. Mehmet Sapa öli şagalary öz çargy ojagynyň alsak rus mekteplerini okutmagy arzu edýärdi. Şonuň üçin ol 1859-njy ýylyň noýabryna Orenburgyň we Samaranyň general gubernatorynyň wezipelerini ýerine ýetiriji general mayor Danzasa öz ogly Salihy Orenburgdaky Nepilius kadetler korpusuna kabul etmek barada haýyş bilen tutýar. Emma ol Ural aňartyndaky gargyz ordularynyň şagalarynyň kabul edilen üçin boş ýeriň ýokdugy sebäpli kanagatlanarsa jogap alýar. Mehmet Sapa 1860-njy ýylyň sentýabryna Aleksandrovsk portunyň komendanty podpolkovnik Uskovton Salihy okuw çagyrýan hat alýar. Ýöne Mehmet Sapa oňa oglumy korpusa okuw bermäge islegimiň juda uludygyna garamazdan muňa öz ejemi rady edýär. Onuň bolsa raýyny ekip bilmeýän jogap bermäge mejbur bolýar. Paşa Russiýasy Krasnovodskda özüni daýanyş barasyny döredip, türkmen topragynyň jümmüşini araşmaga taýýarlyk görýär. Şonu bir iş goşmasa çykdyjyra talap edýär. Munyň üçin bolsa salgatlar tölegiler ýokallanmak barada pikir edilýär. Biýagda Mehmet Sapany Krasnovodsk atriýadynyň naşalyny Staletowyň ýanyna alyp barýar. Ol salgyt meselesinde maňyşdyk türkmenlerini aday gadaklar bilen bir katarda goýmazlygy Staletowdan haýyş edýär. Öz ýeriniň ak paşanyň öňüne hyzmatyny gözüňde tutmagy maslahat berýär. Polkovnik Staletow mesele boýunça imperiýanyň harby ministri Milyutini ýollan maglumatyny şeýleýär. Meniň ýanyma juda akylly her hil ýagdaýda da peýdar bolup biljek. General gubernator Bezakynyň döwründe Russiýanyň raýatlygyny geçen türkmenleriň Igidir taýpasynyň başçysy Mehmet Sapa geldi. Bu türkmenler 7 ýylyň dowamyna öz başyna 1,5 manatdan töläp gelipdirler. Indi bolsa özlerini aýdylmasa, ýanlaryna gyşlaw göçüp gelen gyrgyzlardan 3,5 manatdan alynjagyny eşitipdirler. Ol özleriniň gyrgyzlar bilen deňeşdirilmeli barada ýokardan haýyş etmegini sorady. Şonuň üçin bu türkmen taýpasy bilen dostlukly gatnaşyklary açmak bolýan häzirki döwrümizde olar ýoňky ýagdaýyna galarsak peýdal bolardy.
Mehmet Sapa meseleni şeýle goýmak bilen, Ruslary Kyrgyzlar, Kazaklar bilen ýaraşdyrmakda bitirin işini gödöňüne tutýardy. Onuň öňe pikiri garyp türkmen huzurunyň maddi ykbalyny uly ýardam boljakdy. Aliýas Goýluýewiň maglumatyna görä, Polkovnik Stalietov Mehmet Sapa bilen ikinji gelek duşşanny onun garamagyndaky türkmenleriň salgytdan doly boşadylýanyny bardygyny habar beripdir. Ýer içinde şunun bilen baglanşykly bir riwayatam saklanyp galypdyr. Mehmet Sapa bu şahatlykly habary ýerine getirmek üçin öz öýüne mereke ýygnapdyr. Ola paşanyň türkmenleri salgytdan doly boşadynyny, emma özüniň onuň bilen aralaşman, hökümete bakladygyny unutmadyk üçin onu ýöň kadryna galdyrmagy razylyk berenini aýdypdyr. Şonu oturunlaryň biri beýle karary gelmezden ýyla taraf halmanyny üçin Mehmet Sapany günäkärläpdir. Mehmet Sapa bu pikiri algyşy şemeleşen bolar şemeli. Närazyçylyk bildiren kişi öýkelep çykyp gidipdir. Öýdäkiler wagtymyşyp aljaran halla galypdyrlar. Mehmet Sapa öýdäkiler ýölenip biziň haýsymy günäkär diýip sorapdyr. Hiç kimden tesirde çykmandyr. Şonu maşryk onuň sowalyna hormatly Mehmet Sapa, men sizden uzur ötünüş soraýan. Bir ýagdaý öz ojoňyzda bolup geçdi. Şoň üçin bu meselede hutsi günäkär diýip öz pikirini aýdypdyr. Mehmet Sapa şo wagda ýanyna maşryk alýady, öýkeli kişiň öýüne baryp ötünüş soraýar, hem olar ýaraşýarlar. Bir ýagdaý halka ýol başçylyk etmek aňsat därligini, her hallada adama sarpa goýulmalygyny, ilagatynyň boldy şeýle meselelerde öz ýylyny görelli bolmalygyny görkezýän ýene bir misallar. Görüşme diýaly. Mehmet Sapa öz ýylynyň ulusuna kiçidine sarpa goýup bilen adam bolupdyr. 19-njy asyryň 70-nji ýyllaryna Rus hyýwa gatnaşyklary dartyny häsiýete eýe bolupdyr. Demirgalyk günmatar türkmenlerini, şol zanyna maňyşlyk, üstürt ýetrawynyň türkmenleri hem de gazaklary hyýwa hanlygynyň raýatlygyna geçirmek, hem olary Russiýanyň garşyna goýmak esas ýaty öwrüpdir. Şol ýatdan peýdalanyp 1867-nji ýylyň ýadyna ýomutlaryň 10 adamdan ibarat bolan wekili hyýwa hanyň ýanyna baryp, egerde uğuz boyun benden açyp oňa suw berse, öldürüň hanyň raýatlygyna geçecekdiklerini ma'lum edipdirler. Han bolsa eger ýomutlar öz maşgalalaryny öýleri bilen hyýwa göçürüp gelseler, suw açmagy söz beripdir. Bir şert ýatatyna 60 tane ýomut maşgalasyny hyýwa göçürüp getiripdirler. Başgalary bolsa uğuz boyun ýokarky hakymyny göçüp gelip böwede açmagy ýynaşanlaryny hyýwa hany olaryň üstüne ähtiýaranlyk bilen goşun türipdir. Bu çakmaşykda 500 eşen adam öldürilipdir. Şol ýeňilişden soň ýomutlar hanyň görkezmesi boýunça hyýwa hanlygynyň dürli ýerlerine topar edilip göçürilipdir. Rus türkmen gatnaşyklaryna belli şahsiýetleriň biri bolan Atamrat Han, hyýwa hanyny boyun bolman, az sany türkmen maşgalalary bilen şelekeni göçüp barypdyr. Emele gelen kynçylykly ýagdaýda Atamrat Han özüniň Russiýa hökümetine ýüzlenmesini paşa wekillerini ýetirmek üçin Mehmet Sapa ýüz tutupdyr. Ol Atamrat Hanyň adamlaryny Aleksandrovsk portunyň komendanty berdi uçurypdyr. Şonda Atamrat Han Rus goşun başlyklarynyň harby kömegini soraýar. Olaryň kömegi bilen özüniň hyýwa hanyna garşy durmagy taýýardygyny habar berýär. 1862-nji ýylyň başynda Mehmet Sapa gazaklaryň käwür wekilleri bilen bilerikdi, maňyşlykda hyýwanyň täsiriniň güýçlenýänligi, alaýda gazaklaryň hyýwa bazary bilen gatnaşygynyň ýygylaşanlygy, han wekilleriniň ýylatyň hyýwa etrawyna göçmegini talap edýänlikleri, olar gorkuzýanlyklary, hatda bir näçelerin göçüp başlanlygy barady Russiýanyň hökümetine habar bermek bilen özleriniň Rus raýatlygyna hemişelik galmakçylygyny, onuň üçin maňyşlyk ýylyny hökümet tarapyndan kömek gerekdigini ma'lum edipdir. Bu maglumat soň Russiýanyň Tehrandaky ynanlan wekiliniň Balkanyny we Kaspy deňiziniň günnäwür kenaryna emele gelen ýagdaý barady. 1862-nji ýylyň 15-nji awgustyna Türkistanyň general gubernatory von Kaufmanyň Orta Aziýadaky çalyşyryny özgörüşlik dogrusyna 1869-njy ýylyň 21-nji maýyna Peterburga ýollan hatlaryna da öz beýan tapýar. Mehmet Sapanyň ömrü gysga bolupdyr. Ol bary ýogy 50 ýaşlaryň içinde 1871-nji ýylda ýol üstünde zäherlenmeden aradan çykypdyr. Ol öz geňeşdary hemde dosty we eginneşi Mehmet Magzym bilen ömrüniň ahyryna çenini bile hereket edipdir. Ol Aleksandrovsk portundan kendirle tarap barýaka ýolly kedelläpdir. Döwürdeşleriň aýtmagyna görä, ol Aleksandrovsk portundan içen haýhydyr bir suwuklugyndan zäherlenmiş.
Şo suwuklugy oňa ýöretöýdir edenmişler. Emma Mehmet Magzam onu içmedligi haýyş edip, oňa soňky günlerde gören bir düýşüni gurrun görüp şeýle diýipdir. Iki sany aýrak men düýşüme girdi. Olaň ikisem dağ gerşine duranmış. Olaň biri sehel ýokarrakda duranmış. Aşagyrakdaky birden başjak gaýdýada symputyrak bolýarmyş. Bu goguluň alamaty däl. Eger men ýalňyşmaýan bolsam, şo seniň. Ýöne Arman Mehmet Sapa dostunyň bu urugyna kulak gabartmandyr. Aradan çykanyna, oň ýanyna Mehmet Magzym bilen maşryk bar eken. Ondan indi mundan beýle kim halkyň öňüne düşer diýip soramagy ýetişipdirler. Olam maşryk diýip ýekaga söz bilen jogap beripdir. Şondan maşryk hacı Mehmet Sapanyň işini dowam etdiripdir. İl içinde Mehmet Magzymyň hem abry uly bolupdyr. Ýöne ol şondan soň özüniň hyýwanyň şäklerindäki urugdaşlarynyň arasyna ýoly rawany bolupdyr. Mehmet Sapa Nur Muhammed İşanyň tälim mektebini geçip, özü şu onuň işini dowam etdirip, halkynyň hyzmatyna bolupdyr. Päheminiň, güýç kuwatynyň ýetdiginden milletara agdybirligiň gorap saklamagy öz goşundyny goşupdyr. Ruslar meselesinde Nur Muhammediň ýolunu dowam etdirmek makul bilipdir. Çünki onuň döwründe bir güýçle arkadaýanmasaň, halk ykbalyna darap duranlaram az bolmandyr. Mehmet Sapa bir de ma'lum bolşy ýaly şygyrsyn götüreni meşgul bolupdyr. Onuň edebi mirady heni näbelli bolsa-da, edebiýat meýdanyna belli bir derejede ýygarlaryň Nuru Şahir bilen ýakynan tanyş bolmagy ýöne ýerden däl bolsa gerek. Nuru Şahir ady günmatar türkmenlerine belli bolan bir şahsiýet bilen duşmak üçin Garabaw sewitlerine gelip Mehmet Sapa bilen ýakynan tanyşypdyr. Olaryň soňra da aragatnaşyk taklan bolmagy mümkin. Bu arada bizde heniz anyk maglumat ýok. Ýöne Mehmet Sapanyň bir wagt aradan çykanlygyna gynanyş bildiren Nuru Şahir özüniň agdybirlik diýen goşgudyny öz dostuny ýatlap aýtdy: "Nuri, iýlik baly gelmedi. Jepa çekdi, wepaly bolmady. Mehmet Sapa diýen erler galmady, agdybirlik dagy talgan eýledi" diýen tetirler ýapdyr. Türkmen edebiýatyny öwreniji alimler öz işlerine Mehmet Sapanyny ýatlap geçýärler. Alim Nur Muhammed Nuraliýewiň Türkmen edebiýatynyň dostlary diýen kitapçylygyna Mehmet Sapanyň şahsiýetine aýratyn orun berilipdir. Ol Mehmet Sapanyň aday gadaklaryna ýüzlenmegi diýen goşgudyny öwrenmek bilen bu şygyryň tematikasy beýlek türkmen şairleriňkinden bütünle ýetgeşik. Biziň edebiýatymyzda urus temasyna bagyşlanan eserler hakkynda gurrun gidenine bu şygyry ilkinji nusxalaryň hataryna goýmak bolar diýen netije gelipdir. Mundan başga Türkmen edebiýatynyň taryhynyň 3-nji tomynyň 2-nji kitabyny Mehmet Sapa barada käbir maglumata duş gelmek bolýar. Ýöne edebiýatçy Nuri Ýagdiýew Mehmet Sapany Astrahanyny gadap edipdir. Elbetde binät hakyklyk Mehmet Sapanyň heniz gowy öwrenilmänligi bilen baglanyşyklydyr. Biz Mehmet Sapanyň durmuş ýolunyň heniz öwrenilmejekdigini anlaýas. Mehmet Sapa Mehmet Gulu ogly, öz döwrüniň we halkynyň görnükli oglarynyň biridir. Onuň adynyň il arasynda ýaşaýşy ýaly, halkyň ykbaly uruny eden hyzmatlary da tarih sahypalaryna öz degişli ornuny tapar. 19-njy asyryň ahyrlary we 20-nji asyryň başlary Maşryk hacı. 19-njy asyryň ahyrynda maňyşlyk Russiýa üçin öňki ähmiýetini ýitiripdi. Bimeýil Krasnovodskiň Daşkent bilen birleşdirýän demir ýol gurulyp başlanandan soň hasam güýçlenýär. Russiýanyň üns merkezi şondan soň Krasnovodskda jemlenýär. Maňyşlyk inni balyk senagaty bilen iş talşýanlaryň üntüni çekýär. Bir ýerde balyk tutmak işi bilen diňe bir türkmen we gadak däl. Eýtem göçüp gelen ruslar meşgullanýarlar. 1897-nji ýylda maňyşlykda ruslaryň 570 ýaşaýardy. Olaryň diňe 151-si özüni bir ýere wagtlayan gelen adamlar hatap edýärdi. 19-njy asyryň soňky 7 ýylynyň içinde diňe bir maňyşlykdaky rus balykçylary Astrahana 120.374 put gadal balyk, 1780 put işwil, 277 putum Tirana balygyny berýärler. Balykçylyk bilen türkmenleriň we gadaklaryň esasan garyp düşen adamlar meşgullanıpdyr. Şo döwürde bir trawyň şowdurlary, bodajylary, burunjuklary we igderleriniň bir bölegi Hyýwa hanlygynyň şägini göçüp barypdyr. Maňyşlykda igderler, hozalary we abdallar galypdyr. Abdal düýüp garagandan Akçukura çenli bolan aralykda kenar ýakadan eýlepdir. Akçukurdan Gyzylguma çenli bolan giňişlikde hoja taýpadynyň wekilleri oturupdyr. Ondan aňarda Günnowara Garabogazdan Demirgatdaky Gawyny diýen ýere çenli bolan aralykda igderler ýaşapdyrlar.
Türkmenleriň Russiýa birleşmeleri maňyşda halk üçin atyly durmuş üpşin edip bilmändir. Türkmenleriň hem gadaklaryň hem aglaba bölegi mallaşylyk bilen meşgul bolupdyr. Bu ülkede fiýafi ýagdaýyň täliğini garip balykçylar ýa-da çopanlar dälle, giň sahrada agyp dönüp ýören ýüzlerçe sürü eýler çöpdirler. Çakmyçyklar köpülenç öýre meýdanlaryga guýlar bagatda bolupdyr. Bir ýerde ýer döwürlerden bäri oturýan türkmenleriň öz guýlary bolupdyr. Emma olar gelmişekler, aday feodallar türkmenleriň ygtyýaryna goýmajak bolup, gany çakmyçyklara çeni barp ýetipdirler. Beýli ýagdaý gitdigiçe dartgyny derejä edip, milletara agdalalygyny barga güýçli tutuşdyrypdyr. Şo döwürde maňyşdaga baryp gören Dmitri Livkin bir ýagdaý barda şeýleýärdir. Şu gedekki fiýagatymda maňa guýlardan we öýre meýdanlaryň peýdalanmagyň öňden bellenip goýulan kady kanunlaryny, gyrgyzlaryň, gadaklaryň bolmaly. Bu diýanlygyna şaýat bolmak mesele etdi. Gyrgyzlaryň, gadaklaryň birnäçesi türkmenleriň gyş döwrü üçin aýap saklaýan öýre meýdanlaryny Tomas döwrüne öz sürüler üçin peýdalanýardylar. Maňa elin aýdaly hemde gylyçly bir gyrgyz gabat geldi. O türkmenler degişli guýdan säkra tarap öz sürüsini alyp barýar eken. Ödem ýara güle haýbat atyp, guýunyň suwundan binowa peýdalanýardyr. Şular ýaly çalışylmy döwürde maňyşlykda galan türkmenleri Mehmet Sapadan soň Maşryk Hazy Nazarow başçylyk edýär. Ol Mehmet magtymdan soň Mehmet Sapanyň iň ýakyn egneşleriň biri bolýar. Maşryk Hazy Mehmet Sapanyň iň köp gelen ýoldaşy bolýar. Onuň dogawetdi akylyny, hojalaryň, igdirleriň we abdarlaryň arasynda ula bireýine garap Mehmet Sapa oňa maňyşlygyň türkmen ilatyna başçylyk bolmak targyd edýär. Maşryk Hazy hoja taýpasynyň wekili bolupdyr. Onuň ata-babalary Akçykur obasyny itaatlandyrypdyrlar. Şejere skemasy şu ýerde ýerleşýär. Maşryk zähmet söýür, jepake adam bolupdyr. Onuň husuly hojalygy bolupdyr. Ol oňa köp zähmet siňdiripdir. Onuň hojalygy arada Livkin hayranlyk almak bilen şeýleýär. Maşryk Hazynyň bagly bakçaly mülkünü bolup göreňdi. O senne adatdan naşar şatlykly täsir galdyrýar. O dünlüğüne yarım, iğne de yarım diyor şakırım yayrap gidiyor. Bağda onun hakiki yer tarafının üstürüp yetiştirilen derek ve erik ağaçlarının yüzlerce düğübü etip otuyor. Ekilen yoruncu, nazarıba, her yıl 900 eçenini deste boğmağı mümkünsülük veriyor. Bir bağ bakçasılık, uydan zıkır arkalı suorluyar. Bu güzel mülükte Rus biçuğunna ağaçtan salınan yaşayış, zayı ona ütgöş görk veriyor. Ali yaşıl ýygysy oturan bu hojuluk Aleksandrovsk portu bilen Krasnovodskýyň aralygyndaky ummaty giňişlikde ýeketek medeniýetli gelişikli künjekdir. Maşryk Hazy Nazarow diňe bir türkmenleriň ýaşulygy hemde öz mülküniň aladaçyl hojaýyny bolmak bilen şäklenmän. Ol özüniň obadoşlary bilen golay goltumda kenarlardan balyk tutmaga gatnaşypdyr. Soňra ol tutan balyklaryny Aleksandrovsk portunyň balyk kenagaçyry Dubiska tapşyrypdyr. Bir ýylyň dogamyna Dubiska ondan 4000-den 6000 puta çenni doku balygyny kabul edipdir. Emma balykçylar barby şol garip gatarlygyny galypdyrlar. Olaryň her bir ýylyň dogamyny orta tapdan bar ýogy 120-150 manat gazanyp bilipdir. Hersiniň bergisi bolsa orta tapdan 243 manada ýetipdir. Maşryk Hazynyň şejeresi. Baby hoja, Baby hojadan Sapa hoja, Sapa hojadan Ýögöz hoja, Ýögöz hojadan Ýakup, Ýakupdan Ýusup, Ýusupdan hoja nazar gaýdýar. Maşryk, Nurjan, Eýmir, Abdyl, Abdyrehim, Abdykerim, Kerim, Abdyhalyk, Jelilla gaýdýar. Nurjanyň Nuraman, Nariman, Nuraman. Eýmirden Bekturdy, Rahman, Igor, Rahman. Anna, Ata, Aman, Ýura dagy Bekturdan gaýdýar. Abdyllan, Mokat, Jelil, Jelil Murat gaýdýar. Maşrykdan Abdyrehim, Abdykerim, Kerim, Abdylhalyk, Jelilla gaýdýar. Maňyşlygyň türkmen kenarlaryna 1898-nji ýylda balykçylyk arterlerini türkmen maşgalalarynyň 446 işläpdir. Gyş döwründe balyk tutmak bitedilýän üçin olar mahallaryň ýanyna göçüp iş orunlaryny tapyp bildikleriniň çopançylyk etmeli bolupdyrlar. Ýogsa olar ýaşaýyş üçin bütünle terişdäki galyp, şol Dubiska bilen Ermeni Abakowa ýeni bergidarlygyna galmaly bolupdyrlar. Halk köpçüliginiň barha tumayak galyp başlamagy
Hem sargolaran eýeri üzülmeýän çaknaşyklar dirarly. Maşryk gazy türkmenleri maňyşlykdan başga bir ýere göçürmek barada oýlanmagy mejbur bolýar. Meselede maşryk gazyny äri türkmenler gollapdyr. Ýöne nirade bolsa türkmenleriň oturumly ýerine göçmegi makul bolupdyrlar. Russiýa Federasiýasynyň Staropol ülkesiniň türkmen raýonunyň Letne Yastavka obasyna ýaşaýan Iğdir taýpasyndan bolan 76 ýaşly türkmen ýaşuly Abdulkebir Dilmuhammedowyň öz atasynyň deriniň gurruna salgylanyp bize beren maglumatyny şeýle ahwal etýänler. 1913-nji ýylda olaryň ülkesinäki Edilbay obasyna maşryk gazy gelýär. Şonda ol Musa hazynyň dogany Bakey hojanyň toýuna gatnaşýar. Şo toýda maşryk gazy maňyşlyň türkmenleriniň agyr durmuşy hakyna görüň berip, olaryň beýleki ýerlerdäki türkmenleriň ýanyna göçüp gitmek ýarlarynyň bardygyny aýdýar. Staropol ülkesiniň türkmen aksakallary öz ýanlaryna göçüp gelmek teklip edýär. Hemde olary öýre meýdanlaryny bölüp berjekdiklerini ynandyrýarlar. Emma şo pikiri maňyşlykdaky türkmenler oňlamaýar. Netijede bir saat meseleni çözmek üçin Maşryk gazy Krasnovodska we Iranyň Kümüştepe şäherine gidýär. Emma Krasnovodsk şäheriniň 80 ýaş arka atan gojaty Alyas goýlunyň Mehmet Sapanyň ogly Salihyň beren gurruna salgylanyp bize beren maglumatyna görä, Maşryk gazynyň özü iki düşünjeden uğralyp, halkyň Irana göçüp gitmegini makul bilmändir. Birinciden, ol her näme de bolsa Ruslarlyň aratnaşykdaky türkmenleriň arasynda ýaşamaly diýen düşünjeden uğralypdyr. İkinciden bolsa, ol Kümüştepäniň töweregine biziň adamlarymyzam, mahallamyzam öwrenişip enni gedip bilmedi diýip çak edipdir. Ahyr soňy Maşrygyň Krasnovodskiň töweregine göçmek baradaky teklibi halk tarapyndan makullandyr. Ata-babalarynyň müň ýyllap ýaşaýan ýerlerini, olaryň mazarlaryny we öwliýalaryny taşlap gitmek, bulaň hemme de halk üçin elbetde mejbur çäre bolupdyr. Maňyşlyň şäherleriniň türkmenleriň toparlaryny göçüp gaýtmagynyň soňky etapy 1916-njy ýylda başlapdyr. Olar günerta tarap deňiz hemde guwry ýer üstüne tüýüşipdirler. Iň demirgazda ýerleşen topar Bektaşyň golaýyny Omar ata gonamçylygynyň töreklerini ornaşdyrlar. Soňra ondan günertadaky Garşy, Zafar, Guwly, Gıyanly, Tarta, Çaýburun, Täzabad, Jebel we Krasnovodsk etraplaryna göçüp bardylar. Egiderler esasan Omar atadan başlap tä Krasnovodska şeýle narykda ýerleşipdirler. Hojalar we abdallar bölek güçek bolup, garşyda hemde Guwlyda esasan Jebelle galypdyrlar. Has soňra olaryň uly topary Kümüşali Böýrüýewiň maslahaty we kömegi bilen bayramala göçüp gidýär. Kümüşali Böýrüýew türkmen intelligensiýasynyň görnükli wekillerinden biri. Ol Türkmenistanyň magarafasyna da, neşriýatyna da ýolbaşçylyk edipdir. 1932-nji ýylda halk düşmany hökümini beýgüne tutsak edilipdir we oşondan gaýdyp gelmändir. Olaryň nebereleri häzirem şo ýerde ýaşaýarlar. Bu göçlük onuň bilen baglanyşyk bolan wakalar, ýol uğruna galan enşeme ýeke mazarlar baradaky maglumat, henidi-henidilerem halk arasynda gussaly gurrun bolup galmagyny dowam etdirýär. Elbetde, ýer göçmeli bolandan hemmere göçmeli ýetimlerim ýetirlerem. Şu ahwalat barada 1963-nji ýylda 60 ýaşlarynyň şerenine Gıyanly obasyna aradan çykan Ýowzan Döwlet Mämmet gyýdy şeýle gurrun berdi. O döwürlerde obadan oba atly eşekli diýeli adamlar bir-birine görmek görşe gelerdiler. Biz gawunlynyň oýunyny turýardyk. Her gelen göçmek barada gurrun ederdi. Şo gurrunlarda köpülen Maşryk gazy bilen Salih Hagan ady tutulýardy. Göçmek meselesine ýolbaşçylyk edýän şol adamlar gurra çemeli. Men olary görmedim. Ýylle göwüni çok günlük dowam edýärdi. Soň-soňlar her kim tutulmaly işlerini täze ýurdan etläp urady. Biz iki ýetim gyýdyk. Bize mihmanam gelmezdi. Edilýän gurruny biz daşgulukdan eşderdik. Birden göçmek meselesi hakykata öwürli duruverdi. Ýöne adamlar gowdy. Ýurtda hiç kimi galdyrmadylar. Olar ulawsyz ýetim ýetirleriň goşlaryny öz ulawlaryny ýükläp alyp gaýtdylar. Bize bolsa, bir jan daim howsarlyk etdi. Ulak ýolly ölen haýsy, yaraman goş ýadyrmaga mejbur bolan haýsy. O günleriň geçdi bolsun diýip, görgüli gözlerini ýaşaýlap, bu ahwalat ýatlapdy. Men 1957-nji 59-njy ýyllarda şol obada mugallimçilik edemdi. Ýowzan Döwlet Mämmet gyýdynyň bu arada gurrunlaryny terim tapar diňläpdim. Öýl gaýyklary bilen deňizden gaýdanlarym bolupdyr. Ulu gämi bilen bolsa diňe Maşryk gazy we onuň has goly garnaşlar göçüpdir. Aşyba şäherine ýaşaýan, häzir 80 ýaşlarynaky köýne magarafçy Aykeş Kolatowyň
eşitmişden gurrun vermene göre Maşryk Kajy ýyl güni sagaman maňyşlykdan göçürmeň aladan edenem bolsa, göçmeli bolanna ata babalaryň ýurdunu taşlap gitmeli bolýanlygyna, akbaly ony şeýle ahwalata şaýat bolmagy mejbur edýänligini ören gynanypdyr. Gurrun berişlerine göre ol maňyşlykdan uranyny geminiň kaýutyna giripdirdi. Krasnovodsk portuna gelýänçe ondan çykmandyr. Ýolda geminiň üstüne garnaşlarynyň biri aradan çykypdyr. Adamlar maslahat sorap Maşryk Kazynyň ogly Abdulla öýlenipdirler. Ol jetedi deňiz oklamagy maslahat beripdir. Adamlar bir pikir oňlaman Maşryk Kazyny tutupdyrlar. Ol daňyly gara öýleriň birini töküp jetedi tärim garadan salyp daňmagy maslahat beripdir. Maşryk Kazynyň pawonyny harby eşigi bar eken. Emma ýerleşler ony hiç wagt harby eşikde görmendirler. Ol Krasnovodskiň deňiz portuna aýak basanyny öz ýyl gününe ilkinji we iň soňky edek harby eşikde görnüpdir. Awa şeýdip Maşryk Kazy gadymy maňyşlykdan oturny türkmenleriň iň soňky uly toparyny göçürip alyp gaýdypdyr. Dogrusu olar 1917-nji 1919-njy ýyllarda täze hökümet kurjak bolup pelatan gurup ýören adamlarym gören bolmaly. Emma 1918-nji ýylyň 27-nji martyna maňyşlykda Sowet häkimiýeti elan edilende bolsa, o benleri onu duýmandyrlar. Çünki ol etraplarda revolýusiýa bolmandyr, halkymyň gatnaşmandyr. Dogry manysynyňky revolýusiýa üçin ozar bilen revolýusiýon güýçleriň gerekligi taryhy derwurlyk ahyry. 1914-nji ýylda Zakaspi oblastynyň maňyşlyk uýezdinde bary ýogy 79,2 min ilat ýaşap, onuň 69,7 min göçüp gönüp ýören çarwdar bolupdyr. Oturumlaryň ýurdu hatap edilen Fort Aleksandrovsk şäherine, Nikolskaya, Dolgaya obalaryna we Gulaly obasyna 1114 adam bolup, oradan 855 türkmenler we gadaklar, 142 ruslar, 76 parslar, 35 ermeniler, 6 tatarlardan bar eken. Olardan diňe 187 adam senetçilik bilen meşgullanıpdyr. Galanlar esasan ýadyna we tomsuny wagtlaýan balykçylyk edip, güýde we gaşda çöle çykyp çopançylyk edipdirler. Görüşmi diýali. Maňyşlygyň ýylatynyň sosial düzümi revolýusiýon güýçler döretmekden has taşda bolupdyr. 1920-nji ýylda Fort Aleksandrovskda Astrahan tarapyndan döredilen Maňyşlyk revolýusiýon komiteti we uyez harby komissariýaty bolupdyr. Dogrusu şol organlar Astrahan tarapyndan döredilenler bolsa, ýerli ýylatyň olar bilen işi bolmandyr. 1920-nji ýylyň iýulyna Zakaspi oblast revolýusiýon komiteti şo ýerleriň hem özüne degişdirdigine görä Sowet organlary döretmek üçin öz wekillerini guradypdyrlar. Hukuksyz häkimiýetden bizar bolan Astrahanlar ähli dokumentleri olar tapşyryp öz ýurduna gidipdirler. Şeýlelikde 1920-nji ýylyň iýulyna Zakaspiň wekilleri tarapyndan döredilen revolýusiýon komitet Maňyşlyk uýezdini Zakaspi oblastynyň garamagyna diýip elan edipdir. Emma şo ýylyň 11-nji ýylyny Maňyşlykda göçüp gönüp ýören gadaklaryň aday, tabynay we başga taýpalaryň wekilleri özleriniň Sowet wekilçilik gurultaýyny çagyryp, Maňyşlykda Krasnovodsk uýezdini döretmegi, onuň Gyrgyz ülkesine, Gyrgyz Sowet Sosialistik Respublikasy, häzirki Gadagstan bolmaly, birleşdirilmegini talep edipdirler. Hemde özleriniň revolýusiýon komitetini döretipdirler. Tarih seçmelerde ýaýtada maňyşlyk barada maglumatlarda adaylaryň kiçi ýüz gadaklarynyň sinonimi hökmünde ulanylmagy tarih ilminiň etnografik nätakyklaryň biridir. Kiçi ýüz gadaklary 3 tane esas taýpadan, Alimullardan, Bayuludan, Jeturudan ibaretdir. Olar öz gedigine 25 ýere bölünýär. Adaylar Bayulu taýpasynyň 12 tigresiniň, tabinaýlar tawabyn bolsa, Jeturu taýpasynyň 7 tigresiniň biridir. Netijede 1920-nji ýylyň iýulyny Maňyşlykda 2 revolýusiýon komiteti emele gelipdir. Yerli ýylaty bolsa Zakaspi tarapyndan döredilen rewkoma boýun bolmagy gadagan edipdirler. Emele gelen ýagdaýda Zakaspi obel rewkomynyň başlygy Pevzov, onuň agdady Kiselyov, sekretarynyň kömekçisi Assaturov özleriň Türkistan Merkezi Ispalnitel komitetine ýazan ýüzlenmesini iýul 1920-nji ýyl Maňyşlyk uýezdini Zakaspidan aýryp, Gyrgyz ülkesine gadak taýin etmek barada mesele goýupdyrlar. Olar öz pikirlerini Maňyşlygyň udakda ýerleşýänligi, onuň bilen gatnaşyk ederýär amatly ýoluň ýokdugy,
Yerli ilatın Kırgızlarla iqtisady aragatnaş taklayanlygy, adaylaryň gurultaýdan soň bir ilata garşy çykmagyň howpludygy bilen isatlandyrypdyrlar. Şonuň köp wagt geçmänkä Ditsikin we RSFSR-iň Merkezi İspanliýetil Komiteti 1920-nji ýylyň 26-njy awgustuny Maňyştak uýezdini we Krasnovodsk uýezdiniň 4-nji we 5-nji adaylar wolastlaryny olaryň ilatynyň Qazaqstan Respublikasyna goşulmagy meýillidiklerinden hem-de ýaşaýyş durmuş aýratynlyklarynyň etnogeneziniň olary ýakynlygyny uğralmak bilen Qazaqstan Sovet Sosialistik Respublikasyna tabin etmeli diýen karary kabul edipdir. 1920-nji ýylyň 16-njy oktýabrynda bolsa Türk Siki hem mesele barada öz dekretini kabul edipdir. Ýöne şo wagt ýa maşryk kazy ýokdy. Ol Maňyştakdan 1919-njy ýylda gaýdyp jebelli mekan tutupdyr. Ol iýlik barada uly ustadan aýňalyp bilmän şo ýylyň özünde de aradan çykypdyr. Ony Newtaw şäheriniň golaýyndaky Gara Ahun gonamçylygyna jaýlapdyrlar. Maşryk kazyny diňe onuň kowum garnaşlary ýa-da ýerleşleri däl. Eýlem Maňyştak oblastynyňdaky häzirki Akçykurow oturyň şu günlerde ýaşap ýören adamlarym hormat ýatlýarlar. Bu oba barsaň, uludan kiçi hemmeler maşrygyň guýsyny tapmaga saň kömek edýärler. Bu gadymy guýy henidim saklanyp galypdyr. Bir ýerdäki mekdebiň ogluny maşryk kazynyň öz wagtyndaky ajaýyp bag-bagçagynyň galynlaryny görmek bolýar. Onun başlanýan köçä bolsa, maşryk kazynyň gadim mülküniň hatirasyny saklap, bakşa ekin dip at beripdirler. Şu ýerde maşryk ýurdunda tam salanyp ýaşap oturan Kümüs Zomartow 70 ýaşaşynda 1991-nji ýylda çön turaty, şeýle hem Baranguly köbegen 97 ýaşynda Akçykurow 1991-nji ýylyň turaty ýerleşdirilipdir. Maşryk kazynyň tarih sahypalaryndan belli bolan öýüni sorasaň, Gartaşan Gadag aýaly Kümüs daýdy. Onuň öýüniň galynlaryny 1947-nji ýylda ýykyp, ornuny tam salanynym diýip, onuň ýurduny saklap oturanyny gönç bilen aýdýar. Bu obanyň gojasy maşryk kazy barada öz ýylnyň edýän oňat pikirlerini gurrundan aýdyp berýär. Bu goja Gadag şejeretiniň awtory Şakerim Kudaýberdi ulynyň Dünýä dowduk däldir uçmokdur. Egerde adamlar bir-birini kowalamasalar, düşmançylyk etmän dogonlukda ýaşap, tebigatyň baýlygyny pek diýmet bir ulansalar, dogrudan dünýä hemmeler üçin uçmak bolar diýen sözlerini gaýtalap, nury düşen gözlerini ýaşaýlap oturundyr. Şakerim Kudaýberdi uly Gadag halkynyň klassik ýazgysy Abay Kunanbaýewiň agasynyň ogly. Ol öz döwrüniň sowatly adamlaryndan bolup, filosofiýadan, dünýä edebiýatyndan, teologiýadan, tarihden oňat baş çykaryp bilipdir. Ol 1858-nji ýylda dogulup, 1931-nji ýylda da aradan çykypdyr. Şakerim'iň Türk-Qırgız Gadag we Hanlar dinastiýasynyň şejereti ady bilen galyryp giden ilmi mirasy, Bahit Kayırbekowyň üstünde işlemegi tazyny 1990-njy ýylda Almatanyň Jaduşy neşriýat tarapyndan çykaryldy. Şejeriyanyň mazmuny barada dürli pikirleriň bolmagy mümkin. Emma onuň iň gymmatly ilmi çeşmeleriň biri bolup galýanyny görüşügedir. Köbegen aga, maňa bir wakany gurrun berdi. Maşrygyň guýsyny umbatmarlapdyr. Günleriň birinde Maňyştak Oblast Partiýa Komitetiniň birinji sekretary Mukaşew Akçykurda uly ýygyna gatnaşypdyr. Ol ýygnakdan soň yerli ýolbaşçylardan maşrygyň guýsynyň niredigini sorapdyr. Olaryň ketgitli aýdyp bilmän aljaryň ýagdaýa düşüpdirler. Şonda Köseben aga olara kömege gelipdir. Ol uly ýolbaşçy wekili maşryk kazynyň guýsyny görkezipdir. Mukaşew guýynyň başynda adamlara özüniň maşryk kazy barada eşden zatlaryny gurrun beripdir. Köbegen aga hem bide şonda adamlar ören utanlar. Soň bir hepdäniň içinde ähli obanyň gatnaşmagyna diýen ýaly guýyny arastyrdylar. Onuň üstüne daş örtüp onu beýgeltdiler. Innem şo guýdan mallaryny torýarlar. Ýene doňa maşrygyň guýsy diýip başladylar. Halk ýeri geç ýagşy adamy ýatlamalydyr diýip gurrun berdi. Köbegen aga mamly. Ýagşy adamlar mydama ýatlanmalydyr. Biz kitapçyda Ertar baba, Huzenepes, Bektur Dişan, Nur Muhammed Dişan, Farişan, Mehmet Sapa, maşryk kazyýaly tas unduran adamlaryň öz halkynyň ykbaly uruny, kıyın günlerde alyp baran işlerini ýazga geçirmek bilen olar ýene bir gedek hormatda ýatlaýar. Inni özüň pikiret gadyrly okuzy. Halk söýgüsini gazanmak agyrmy ýa-da yeňil? İl garamatyny egninde çekmek nähiliýik? Asyrlap halkyň aňyna galan 5 şahsiýetiň ömür ýoluny görüp geçdik.
Olar dörlü döwürlerdi, emma bir etrapda bir kıyın şertde yaşayan adamlar. Olaryň ikisi düşman tygynyň, ikisi düşman deherinden birim hasratdan can berýär. Halk söýgüsini gazanmak üçin diňe batyrlyk däl, gür nähir pegim baýgys, sıyınmaz erk gerek bolupdyr. Halk özüne baş edilen pidany aňyr ýanyny hormatlaýar. Ol öz gerçegini tarih güdünni, oku kitaplaryna ýatlymady, kalbyna ýaşadýar. Şeýle adamlar mudama ýagşylykda ýatlanmalylar. Kitabyň soňy. Kitap Türkmenistanyň köýler we kerler üçin kitaphanasynyň studiýasyna ýazga geçirildi. Sesre Ştori Husana Taýf, ses ýazgylaryny kompýuterde timarlan Abdülkerim Aýdowyýew okudy, Settar Abduýew.